Giç ýagşy, salowmaleýkim. Bu günki meselämiz näme bolarka Allajan? Şeýdip goýaýyn-da men. Şeýdip goýsam. Gowja. Raz, dva, tri, kawyçki. Salam salam Bäşimowa. Maksat jan armada gowmy tapla. Uruş ýokmy diýä uruş. Uruşsyz günümiz geçen aga. Neme Bäşimowa. Uruşsyz günümiz geçen ak. Gowumy ýagdaýlaryňyz? Otduhyny nähili geçirýäňiz onda? Kimde näme täzelik? Hany efiri paýlaşalyň adamlar laýk basalyň bir. 3 adam bar 300 laýk dagy edeliň şuny. Şeýdip. Gözi üýtgeýär muňa. Şak-şak Näme şakçylar baradamy bu günki tema Öwez Ildaý. Ýok o men olar ýaly aýramak o şak-şak odur budur barymyzam Hudaýyň guly. Hudaýyň ýaradanyň Allanyň bilemok nämä ynanýan bolsaňyz. Hawa. Hiç kime zor bilen bir zady uýdurmakçy däl, dini zady. Ýöne bilýän şu ýaradyjy hemme zady bilip ýaradýar. Tilkinem, şagalam, syrtlanam, ýolbarsam, gaplaňam, guşam. Hawa. Şonuň üçin hemme zat gerek. Maksat şumat agzybirleşdirmek. Ýagny biziň barymyz bir ullakan tolkun ýalak bolmak. Islän zadymyzy etdirmek. Kimiň näme kemçiligi bar bolsa, hawa, edýärler, üýtgedýärler ýa-da üýtgedenaklar. Özleri gidýär wezipesini taşlap. Şol maksat. Adamlar bir adam başyna 100 sanjyk laýk basaýyň-da, gaýrat ediň. Edil on sekunt wagtyňyzy alýar. Kyn görmeseňiz efiri paýlaşalyň. 2 sagatjyk diňläliň, näme bar, näme ýok. Hany bir gelýän gidýän efir paýlaşsaňyzam has gowy bolar. Kyn görmeseňiz elbetde. Randomly adamlara zyň beriň adamlar. Hawa. Şu gün bir gyzykly kitap okadym da beýin barada. Hawa, elbetde kän okap ýetişmedim, bir gde-to 40 sahypa okadym, 35-40 sahypa. Ondan şonda gaty üýtgeşik zatlar ýazylgyda beýni diýä 60 ýaşdan soňam diýä ösüp bilýär diýä, ýagny ösende beýniň içindäki neýron diýilýär, ýagny baglanyşykly ýoljagaşlar. Eger-de diýä mysal getirýär-de, Günde bir ýoldan gidýän bolsaňyz diýýär, naprimer, diýeli öýüňden çykdyň, metro mündüň. Sen diýýär, ertir diýýär, başga ýoldan gidip gör diýýär. Şo başga ýoldan giden günüň diýýär, şo beýniň diýýär, täze ýoly ýatda saklajak bolýar. Ýagny şo ýoldan geçeňde magazindir, odur, budur şo zatlary görüp diýýär, beýniň ýatda saklaýar diýýär. Ondan her gün ýataňda diýýär, ýatjak wagtyň Bismillah geçdiň ýeriňe. Şo günki bolup geçen zatlary irden turup ýatagyňa geçýänçä bolup geçen zatlary düşünmek, ýagny köçede gören adamyň näme köwşi bardy, nähili reňkdedi, gyzyň saçy, adamyň kellesi, kurtkasy, hemme zadyny şony maksimalny özüňi zorlap diýen ýaly şony etdirip bilseň beýniň Alsgeýmer keseli bar, näme türkçe Alsgeýmer bolýar. Prinsipi keselleň ady üýtgänok, grip, hemme ýerde-de grip, rak, hemme ýerde-de rak, spid hemme ýerde-de spid. Rak, rak üýtgäp bilýär, rak sebäbi bir jandaryň ady-da. Ýöne galan keselleň ady üýtgänok. Hawa, indi Alsgeýmer keseli bolmaýar şolar aýtsaňyz. Lebap gollaýandyr seni. Doganjygym şu Lebap diýen sözi aýralyň o. Men men şu zady halamam. Lebap Daşoguz biz türkmen. Ýagny Türkmenistanda doglan adamlaryň hemmesi meň üçin watandaş türkmen raýaty. Milleti. dini, hatda näme bilen gyzyklanýan bolsa, diýeli, adamyň bir nemesi bar, bir keseli bar. Ýagny LGBT keseli bolýar. Bu kesel men diňe kesel diýen bu zat. Sebäbi adam höwes bilen o zady etmeýär. Ýagny zboý bolýar sistema, perezagruzka bolýar, telefonyň ýa-da başga zadyň işläp, işlemän başlaýar. Bulam şolar ýaly zat. Şolaram indi aýryp bolanak, kesip aýryp bolanak. Ine şul agsak şuny öldüreli diýip bolanak. Şo zatlar bolmasyn. Biz görelde bolmaly, daşary ýurtlar ine şular aýyrdy ştat diýip aýyrdylar diýip. Degme bir ýurt bolsun, Türkmenistan. Ullakan bir şäher bolsun diýeli, naprimer. Her kim gelsin, ýa Aşgabat bolsun, naprimer diýenler, bir şäherjigiň bir ady bolsun. Barymyz bir bir-biriniň öýüne girip çykyp, bitarap bir döwlet, daşyndan hiç bir uruş gelmeýär şu döwlete. Öz içinden turmasa uruş, daşyndan uruş gelmeýär şu döwlete. I şeýdibem goňşy, golam hasam bir ýakynlaşalyň türkmen güýji bolup. Türkmeniň hemme zady bolçulyk bolansoň türkmen nämeleri başlar? Elbetde ösmäni başlar. Dünýä kartasyna biziň baýdagymyzy, biziň adymyzy, hä türkmen öňki şu men 2000-nji ýyllardan gürrüň edýän-de, Orsýede zada gidýärdim-de şol döwürler. Şonda Orsýete gidemde türkmen diýemde, aý türkmenler mes diýýärdi. Şo döwürler. Ýagny türkmenler gelip işlänakdy. Gyrgyzlar, gazaklar, özbekler gidip işleýärdi. Ýöne türkmenler gidip işlänakdy. Ýani o dereje ýagny türkmeniň abraýy bardy daşary ýurtlarda. Şu mat türkmen diýýän gün Bir tüýsi orsa bolsun, ukrainasy bolsun nemeräk seredýär. Kak budda biz bara bilemak bir gul ýalak dara. Aw. Üç ada neme basaýda 100 sanjyk laýk basaýda gelen 100 san laýk basmaly diýdik da şo. Seret user geçen gün karoçi näme boldy? Efirde men ýatyp galypdyryn bilýäň. Ondan şo taýda sögünişipdirlermi näme bilemok. Ondan irden turdum. Efirde zat ýok. Efir berenak TikTok. Neme diýä türkçe perewod edeňde sög türkmençe perewod edeňde sögüşipdirler. Paýyş sözler aýdylypdyr diýdi. Şoň üçin beremzak diýä şu zapis size, size diýä. Şoň üçin Bertjan salowmaleýkim hoş geldiň doganjygym. Ýo men men sen seni ynandyrjak bolupmok ýa bir zat etmek däl maksadym. Prosto konstatiruý fakt. Ýagny hakykaty aýdýan. Maňa TikTok şeý diýdi. Serdarymyzy depeletmeris size. Serdara kuwwat diläli, öwüssin azatlyk şemaly. Aý bilen Serdar. Haram marylysyň sen. Marylar haram bolýamy doganjygym? Bilemok sen nirden aldyň marylygymy ýa-da lebaplylygymy. Gel gürleşäýeli Nemejan, Bertjan. Içiňde derdiň bardyr. Adamlar ine biziň ýurdumyzda şu zat ýok. Naprimer Ýewropa döwletlerinde Adamlar psihologa gidýär. Ýagny bir içiniň derdini ýa-da urlan bolsa, ýa sögülen bolsa kiçikä çagaka bir problemasyny aýdyp berýär, içini dökýär. Ýagny türkmençilikde näl içiňde saklaýar, näl heleý ýalak bolup, eýle bolup, beýle bolup. Gel men seň psihologyň bolaýyn. Içiňi dök, arzyňy aýt. Näme boldy, näme kemçiligiň bar? Näme boldy saňa beýdip her kime gödek bir tüýsli alyp barýaň özüňi? Näme kemçiligiň bar doganjygym? Bu dünýä sen geldiň, ber, berip bilseň söýgi ber, mähir ber, sylaşyk ber. Berip bilmeseň, iň bolmanda sesiňi çykarman otur. Başarmasaň. Ertirki gün seni ýatlajak adamlar, ýagny ýakyn garyndaşlaryň, tohum-tijiň ýatlajak. Berdi jan şeýle bir mähirli, şeýle bir mylakatly adam diýip ýatlarlar. Seň özüňem şeýdip ýatlaýansyň, tohum-tijiň bar bolsa. Ýeri. Kaçyň bar heleýleriňizi ben edeceğim. Hä, bolýa, bolýa, bol. Berse et dogan. Berse ediber. Hawa. Problema däl, näme diýeýin indi. Şoň bilen bir şadyýan bolsaň bolýa bile. Şoň bilen bir göwnüň açylsyn. Iň bolmanda meň heleýim berer-dä saňa. Heleýiňem ýokdur-laý sen görüp dursaň ol. Bam geljek oglanlar, adamlar. I be waiting. Watany satdyň. Berdijan, gel efire gel, sögüşme normalny şu zatdan, şu ýazýan zatdan kösenme klawiatura tyklap giderip. Gel gürleşeli. Ýagny til sesiňden aýt. Öwez geldi sen watany satdyň. Kin kynçylykdan gorkduň. Şu zatlar gel aýt dogan. Hiç hilik mesele däl. Gel gürleşeli. Men saňa priglaşeniýe dogradaýyn. Spokoýny tonda. Essalamualeýkum. Waleýkim salam. Oňat Täzeden gelip göräý, neme user. Şükür maksat gowumy özüň? Oňat Hudaýa şükür. Näme-de? Bular şo düýnki aýdýanym bolýar-da agam bilýäňmi? Ýaňky durmuşda her kimiň bir zat bolasy gelýär-ä. Biri her kimiň bir wezipe, bir ýükselesi gelýär-ä. Onsoň görgüliler bar-a, aňam ösmedik bolansoň Käbiri dini neme edip bilmeýän zady bilenogam dinem dini öňe süren bolup diniň üsti bilen özüni bir zat etjek bolýar köpçülige özüni sylatjak bolýar. Indi bularam ýaňky düýnki aýdýanymda hökümedi tarabyndan çykan bolup özlerini bir zat çykarjak bolýarlar bilýäňmi psikologiýa şoň ýaly işleýär bulaňky özlerini hiç kimde aslynda bular gul meň kärdeşim bular bolyn ýöne gullugyny bilenok şo indi Boýnuna alasy gelenokdy özlerini bir ýokaryk galdyraslary gelýär, menem hiç kim bolup barýanlaý diýýär. Birini bir zat edip neme etmeli menem diýýär. Adam şoň ýaly bir zama ýükselesi gelýär-de, galasy gelýär, beýik bolasy gelýär. Pes düşünjeli ynsanlar, adamlar. Bular hem şon ýaly. Häzir hiç zadam bilenok, ne borjuny bilýär, ne hukugyny, ne adalaty biler, ne erkinligi biler. Zaten erkinligi hemme kişi, hemme kişi islänok. Erkinligi näme üçin hemme kişi islänok? Erkinligi, erkinlik jogapkärçiligi isleýär. Şonuň üçin jogapkärçiligi hemme kişi isleýän däldir. Başlyk görseler, biri urgy işletmeli, sögse, gygyrsa gowy görýär-ä. Biziň milletimiziň 80 prosenti şoň ýaly. Şonuň üçin şul ýaly adamlar ýöne kändir. Gynansak-da. Aý menä bulara içi dertli diýýän Maksat jan. Bulaňam günäsi ýok bir tarapdan. Ýok. Günäsi ýok. Emma düzeljegem bolanoklarda agam. Bilip bolýara şony men näme edip ýörün? Men kimiň tarabyndan çykýan? Kime sögýän? Biz kime şu wagt birine sögüp otyrsyň? Menä sen siziň birine sögüp oturanyňyzy eşidemok. Ýa biriniň gürrüňini edeňizok. Siz başga kitap hakda gürrüň berip otyrdyňyz dogry dälmi? Şol aşakdan gelen bolup bara. Özem şo bir adamlar şu. Düýn üns beren bolsaň adyny aýtmaýyn. Biri geldi-de bir zat ýazdy, ol jogap berdim ol. Näme agyrrak jogap berdim bolyn, tersräk jogap berdim bolyn. Geldi, özi geldi, hakyky özi geldi. Gördüňmi ünsler, ýadyňa saldyňmy, at, adyny aýdyp oturmaýyn. Şon ýaly özem şo bir adamlar şular. Şo bir ejeňizki bigaýratlar. Pikir etme hersi bir adamdyr öýdüp. Şo bir bigaýratlar şular. Erkek boluň, adyňyzy aýdyň, geliň gepleşeli, düşünşeli. Bilmeýän, biziň bilmeýän zadymyz belki bardyr, biziňki ýalňyşdyr. Öwrediň waý. Gel öwret diňleýäs ä diňlämzokmy. Dogry dämi agam? Hak aýdýaň Maksatjan, hak aýdýaň. Nemede siz maşennik diýýärler. Aýdylan. Maksatjan Stambul nähili Stambul? Serdara kuwwat. Bilä şol aýdym indi men dakyldy bu kelle. Öwüssin azatlyk şemaly. Tak. Nemäniň wideosyny wideo paýlaşypdyr gördüňmi neme DWT-niň 2 sagatlyk wideo menä nemem çatmady şony görmäne. Gaty kän gidýän ekende. Nä maksat ýokmy efir? Menem hawa bagyşlarsyň şu wagt motordadym welin nemet. Menem başrany diňledim dänim bara şo öňki nemeler-de şo bir gürrüňler-dä ho olar neme ýat tutupdyrlar ony bara gowy öwrenipdirler şo bir sözler. Ýöne edil şo taýda Üns beren bolsaň başyny diňledim bir on bäş ýigrimi minut ýaly diňledim soň diňlemedim wagtymy zaýalamaýyn diýdim welin şoň üçin üns berdim-de şonda bir dialog geçdi-de öz aralarynda şo barada ýagny häzir pikirimi aýtjak ýöne edipdirler iki sagada ýakyn kän eken ol ýöne men diňlemedim ýa on bäş ýigrimi minutdan welin şoňa üns beren bolsaň bir Gepleşme şekilleri ýaňky debetäň zadyň birini ýamanlajak bolma şekillerini üns berdiňmi agam şolaň? Ýamanlajak bolýa birdenem birdenem öwýämi üns beren bolsaň. Şon ýaly bir zatlar bolup geçdide Abdylla jana men ýaly bolup bara näme diýjegimi bilenok. Şoňa men diswitini düşünemok şu näme üçin şeýdýänlerini. Indi men aýdyberem. Näme sebäpden edýänlerine düşünemok diýýän şularyň bir-birine dawaly bolmak, bir-birini aýyplamak. Gruppanyň başlyklary Men özüm aýtdym özüm şony jaň edip bir iki gün öňünden aýtdym agam size-de aýtdym diýip ol ýok meň elimde delil bar diýdi. Delil gördüňmi şu? Meň elimde delil bar arkaýyn bolaý jigim diýýär. Inim diýýär Myrat Gurbanow. Ýa näme delil ýog-a görkezme-dä hiç zat. Men diýýär Allamyradyň diýýär nemäň agendi bolup işleýändigi hakynda diýýär delil görkezjek diýýär dokumentlerini diýdi. Maňa şeý diýdi özem. Indem men nädip bileýin özüň aýtmasaň diýýär. Düşündiňmi şo taýjygyna? Şeý diýýär-de. Men nirden bileýin diýýär, özüň boýnuňa al diýýär. Ol bolýarmyka olam? Şo delil şo. Hä, boýnuňa almaklyk delildir. Boýnuňa almasaň men näme edeýin diýýär, özüň boýnuňa al, halky aldama diýýär. Sen diýýär şoň agenti diýýär, özem maňa aýtdy, ikiçäk gürleşdim özem, hä ýüzüne-de aýdyp bilýän, elimde diýdi, delilim bar diýdi. Maňa şeý diýdi. Men ýalan sözleýäň diýýänem bolýun. Gaty görýärdi öň ol indi gatam görenok-laý. Indi şeýdip bar-a bilemok garow şu meň pikirimçe şeýdip delil bar diýip soňam delil bermemezlik bir Kän gelişenok galýan şu. Waý elbetde erkek adam aga tem bolam. Men Geldi kärde-de aýtdym-da Geldi aga diýdim Myrat Gurbanowa diýdim beý diýip oturma diýdim agam gelişenok diýdim sizden görelde alýa diýdim bu millet diýdim siz diýdim uly adam diýdim siz beýdip diýdim maşgalasyna zadyna ýetip gaýyp otursaňyz bolmaz-a diýdim özüni tankyt et kişiligini tankyt et Ýalanyny aýt. Ýöne diýdim, Eý, hojalygyň eýle, maşgalaň beýle, myrry-syrry goýsana agam, gaýrat et, beýtme zat diýdim-dä, how. Bor diýdi, indiki çykyşam gör sen zat diýip, iň bolmanda nämä gelýä-dä, how, adam diňlejek bolsa, düşünjek bolsa düşünýä. Ana, düşün, indiki çykyş on ýaly däldir, üns beren bolsaň. Kän, edil on ýaly zatlar kän gidenok-da, menem beýtme agam, gaýrat et-de. Onsoň hemme kişi şeýtseň bolýandyr öýtýä. Zat diýdim welin, Indi obşem gürleşdik-dä meň diýenimi edipdir diýemok. Düşünipdir ýalňyşyna. Şony aýtjak bolýar. Ol şu özüne aýyp bilmän kiçini diňläp bilse bu tüweleme bulaň akyllydygyny görkezýär. Hawa, ýöne çaga ýalak sögüşip dursa her bir zada meň pikirimçe beýni ösmedik mykal diýýän şolar ýaly. Men Allamyrat Rahym näme üçin gowy görýän şol adamyny bara aýdyp birinji sebäbi bara tanamanam bir jaň edeňde bara hormat goýup aýt hany diýip diňleýändir şol üns berip üns berdiňmi şoňa men şon ýaly özüm bara näçe ýyl jaň edýän welin bara köpüsi äsgermezçilik edýär Onsoň ol bar-a, aýt inim, aýt, aýt diýip diňläp oturýar. Diňleýär-de aýtjak zadyny. Düşündirjek bolýaň welin bar-a, soraýar, düşünýär, eýtýär, beýdýär. Opşam bar-a şon ýalak diňläbilýär. Köpüsi bar-a, mysal üçin, iň Muhammet diýejem şon ýaly. Diňlänok-ow. Hiç hili diňlänok-ow. Oňa oňa çenli jaň etdiňmi sen düýejä çenli? Neme diýdi men Düýejä şu öň gün aýtdym men. Hmm. Öň kän Öz gürleşýärdim Muhammet düýeji bilen. Muhammet düýejini bar-a, men psiholog dugtor zat diýip, zat diýip neme edýär, soňundanam samsyk-sumsyk gürleýär-dä, ha ullakan adam özem bolýar. Menem muňa näme diýdim diýsene. Sen lider diýdim bolýan bar-a jan diýýär, şeýdip neme et, siz liderligiňi goýuň, sizi gollaýas diýdim. Ertir çykyp lider men diýäýdi. Öň Myrat Gurbanowdan öň o iş boldy, gülüp öldüm. Janly ýaýynda bar-a, kommentariýa ýazdyk, dilleşip bolýan bar-a, men lider diýip otyr-a bu, meni saýladylar diýip otyr. Bah, bir adamyň sesi bilen-ä. Hawa. Yz-yzyna ýazdym welin, jaň edibem diýdim welin. Menem psiholog dugtor diýýär özem. Psiholog bolsaň meni bilmel-ä sen. Alla maksatjyk men oýnap otyr diýýär. Menem barlap gördüm aý näme etjek diýip. Men psiholog dugtor diýip oturan adam ertirem lider diýip otyr. Meni halk seçdi diýýär. Menem Myrat Gurbanowa şondan şübhelenýän Abdylla seçäýdiňka diňe diýip. Ýok maksat seçmekde problema ýok. Elbetde lider gerek. Ýöne şu liderleriň içinde bir lider bolsun-da bir bilemok diýeli ADH, DWT hersi bir efir etsin, obşi efir etsin. Ine futbolda-da bar, boksda-da bar, göreşde-de bar. Ýagny çempion içinden biri saýlanýar şoň. Ýewropaň çempiony, Aziýaň çempiony, diýeli, ýene bir zadyň çempiony, ýurduň çempiony. Soňunda iň soň niräk çykýar şol olimpiada çykýar. Olimpiadanyň çempiony bolmak, ýagny çempionyň çempiony diýmek bolýar. Bolýar sen öz ýurduňda, öz regionyňda çempion bol. Ýöne sonuçda bir çempion, bir lider gerek. Şol adam prezident bolaýynda-da sen nämä gynanýaň? Kak budto aýagyna asylyşýan ýalak bar türkmenler. Bilýäňmi? Şu galmasyn, şu çykmasyn, şu neme bolmasyn. Maňa hiç hili bildiren agam Myrat Gurbanow bolsun, Geldi Kärizow bolsun, Allamyrat aga bolsun ýa-da Muhammet Düýeji bolsun, Ýene kim bar? Adakadan bolsun, Dursoltan bolsun, tapawudy ýok maňa. Maňa ýeter ki şu sistemadan bir üýtgeşmeklik bolsun. Ýadadym uje şo bir zatdan ýa-da. Hiç hili progres ýok, diňe regressiýa. Ýagny çukura tigirlenip barýas zaro. Düşünýäňmi? Hawa, hawa, düşünýän. Şoň üçin biz şeýdip ýörse mydama türkmen. Birek-birekden gabanyp, birek-biregiň aýagyndan aslyşýanymyz üçin biz şeýdip ýörse, Şo dara düşünjäni aýyrmaly-da. Olam pes düşünjeliliginden, ýaňky ýaly aňy ösmedik şondan. Waleýkim essalam atdaş. Oý, hany adamlar bir üçin 5000 laýk edip bolmaýarmy şu efiri? Adam başyna 300 laýk basaýmaly. 300 laýkyňam 10 sekunt wagtyňy alýar bary ýok. Kyn görmeseňiz elbetde. Ekrana tyklaň. Gelsinler Şulara geçen efirde-de men maksimalny neme mylakatly gürleşdim diýip pikir edýänlere şulara sözüni bölmän diňe efir berdiň ýetik bulara sögüşip gidip barýarlar ýöne. Durduryp bolanok. Allahdan umyt kesilmez. Şu näçe adam ateistem bolsa, näçe adam şu ynanmaýanam bolsa Ýaradana, her kimiň hudaýy aýry-da, orslar Bog diýýär, hindiler Krişna diýýär, musulmanlar Allah diýýär. Şoňa ynanmaýan Şu bir kyn güne düşende, ýagny ýarawsyz bir maşgalasy bolanda ýa-da bir samolýodyň içine düşüp baranda-da, şony köp adam şu Ýaradana ynanýan zady bar, şonuň bir talismany bolar, kulony bolar, boýnunda bir çypoçkasy bolar ýa-da bir öz çagasam bolup biler. Şoň saglygyny dileýär bir zatdan. Bir. neme ýalak-da, tramplin ýalak-da bilýäňmi? Bökmek üçin aýagyň aşagynda bir ýer zat gerek. Ýer gerek. Ýani şolaram şu ynanyp, şoňa ýetjek bolup böküp şol öz ýaradanyna dileýärler. Şu çagasy ýaramaýan bolsa ýa-da bilemok enesi, atasy ýa ýene bir zat bolsa. Şonuň üçin adamlar umydyňyz mydama bolmaly, arzuwyňyzam bolmaly. Arzuwyňsyz, maksatsyz hiç zada ýetmersiňiz bu dünýede. Öz pikiriňizem bolmaly elbetde. Şu biriniň heleýem bolsaňyz, ärem bolsaňyz, şu özüňiziň ýan ýoldaşyňyzyň, çagaňyzy diňlemäni başaryň. Biz köp zatlary haýwanlardan öwrendik. Haýwanlardan, uçmany samolýotdan, diýeli, şu nemäni, tekeri ýa-da agaçdan bökmäni, münmäni, şo, obşim, adamda näme bar bolsa, baly, saly, hemme zat şo haýwanlardan öwrenilýär. Ýagny çaga-da täzeje listjagaz, şolardan hem öwrenip bolýar daže. Sebäbi çaga hiç haçan gaty görmeýär. Mysal üçin, çagadan öwrenmeli zadymyz näme? Çagaň göwnüne degseň, ýagny çaga diýýänim bäş ýaşa çenli, bäş-alty ýaşa çenli. Ondan soň uje düşünýärler, gaty görüp gezýär. Ýöne şu bäş-alty ýaşly çaga gaty görýän däldir. Şony ursaňam, bäş minutdan soň spokoýny gygyrsaňam, ursaň ýa gygyrsaň. Şo gözi gorkmaly däl-ä şo çaga, öwrenmeli, diýmeli. Hawa. Şonuň üçin mydama pikiriňiz bolsun. Pikiriňiz deň bolman biler, ýöne pikiriňiz bolmaly hökmany suratda. Öz pikiriňiz, şahsy pikiriňiz. Şuny edýän zatlarym dogrumy? Şu dünýede ýaşaýşym dogrumy? Men näme maksatdan geldim şu dünýä? Diňe çaga ýasap, jaý alyp, maşyn alyp ölüp gitmekmi? Ýa-da başga bir maksadyň barmy, missiýaň barmy şu dünýede? Her adamam bir maksat bilen gelýär şu döwlete, şu döwlete ýa dünýä. Hawa. Ilkinji adam, ilkinji jandar ýekeje molekuladan, ýekeje atomdan döreýär. Ýagny diýmek, şu diýmek, biziň şu janly näme bar bolsa janly, agaç, çekirtge, şo zatlaryň hemmesiniň bir zatdan döräp gidýär. Bir gen. Bu ylym adamlaryň diýýän zady. Ýagny adam göni tap diýip adam bolup doglana. Şol adam ewolýusiýa boýunça ösýär. Suwda ýüzmek, ýüzýän balyklar daşyna çykyp başlaýar. Elbetde başdaky balyklar ölýär, soň öwrenişip başlaýar. Şu ewolýusiýa millionlarça ýylyň içinde bolýan zat. Biz ewolýusiýa etmesek öz beýnimizi biz aşak gideris. Şonuň üçin Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva. Bah. Näme boldy? He. Ikinji telefondan girdim şuna. Bam goşuljak bolýan oglanlar, adamlar. Berdişka. Essalamu aleýkum. Waleýkim. Eý bolýa. Näme diýjekdim aýagym men size? Bir zat diýjekdim bolýan bara. Şeý diýäýin. Indi adam barada bar aýan kitap okadym diýdiňiz agam başda. Adamyň beýnisi barada. Hawa. Indi adamyny adam näme bilen pikirlenýär, zat edýär? Birazjyk ol düşündirip berjekmi? Mysal üçin adam nädip hereket edýär, nädip ýaşaýar? Ýa o zatlara üns bermediňmi? Kitap 50 sahypa däl-de, ýöne kitap bir 300 sahypa. Men şo başyny okadym. Ýöne nemesi bar, gysgajyk mazmuny bar şo taýda kitabyň näme baradadygyny. I şo taýda her bir ýagny çувство näme bolýanyny bilemok, çувство orsça. Mysal üçin, ysgamak, görmek, eşitmek şolaryň hemmesi bir hä duýgy, duýgy, feeling. Ýani şu her bir duýga beýniň belli bir. bölegi jogap berýär. Ýagny karoçe bir adama operasiýa edýärler. Ondan beýnine, beýnine operasiýa çüýreýän eken-de beýnisi operasiýa edýärler. Hiç zat bolanok adama. Göz öňüne gelýär. Beýninde nerwny kletka ýok, beýni agyry duýmaýar. Ony açyk açyk operasiýa etmeliler. Şol adam aýdym aýtmaly ýa-da gitara çalmaly ýa-da skripka çalyp bir zat edip durmaly. Şu beýni operasiýa edilende biler ýaly. Neýse, ondan ýaňky adamyň beýnisinden ýatkeşligine degişli bir zadyny kesip aýyrýarlar. Ýaňky adamyň-da. Göz öňüne gelýär. Ondan ýaňkyja adam her gün bolýan adam, görýän adamlaryny ýatdan çykarýar. Mysal üçin, ejesini, kakasyny, heleýini, çagalaryny tanaýar. Ýöne dogtor gelip şu dermany iç diýip gidýär, ertir ýene şo dermany ýadyndan çykarýar, bäş minutdan soň ýa bir sagatdan soň ýadyndan çykarýar. Ýagny şu diýjek bolýan zadym beýniň her bir möçberi, bir bölegi belli bir zada jogap berýän eken. Şonda alymlar açyş edipdirler. Bilemok ellinji ýyldamy, altmyşynjy ýyldamy. Ondan öňinçä bilenok eken şo zatlary. Tak şto biziň pamytymyz, ýagny ýatkeşligimiz, geçmişde bolup geçen zatlarymyz bir sekuntda, ýagny kellämize taýak degen, degen ýalak diýýärler, edil şol ýalak bolup bilýär. Ony hökman urulmak gerek däl. Beýnini ösdürmeseň şo zat bolýan ekeni. Alsgeýmer diýmek şo bolýar. Heleýiňi, çagaňy, ejeňi tanaňa göz öňüne gelýär. Hudaý saklasyn o. Ösdürmeli şoň üçin beýniňi hökmany suratda. Ýa-da gözüňi ýumup iň aňsat zady gözüňi ýumýaň bir zada ýagny göz öňüňe getirýäň bir zady. Diýeli mysal üçin bir eliň eliň göz öňüňe getirýäň. Gözüňi ýumýaň eliň göz öňüňe getirýäň. 50 sekuntlap şu eliň diňe kelläňde şu eliň bolmaly. Aý şol ýaljyk zatlar bar kitapda gaty gyzykly. Bilemok dara. Okamany höwes edýäňizmi gowy görýäňizmi bilemok men. Hmm. Bam geljek goýjak oglanlar, adamlar, gyzlar. Nauşnik dakyp telefony goýjak bolýan men şuňa. Bertjan. Gel alaýyn seni efire. Gelesiň gelýärmi? Ýa gorkýaňmy? Stas başdan. Stas baş. Boston. Я не знаю, как читается твой ник. Ýöredi. Hmm. Aýdyp oturyň, ýazyp oturyň aşakdan. Merdan. Bah. Atam mänesiz. Geçenki efirdäki zatlar ýokmy? Nurmyrat bilen şuma hiç kim ýok wagty gürleşäýjek bolýan şo Nurmyrat bilen. Bu gün geläýesi ýokla. Nurmyrat Bazarow. Gel şuny çagyryp göreýin-le men Bazarow. Gelmezmi saňa? Bazarow. Bile men mende blokdamy näme tapyp bilem. Serdar aga salowmaleýkim şu gün nemäňi gördüm seň efiriňi gördüm Allamyrat Rahymow bilen söhbetdeşligiňi tüweleme Allamyrat aga-da özünden reportaž alýan ýaly Bäş söz gürläp, bir söz saňa berýär. Çaltjak jogap eşitjek bolýar. Şu zatlaryna syn etdim. У тебя какие намерения? В плане какие намерения? Жизненные ты имеешь в виду или за счет чего? Спроси конкретный вопрос. Я не понимаю просто тебя. Nurmyrat. В плане намерений. Можешь охарактеризовать свой вопрос? Öwezgeldi aga bagyşlarsyň şu wagtlara işde bolansoň arasynda ýapýan bolýanlara. Motorda saňa jogap berilemok. Ýo düşündim Maksat jan. Neme diýýäniň. Işleýän-dä gullaň. Işläp ýöreriňi. Işläp ýöreriňi düşündim Maksat. Aý Allajan edeniňe şükür Allam. Işläne berseler Allajan saňa bersin. Amangül öýden çykanda. Şumat başgalar açan bolaýmasa efiri. Adam ýa-da otly gün. Her kim dynç alyşdadyr da o bilen. Eý, men-ä bilemä. Efiri açsak, her gün stabilny ýagdaýda sen we men. Adamlar gelsin, gelmesin, içki pikiriňizi paýlaşyp oturjak şu taýda. Курильщикам тут на Слезятся в глазах миражи. Näme täzelik bar adamlar bir ýazyňlar aşakdan Bertjan. Aram aram bir zatlar ýazýadyň indi onam ýazaňok. Uruş ýok diýip pohhuý eden otyrsyň öýdýän-ä. Waleýkim essalam Aziýa. Gowumy ýagşymy ýagdaýlaň? Gowumy jan saglyk. Hawa näme öwrendiňiz şu gün bir zat edipdiňizmi näme durmuşyňyzda näme üýtgeşmeklik boldy şu gün içinde näme öwrendiňiz näme okadyňyz näme etdiňiz ýazyňda aşakdan gelmeseňizem. Şükür Aziýa. Näme mende mende täzelik ýok. Şumal içenýämi alyp ýörün bokurdagymy operasiýa etdim arada. Anginamy kesdirdim. Olam biraz osložneniýe berdi. Tak, obşem gowy. Всем насрать на свою Всем насрать на сторону. Моя хата с края, ничего не знаю. Я не понимаю, что ты говоришь, дружище. К чему ты это говоришь, да? Я могу перевести то, что ты пишешь? Bir soragym bar, saňa sorasam. Bolar, конечно. Soraman bersene soragyňy. Doganym, arkaýyn. Lýuboý sorag. Soraman soraň arkaýyn. Ýok, düýn bar-a, düýn biraz işim bardy. Onnoň näme bolanyna düşünmedim. Näme boldy düýnki ýaýynda? Kim ýaýyn açdy? Ugradypdyrlar üç-bäş adam ýaýyna gel diýip. Bilemok, meň adym tutulypdyrmy ýa-da başga zat bolupdyrmy. Eý, men bar-a şeý diýeýin size, hiç kime hiç hili agressiýam ýok, dara ynanýaňyzmy, hiç kime. Çünki siz meň doganym. Erbedem meň doganym, gowusam meň doganym. Men kesip aýryp bilemok sizi. Bu bir dyrnak däl-de, kesdiň aýyrdyň zyňdyň. Şu meň meňki şular türkmenler. Indi göz öňüňize getiriň, seň erbet doganyň bar, radnoý doganyň. Sen şoň bilen gürleşmän bilersiň. Ýöne sen şoňa ýamanlyk islemersiň, sen şoň ölümini islemersiň. Indi türkmenlerem şular ýaly. Barymyzyň biziň düýbümiz bir. Indi göz öňüňize getiriň, ata-babalarymyz bir adamdan gelip çykan türkmen. Bir hojalykdan. Indi şolar häzir öz olaň topraklary uje belli däl nirde ýatanlary. Ýöne şolaň ruhlary nähili bimaza bolýandyr. Ine meň neberelerim, meň tohumym şeýdip sögüşip ýör öz aralarynda diýip. Nähili aýyp zat. Hä, aý bolup biler doganjygym. Bolup biler, sögüşip bilerler. Olar türkmençe bilenok-a. Şonuň üçin orsça-da gürleýärler. Ýöne biz şony orsça bilmeýän, orsça ýa-da başga dilde bilmeýänimizi özümize neme bilmeli. Kak namys ýalak diýseňem bolýar. Şony biri edip, biri gürläp bilýän bolsa şu dünýede senem edip biläýmeli şony. Ýagny şolar ýalak boljak bolmaly adamlar. Hany seniň ýanyňda kawga ederken sen hiç müdahale etmediň. Kime? Men sessiz oturdym-a men bolanda. Düşündirip bolmadymy näme diýeýin men. Şoň ejesine bajysyna ýeteninde biraz üýtgeýän. Elbetde menem bir adamyň bir görnüşi. Ýagny biri depäňden urup dursa, sen şo bir gyra çekilip şoň taýagyny alarsyň elinden. Iň bolmanda beýniňe urdurmarsyň öz kelläňe. Hawa. Şolar ýalak diýip düşünäý. Diýdim şoňam neme men şu olara ýamanlygym ýok. Indi biri birazjyk akly kem diýip indi şoňdan sögüşseň bolmaz-a bir tüýsi. Meň pikirimçe. Görýäňmi şol oglan öz hojalygyny, öz maşgalasyny uly ile çykaryp masgara edýär. Özüni masgara edýär şu taýda, bizi masgara edenok özüni. Oglum arak içýär diýýär. On dört ýaş oglum. On dört ýaşdan soň Adamlar men size şeý diýjek, on dört ýaşdan soň çaga ene-ata gerek däl. Ýagny psihologiýada şeý diýýärler. Şu çaga on dört ýaşdan soň özüni ejesinden kakasyndan akylly saýýar. We şol çaga 25, 30 ýaşa ýetýänçä şol ýaly öz pikirinde bolýar. Ýöne şol belli bir möçber bar, 25, 30 ýaş aralygy diýýär-de. Şondan geçensoň Beh, ejem şonda dogry aýdypdyr-ow diýýär. Onnoň ýene otuz-otuz bäş ýaşanda, Men hiç zat bilemok ekenim, ejem kakam şonda hemme zady bilýän eken diýip, aňy ýitileşýär. Ýöne eger-de şu otuz bäş-kyrk ýaşa-da ýetende şo zatlary aýtmaýan bolsa, Znaçit şol adamdan uje derek ýok. Düşünmedim agam. 35-40 ýaşda Şoň näme üçin derek ýok? nemeden Men saýybym ama näme diýeýin men indi. Şony seret men birinem zyňmadym ýaýyndan, ýekejesinem. Şu sögüşselerem sögüşende ýokdum ýatyp galdym-da dogrusyny aýdanda. Ukuldym çünki biri gelende aldym ondan ýene kellämi goýup ýatýan. Ýene arasynda bäş-on minutdan ýene seredýän. Ondan seretdim sagat üçde täzeden açyp gördüm on dört-on bäş adam otyr ýaýynda. Meňem ýaýynym açyk. Ondan ýaýyny kapatdym. Men şular bir-birden gelseler, ýagny Emir bar, gürlemäni gowy görýän neme bar, Nurmyrat bar. Hawa, diňe gürleýärler. On sany sorag berýär. Şu on soragynyň, hany bul aýt-da, iň soňky soragyna jogap isleýär. Bu-da bir mantyksyz adamlar bir. Onunjy soragyň jogabynam diňlänok-a. Şo-da on sany sorag berýär, ondan iň soňunda-da birinji şol iň soňky soragynyň jogabyny isleýär. Sen düşündirip başlaýaň, hemme zady düşündirjek bolýaň. Ýagny ýerli-ýerine goýup-da, diňläsi gelenok. Onda sorama, doganjygym. Meň pikirim seni gyzyklandyrmaýan bolsa sorama. Ýok, düşünenok, diňlese-de düşünenok ol zaten. Ýaňky beýni boş, ýaňky öň tarapy işleýär-de, beýnisiniň bar-a, diňe bir öň tarapy bar-a şo. Iýmek, içmek. Zatdan ýatlaýan bar-a, beýniň öň tarapy, öň bölegi. Nämäni gören bolsa, şu bilýänje zatlaryny ezberleýär, ýat tutýar. Ýagny gaýtalap durýar-da, saradyp gaýtalap, gaýtalap. Şo bir zady aýdýandyr, şo bir zat diýendir şol, üns berseň. Täze zat Filtrawat ýok diýýäňmi? Üýtgeşik zat sorasaň gahary gelýändir şoň. Ýa ýaňky başgarak söz eşitse gahary gelýär. Beýinleri beýni aýdýar bara bärde seň biz diýýär mutly bolamzok diýýär gaharyň gelýär gyzyp ugraýar beýninden adamyň gahary gelip ugraýar zat şeýdip gaharlanyp ugraýar adam. Beýni eşitmedik zadyny halanok saňa aýdýar ýok gideli diýýär ýaňky kitap okamaýan adam kitap okasa kellesi agyryp ugraýar birbada şony dawid etmese şony Beýnisi aýtýar, goý kitapsyzam sen akylly diýýär, tak sen hemme zady bilýäň diýýär. Bilýäňmi? Beýni şeý diýýär. Onsoň ol taşlaýar elindäkini. Sen bilýäň hemme zady diýýär. Beýni diýýär, beýni ýönetýär ynsanlary. Dolandyryş, dolandyrýar karoçi, mehanizm. Onsoň beýnem gyzyp ugraýar, gahary gelýär dänim. Şeýdip başlaýar-da karoçi. Dogry aýdýaň Maksatjan. Diňe kitap däl, lýuboý bir peýdaly iş bolanda, ýagny peýdaly iýip-içmegem bolanda, mysal üçin, ýagsyz ýa şo zat iýeňde-de beýniň diýýär, bir şokolad alsana ýa-da bir ýaglasana, bir ýanyna ýumurtga çaksana, kolbasa alsana ýa-da trnowka edeňde-de, aý nämäň gerek şu trnowka diýýär, sen tam owadan. Hawa, beýni şolar ýalak zat-da, beýni. Beýni seni kösememezlik maksady. Sen trnowka eden bolsaň bilemakda gowy figura ýasaýaň özüňe. Soň şo trnowkany taşlasaň şo gidýär şo myşsalar. Näme üçin gidýär? Sebäbi şo beýnä ýük şol. Beýni näme düşünýär? Adama gerek däl myşsa, şonçalak myşsa. Şony eklemek kyn. Näme üçin ýag toplaýar adamyň wujudy? Ertirki gün birden aç bolaýan ýagdaýynda şo ýagy ýakaýyn diýip saklaýar. Näme üçin adamyň iň soňunda garnynda ereýär ýagy? Sebäbi aşgazana ýakyn diýip we başga ýerdäki ýaglar gerek däl diýip şona şondan aýyp başlaýar. Sen çişik adamlar trnowka gidýär, aý indi meň garnym gitse bolýar, galan ýeri gowy diýýär ýa-da aýal maşgala göwsüm gitmesin diýýär. Hemme zadyňam gider. Hemme zadyň gider. Bagyşlarsyň göwsüň, popuň, hemme ýeriň gider. Iň soňunda-da garnyň gider. Sen şony garnyňy gidirip soň täzeden almaly şo zatlary. I beýnem şolar ýaly ýaňky aýdyşyň ýaly. Okaýa, aý nämäňe gerek şu diýä, plany. Sen tagam akylly aýdyşyň ýalak Maksatjan. Beýniň birinji bilen wezipesi adamyny goramagy, ýaňky goramak birinji diňe jan ýaňky ölmeli däl, ýaňky gorkuzýanam gaç hem diňe mysal üçin bir zat görýär-ä, bir käbir adam pişik görse-de gorkýar, garynja görse-de gorkýar bilýäňmi? Şol beýni bar-a şoňa diňe gork diýýär, gaç diýýär hemme zatdan gork, goşulma diýýär. Ýaňky hiç zada goşulma, zadam diýme, seň näme işiň diýýär bilýäňmi? Sen özüňe seret diýýär, ölmediň dämi, geziber. Beýni şon ýaly işleýär. Birinji wezipesi. Ýaňky öz işini edýär-de, beýni bar-a seni öldürmeli däl, ýaňky seni nemede tutmaly. Näli haýatda tutmaly-da durmuşda, diri tutmaly, diri galmagyňy saglamak-da beýniň birinji wezipesi. Onsoň gorkyny, gorkmazlygy zady beýni neme edýär. Onsoň gorkup ýörseň-de, ýöne gorkup ýörseň, şo gorky bölümi has ulalýar-da, ýaňky jesaret, ýaňky erdem diýýär-ä türkler, erdem, ýa mertlik bölümi, şo damarlar, myşsalar, olar işlänok, inçelip barýar, işlemedikçe inçelip, inçelip, inçelip gidýär-de, soň işletmegem kynlaşýar ony. Aýdyber agam. Ýo dogry dogry aýdýaň Maksat jan sözüňi bölmäýin diýip diňläp durun şu wagt gaty dogry zatlar aýdýaň. Ýagny adama gerekli peýdaly zatlar aýdýaň. Tüweleme. Eliň gözüň dert görmesin Maksat jan. Kitaby nädip ýazdyň Maksat şony bir gürrüň berseň bize. Nähili ylham geldi içiňden şo zady ýazmak. Häzir ony arkaýynçylykda gürrüň beräýerin şu bir ýekeje dostawkam bar şony bereýin onsoň arkaýynçylykda gürrüň beräýer üýtgeşik zat däl ýöne. Bolýa bolýa. Oň üçin gara neme däl ýokardan maňa ylham geldi ýa-da men özel ýaňky üýtgeşik dogdum Onýalak zat ýok aslynda. Hiç hili üýtgeşik zat ýok. Hemme kişi islese hemme zat edibilýär. Edeýin diýse adam hemme zat edibilýär. Bolmaýan zat ýok. Başarybilmejek zady ýok adamyň ýöne ejizligi bar, gorkaklygy bar, başarmaýan zatlary bar. Ýagny oňarmaýan zatlary bar. Şony edibilenok adam. Bir hemme zat edibilýär adam. Islese şu durmuşda. Ýani hemme zat diýerken ölüni direltmeli diýemok-da, ýani kitap ýazmak, maşyn neme etmek, telefon ýasamak hemme öwrenesi gelen zady öwrenip hatda gowusynam edibilýär adam. Öňki edilenden has gowusynam edip bilýär mysal üçin. Adam islese ýöne. Oňa mümkinçiligim ýokdy zat diýip bahana edýärler-ä, men 12 sagat işleýän menem. Ýaňky bolmasa meň bir kitabymam däl Öwezgeldi aga size aýdypdym. Meň hatda el ýazgylarym bilen bar a üç-dört sany kitabym bar. Ýöne şoň üçin diýjek bolýanym bir zat oň üçin bir doguşdan bir zat gerek däl diýjek bolýan. Ýagny seň diýjek bolýan zadyň adamyň edenini adam eder diýjek bolýaň he? Dogry dälmi Maksatjan? He kesildi. He bu arada doganlar ine türkmen oglanymyz şul oglan kitap ýazdy. Hawa. Bilemok türkde nirde satylýanyny kitabynyň. 20 lira bahasy bar. Şoňa bir podderşka edip bilseňiz, alyp bilseňiz mümkinçiligiňiz bar bolsa 20 lira nirde gidenak diýip. Alyň, okaň. Hawa. Şulam bir goldaw, bir podderşkaň bir görnüşi. Biziň öz doganymyz şulam. Hawa, käbir ýerlerde может быть gödekrägem bolýandyr, ýöne içinde ýamanlygy ýok. Nirde satylýanynam bilemok men özüm dogrymy aýtsam. Özünden sorap öwrenäýmesek. Bah. Bagyşlarsyň agam ýaňy bara bir zat soradyň jogap berip bilmedim. Elimde iş bardy oglum bara şondan. Hä ýok ýok Maksat şa normal neme. Keýpiňe görä Hawa şeý hereket diýjek ediber. bolýan. Adam adam edenini adam etýär diýjek bolýan. Hawa iminde şony diýjek boldum. Tüweleme, tüweleme. Şatlyk. Şatlyk maý bu ýo däl abi Şatlygyň özi başga biri. Şoňa meňzeş şoň güjükleri. Şatlyk erkek bolda gel gürleşeli. Öz kanalyňa barsaňam abi biz bilen gürleşip bileňok. Biz birinjiden aktiwist däl, Şatlyk ikinjiden däldir ol, oglan Däl, şatlyk. däl. Fan Kim diýip bolsa ýazyp. diýýän men. Hawa. Fan Bagşy diýip sözüň. ýazylgy. Aýdyber abi men motora müneýin. Şatlyk üçin jogapkär Meb. Meb. Hä, kurator. Dogrudyr. Onda Şatlyk alsyn-da seň adyňy. Şatlyk alsyn seň adyňy, doganjygym. Eý, bam goşuljak, geljek kuratoram bolsaň, nämesem bolsaň gel, gürleşeli. Men Türkmenistan war zakon. Bamy war zakon Türkmenistanda? War zakon oturdyňmy? Näçe ýyl oturdyň? Näme statýa bilen oturdyň? War zakon bolsaň biläýmeli sen şo zatlary. Oturmaýan worlary adyny aýdyp beräýdä maňa oturman wor zakon alan ogrulary. Kim bar? Mysal getirip ber. Ýo ýazsa-da bolýar, gelmesin degme gerek däl. Barmy şolar ýaly oturma türmede oturman wor zakon bolan barmy? Ýok seret, wor zakonlar şu manysynyň özi näme? Wor w zakone. Düşünýäňmi? Sen türmede oturmadyk bolsaň, sen uje seň hakyň ýok wor zakon bolmaga. Sen şolaryň ýanynda gezip bilersiň. Sen olara hiç hili ponýatiýa diktowat edip bilmeýäň. Wor zakon saýlanýar bul ogrularyň içinde. Ogrularam öz ýalyklaryny saýlaýar. Düşünýäňmi? Sen saýlap bilmeýär wor zakon. Gel alaýyn gel gel gel. Wah şeýtsene. Öwez geldi gowumy? Şükür ýagşy gowumy özüň? Tanadyňmy meni? Ýok kim sen? Sesimden tanamadyň. Ýok tanadaý. Jemşit men. Jemşit salowmaleýkim gowumy ýagşymy tapdyň? Janyň sagmy? Wor Şükür barada şükür. söz açdyňda seret. Hökman zonada otursaň wor bolmazmy? Ýok. Mysal üçin, Zonada. sen jogap Zona. ber. Zonada Ýok, seret-ä, sen adyny aýt diýýäň-dä, mysal üçin, men hiç kime predýaw edip bilmeýän, ölen, ölen borlar, ýakdan ýakda bolsun, jaýy jennetde bolsun, žiwoýlaryňam jany sag bolsun, ýöne diýjek bolýanym, hökman otursaň wor bolmaýaň-a. Imennoý seret, wor zakon diýmek bir wor ogurlaň dünýäsiniň bir nemesi, çlen bolýada şol worowskoý mirde. Sen uprawlýat edýäň ogrular bilen. Sen şolara obşak ýygnaýaň, zat edýäň. Sen oturmadyk adam Ilki nädip obşak bolýar ýygnasyn? seret, Sözüni ilki geçirsin. karnawat eden, ilki karnawat edilip başlan wor kim bolýar dünýäde? Bilemok. Hä? Şol Bilemok. şony kitap oka sen. Oka. Karnawaniýa kitap oka Aýtsaňam hökman. bolýar. Hä? Aýtsaňam bolýar. Sen seret, Ýok men. Ýa seret bir zat aýtjak. O worlara bar-a dagy seret. Worlar worlar ýerinde galsyn. Men prosto ýazdym, men Türkmenistan wor zakony diýip. Indi näme sen TikTok açyp otyň, oýun edip ýazyp bolýar. Bilýäň her hili zat bolýar. Düşündiňmi? Muny serýoz almaly däl, sen rezko worlaryň temasyna geçmeli däl. Sebäbi worlaryň temasyna menem senem goşulyp bilmeýäň. Düşündiň? Men oturyp gelen, men goşulsamam bolýar, problem ýok. Düşündiňmi? Men karnawat edilmedik ýöne. Sen oturan bolsaň gaty gowy. Ýa oturmadyk adam ýok Türkmenistanda. Her maşgalada, her maşgaladan ba, her maşgaladan ba oturan. Ýok, ýok, oturmadygam ýok Öwezgeldi. Her maşgaladan ba diýjek bolýan bir Sen bolýa. oturmadyňa? Hä? Sen oturmadyňa? Ýok, menden neme däl, maňa degişli däl. A sen Ol nä oturdy. Türkmenistan raýaty dälmi sen o oturmadyk maşgala ýok diýýäňdä o Maksat oturmady ine Baýmyradow. Adam diýemak men maşgaladan diýýän maşgaladan. Ýagny Adam-da şo maşgala adam bolýada. Mysal üçin seň familiýaň bolanda diýeli mysal üçin Babaýew bolsaň Babaýewleň Men Babaýew maşgalasy. däl-ä men. Kim diýýär size Mysal men Babaýew? Men Mysal Gurbanow. Mysal Jemşit getirýän. Gurbanow. Ýok, ýok, Gurbanowlaň mysal getirme men Babaýew däl. Düşündirjek bolýan. Seret Gurbanowlaň maşgalasynda hökman bir adam bardyr tohum tijinde. Düşünýäňmi? Ýagny Gurbanowlaň hemmesi oturdy diýmek däl türmede. Bir adam oturdy diýmek. Onnoňam sen özüň worowskoý miri sylaýan oglan ekeniň. Menem şulary sylaýan. Näme üçin sylaýan? Sebäbi bular politiçeskiý, ýagny mentlere, polit işgärlerine şolar garşy, şolar baýdan alyp garyba berýär. Ýagny Robin Gudyň missiýasyny ýerine ýetirýär şular da. Düşünýäňmi? Diňe baýlary nalýot edýär şular. Ýa baýlaram nirden? Hökümetden eklenýär şolaryň köplenç, köpüsi. Indem sen Sen get mysal getirip bereýin men saňa isleseň. Men saňa mysal getirip bereýin. Lýuboý zatdan. Sora men saňa aýdaýyn. Baryga hökümetden alýarmy? Seret, Röwşen Lenkaranskiý Röwşen Lenkaranskiý kakasy ment şoň. I bir wor zakon ýöne worlaň biri öldürýär, senem öldürjek diýýär. Ogluna şo Röwşeni diýýär, Röwşen neresse. Olam sudda şo menti atyp öldürýär. Sudda. Terpili däldir. Atyp öldürýär, türmä gidýär. Şo taýda türmede koronawirus diýýär. Guly Lotuguly Antalýada öldürildi. Şol oglanam şolar ýaly. Şolar men Antalýada öldürilmedi alo. Ýeşilköýde Ýeşilköýdemi nämede öldürildi? Ýok, ol ol Röwşen öldürildi Stambulda. Hä, Röwşen öldürdi o Antalýada o öz ohrannik atyp öldürdi. Saçly bir uzyn daýy bolup. Edil özi, edil özi. Häzir olam bir ýerlerde gezýär şu wagt. Ol bat ýygnadylar-a ony. Ýok, ondan soň çykdylar ýa, ondan soň çykyp gelip o uwažuha alyp, ony koronawadam etdiler ondan soň. Gör, YouTube'a girip gör, nowostide bar. 5 million dollar beripdirler şu Gulyany öldürmek üçin. Gulyanyň Şu ýagdaýy Gulyany öldürenden soň koronawa etdiler-de çykaryp alyp şony. Aý, ony bilmedim däl. Koronowany gaty az, Jemşit. Koronowany, koronowany Arman zorluk gaty Dikide bar, az. Dikide, Dikide koronowany ýak, geçen ýylmy Ýok. ondan öňküsi ýyl çykdy. Dikiniň Arman Diki oturmadyk, nepriznannyý bor, ol ýagny koronowany däl. Onuň bermeýär, oturmadyklara korona, korona bermeýärler, ynanaý maňa, Sani. Hiç oturmadyk koron, bir zat ýokdur, wor zakony ýokdur. Tä ponýatýa şol. Arman Diki Türkiýede oturyp çykdy bu magatstwo bilen. Bir ýylmy, iki ýylmy, üç ýylmy oturdy şoň ýaly arada ýakynda çykdy habarlary diňle onda türk habarlary ýakynda çykdy. Niye şumat oturanyny bilýän, şumat gazakda Ýok, ýok, protest edip. Gazakda-da oturanok. Kim aýdýar ony? Gazakda protesti ýygnadylar-a şumat Armanyň Ýok, şu ýok, çykardylar-a. Ýok, oturanok, Dubaýda gezip ýör-ä. Kim diýýär ony otyr diýip? Nätdiň-a? Nädip görelämi Arman diýip ýazaýyn-a Google-da. Propagandalar diňleme, ondan soň ýu zat ýazgy goýdy, nämäň ady Instagramynda ýazgy goýdy, liçny saýtynda. Men diýdi oturdy diýip böler diýdi men diýdi men özüm Dubaýda gezip ýörün diýdi. Sedat Pekerem ana öldi diýdiler Dubaýda Abu Dabide ýaşap ýör. Bilýäňmi? Şu, şu men nemede Almatada otyr, SIZO-da otyr eken Arman Jiki. Ýazylyberýärler häzir bilýäňä türkmen nebis propagandalaram DWT kanal propagandalaram ýagşy zat ýazýarlar Türkmenistan barada. Haýsy birini ynanjak sen mysal? Evet sen her şu ponýatalaryň bar eken-dä seň näre. Indi özüňem oturan oglan. No, bilemok näme statýalaryň gide. Näme edende sen oturdyňmy sen günäsini çekdiň boldy Sposobnostum bar, geldi. etdim gitdim. Hawa, Manysyna etdiň. düşündim. Sposobnostum bar, etdim gitdim. Hawa, Sposobnosty et. bar adamlar diňe bire ogurlyk edýär, bire maşenstwo edýär. Etdiň gitdiň günäsini çekdiň sposobnosty bar adam bir zat oýlap tapýar dünýede. Ýagny O indi şony oýlap tapdym etdim gitdim de. O zat meni gyzyklandyrýar sen oturyp gelen. Ýöne seniň şu käbir ýerlerde özüňi alyp barşyň şu ponýatiýalara deň gelenok dara. Ýagny woroskoý ponýatiýalar. Wolýada ýaşap ýörsler, po ponýatiýada ýaşamzak-a. Indi sen indi wolýada ýaşaýan diýip ponýatiýaňy aýyrmalymy? Seret Worowskoý žizne girse bar onda men bir zat aýdaýynda. Ilki siz aýtjak bolýan zadyňyz sizi goldamaly diýýän bolýaňyz dogrymy? Meni goldama, meni goldama, ýöne prosta Aslynda özüňi durma durma düşünmediň sen diňle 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 diňle. Aslynda şu aktiwistleri goldamaly aslynda worlar bilýämiň? Sebäbi olara protiv bolmaly däl aslynda bilýämiň? Şo worlar şolara protiv bolmaly däl bular halk üçin edýär diýen ponýatiýasy bar düşündiňmi? Hawa. Worlar, worlaram şeýle ponýatiýa bilýär. Aýtsa aktiwistlerem halk üçin edýär diýip, düşündiňmi? No Hmm. aslynda aktiwistler halk üçin edenok, a ine Nurmyrat Bazarow aýdyp otyr, o pul üçin etdi, ol pul üçin etdi, bu pul üçin, o DWT-da Abdylla otyr, men pul üçin edip otyryn diýip, dogry aýdyp otyr, pul alýan men 500 dollar diýip. Belki bardyr öz halk üçin edýänler, malades, etsinler, men bir zat diýmeýän, et her kim eder, özüne jogap berer, her kim eder, Özi Ana, çeker. Düşündiňmi? ana, ana. Indi şolaryň indi seret barysyny bir aýakdan sürüp bolmaz-a indi on adam bolýar dokuz sany alýan eken. Liçno maňa hiç kim hiç zat berenok. Bilemak saňa может berýändir Ýa ýa eýlekiler ony berýändir. gara seret bir zat aýdaýynda Özgeldi saňa berýäni bermeýäni men bilmeýän ony sen bilýäň birem Allah bilýär birem berýän bilýär. Düşündiňmi men Hawa. predýawa edip bilmeýän saňa. Düşündiňmi? Hmm. Belki sen belki sen belki sen janyňy doýunyp çykansyň belki sen öýüňe basyş edendirler ýa Bilemok onda Farhat Durdyýew ýalylary gorkuzyp basyş edip bilýär mysal üçin. Her hili zat bolup bilýär men aýdyp bilmeýän sen näme üçin çykyp ýöräňi men bilmeýän sen bir özüň bilýäň başga hiç kim bilmeýär. Hakykatyň hakykatyň tarapynda men seret. Bir janyň bar seniň we meniň ýara sen alarsyň meňkini ýa-da men seňkini alaryn. Şu taýda iki ýol ýok-a dogry dälmi? Ýagny men şu söweşde ölmek bir abraý dälmi? Worowskoý zakonda wapşe atylyp ölmek ölmek şu taýda ýoluň üstünde ölmek bir Men gara bir awtoritet zat sanly. aýdaýynmy sözüňi böljekdä Worowskoý goýaly indi şolar ýatanlar ölenler ölenleri ýatan ýeri ýagty bolsun žiwoýlaryňam jany sag bolsunda şo temany ýap seret. Şu adalatly şu men halk üçin çykdym diýenleň içinde bara. Menä hiç kim göremok ýöne bir tiktokda adalatly bolýan Maksat Baýmyradow diýen oglan. Düşündiňmi? Sen wideo wideo goýýaň ene aýal gyzlar barada men spesialny goýup şony upominat edýän-de. Eý goýmaň-ow beýtmäň-ow diýip. Ýazýa her gezek ýazýa. Goýmaň beýtmäň aýal Şol gyzlarymyzy oglan onda masgara etmäň diýip. Sen onda şol oglan şo zat wideony goýanda men özüm lişni şoň efirine girip şoňa aýtdym Aýna diýen gyzyň Aýna-da däl ekeni şony şeýtme diýip Ýok aýt sen düşünmediň düşünmediň ýa bu Maksat aýtdyn ýokarymda otyra Baýmyratowmy Baý Hä Baýberdiýewmi eken. Hä familiýasyny Adalatly tanadym. diýende içiňizde adalatlysy şu Düşündiňmi? Ýöne o günem bozuk goýdy, ol Maksat tükeýne bilen eý konsullyga işleýän diýip puly işlediler pylan diýip. Dogry men etdim ýöne men konsullyga işledimem etdimem patamu şto Merdan maňa wolýa berdi. Meň sudnamalarym bar ony şirketler bilen işledim. Ol oglanlar rast türmede ýatyr. Men bärde otyryn düşündiňmi o zatlar ne interesno hiç kime ýöne prosto biderek düýnküde efiriňizde şuňal zat etdiňiz propaganda ýöretdiňiz eý Jemşidem etdi. Sposobnosty bar erkekler edýä. Düşündiňmi? Men lýuboý bir ýerde praw bolup çykýan. Düşündiň? Sposobnost bar etdim. Ýöne Dogrudyr. ýöne birazrak adalatly diýen ýerinde Özgeldi senem adalatly bolmaly. Köp ýerde bolýaň Azat Haýytbaýewiň efirine girip oturýaň. Hawa gowy ýerlerinde gowy zatlar aýdýaň men eşidýän käwagt ýöne her gün-ä girmeýän. Agşam girmeýän gije girýän. Gije diýende gündiz her hili-de ýagdaý. Ýöne senem bir adalatly bol diýýän-de bolaňda. Özgeldi jan. Zakir janam geldi. Assalamu aleýkum. Ugrat zapros, ugrat Aleýkum. alaý. Neme, He, bir dakika, bir dakika, şu ýerde gepleşelim. Şu bor disiz, zakon disiz, eşit otman da. Onuň üçin bir Ine daşdan Zakir bakyp ne türkmenleň war zakony ne Stambulda türkmenlere jogap berýär. Karanawat edilen şu liçny. Ýok, ýok. Dogrymy Zakir? Estagfurullah, men öz özümi haýran Barmyň sen sen soruyorlar menden jaňa Zakir barmy nirde girmeýär diýip. Neme alyp geliň aga. Indi gara Öwez geldi. Öwez geldi. Bire Zakirjan maňa aýtjaň bar men çykyp durjak 5 minut. Tamam mı? Yok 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 aýtjak zadym ýok janyň saglygy. Indi boldy bratan. Bolýar Öwez geldi sakman otur. Bolýar saglygyň saglygyň. Öwez Bilemok, geldi. Patişe, seni alyp bilemakmy, ýa alynymmy ýa görneňakmy? Öwez Düşünemok. geldi. Aýdyber, aýdyber, diňe tutyn. Hiç kime hem ala oturma, ikimiz bir gepleşeli. Boladymy? Çünki lişni kelle agyryk geremez. Eşidiyorsan. Son kim bilen gepleşemen sen gepleş. Yo. Aýdyber, aýdyber, eşidip otyryn, eşidip otyryn. Öwez geldi. Sen özüňe uverenmi bir zat yapabileceğine? Düşünmedim men. Sen o peste yazıp oturmadan bir zat etdem. Sen özüňe uverenmi bir zat edebileceğine? Elbetde, elbetde. Näme edibilesen? Näme many, manyda soradyň? Yok sen çıkan bir bir çeliň bardyr ha dogry däl? Bir etjek çeliň bardyr. Dünýede men düşünemok şu soragyň konkretno bir aýt-da. Şu ýola diýeniňde durmuş ýolunamy ýa-da şu e, politika ýoluna diýýäňmi? Haýsy ýoly? Ya sen azı çıkıp TikTok'ta sen e, durmuşyň üçin emede sen bazı gepleşikden gepin näme politika, правильно? Men şu wagt gepleşip oturan gepim gürrüňim onda eşden däl agzybirleşdirmek türkmen. Selam aleyküm Mehmet geldi. Ve aleyküm Nasıl selam. ağzı Ee, sizden bir hayışım var. Biz sizden bir saniye e, beni şey deseniz Övez geldi. Aýda aý doganjygym. Şuradan e, bütün tanıdıklarına, dostlarına, yakınlarına, bildiklerine canlı yayında herkese haber ver. E, önümüze hafta salı günü ya da e, ondan sonraki salı günü e, Fatih Erbakan hocanın başkanın mitingi olacak. Bütün Türkmenistanlılar gelsin. Ne derdi varsa şikayeti varsa başkan görüşecek dedi. Oradan da Türkmenistanlı diplomat da gelecekmiş. Tamam mı? Görüşüyorlar şu anda görüşmeler. Biz bir aydır görüşürüz bunlar bilen. Tamam mı? Atamırat Ayşer de bilir bunu. Doganjygym E, men Esenlikler- Ukrainada ýaşaýanda seň aýdan adresiňem bilemok nirdedigini. Ýöne men aýdaryn. Ha, tamam tamam. O, o zaman sen tamam o zaman tamam. Ben senin Türkiye'de olduğunu düşündüm. Tamam tamam. Meğer sağ ol tamam. Bolýar. Gelýär men seret Patişa seni alýan, sen ýöne geleňak aşak düşeňak men bilemak sen nädip çagyrmalydygyny. Ey Huda. Zakir aýdyber doganjygym, aýdyber arkaýyn. Ya benim açacak zadam şu Övez geldi. Diňe toz var ama derek yok. Yani açacak zadım. Yani bakıyorum burada herkes kahraman, herkes başarılı ama icraatta bittesini görsen hiçbir şey yok. Boş boş zamanı kaybedip boş boş özünüze boş zada harcıyorsunuz. Başka zada değil. Zakirjan, aýtjak zadyň şu bolsa seret düşündireýin. Hmm, Her kimiň her kime aýny wagt berilýär gün içinde. Ondan her kim öz eline zady näde geçirmelidigini güni. Onuň üçin sag bol maslahatyň üçin. Yok Şu efir maslahat açmakdan öň berem yok yok maňa kara öz geldi maslahat berem yok. Maňa kara men bir zada boku ye bilmesem şo boka baryp bulaşym man. Düşünem sen. Ama ye bilmeyecek zadın var. Yiyecek zadın var. Onu ayırt edip öğrenmen gerek. Sen şöyle şöyle nemeye çıktın? Premier. Nemeye çıktın? Ha? Sen sadece halkı ağzı bir edemen de. Doğru mu? Senin ağzı acışına göre. No. Sen halkı nasıl ağzı bir edebilesen? Ot vopros sana ver otma. Nasıl ağzı bir edebilesen? Seret birinji oçurt näme diýjek. Hmm, Ýa bir iş edip bilmeseň, şony etmeýän diýdiň. Bunyňy öz özüňi allaýaň sen. Näme üçin? Çempion, UFC, boks, sportdan, любой zatdan şolar ilki başda gelende ýönekeýje şony sporta getirip höwes öwredýärler şol çaga, çagalykdan alýarlar. Sen uzun başka Indi bu temaya zatdan men geçiyorsun. nälik Kara, er kara öz geldi. Sen uzun başka temaya geçiyorsun. Sen ayda sen ayda ben halka ağzı bir etmeye git. Birinci o birinci oçur sen özüne vopros ber. Sana halk kim aytты? Kim sana yani beni ağzı bir et dep sana ben yüz tuttum mu? Yok. Sen kendi kendine çıkıp özünce bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Nasam deli bir tanaldık bir adam emez sen. Nasam deli seni kimse tanamadı. Doğru mu? Kapalı kutuda sen. Ya halkın özü özüne derdi yetik doğanım. İnan ki halkın kellesi senden daha güzel işledi. Benden daha güzel işledi. Düşünsene halkın derdi neme bilemsen. Ben sana diyeyim mi? Halkın derdi işlep ayağa kaldırmak, beçesini, ailasını diklemek. Yine bu düşünemsen. Başka zat yok halkın kellesinde. O sen bora çıkıp 100 kere oturup o ayda oturanın bile sen dinleyen adam yok. Düşünemsen şunu. Bolýar, seret Zakir düşündüm men. Hmm, halkyň agzy bir bolan sen özüň görüň ah, geçen efirde geldiň. Eee sana Nurmuratdan şo ikiniň aralyk kawga boldy. Şo zat gerekmi? Например diýen. Bana gerekmez kara öz geldi. Bana, bana kara bana gerekmez. Ben onun oyuna neçə gezek zamat etti öyüne bardım. Özü yaxşı bilədi. Öyünün daşı yaş otan yeri bile küçük yaşam idi. Ben utandım baranıma. Ben şonu tutan bolsam ne mi olatdı? Kavga bulattı. Faydası var mı? Yok faydası. Потому что değmedi. Düşünemsen? Herkes özüni şurdan barana kadar atviçet edemem. Baran soň atviçet edip bilmedi hiç kimem. Soňuna durup bilmediler. A bu atviçet edemen özüm üçin jogap beremen demek yani şu bolanda berebilir. Ya şu zadyň manysyna düşünmedi. Men islämakda şuny seret. Maksat ses gelýär birazjyk ýapaýda. Şu zatlary görüp ine üç aý boldy-da men gelenime şu tak bir birine men ine şu bir propagandistlerle hem sögüşemak oňarsam aktiwistleriň köpüsi topulýarlar maňa. Bir birem gürläp başlaýarlar. Başda men çykdym. Başda nasıl çykdym men? Ben bularyň efirine kandak bolup ýalňyşlyp takyldym. Bular bu zatlar dogry aýtym düşünmedim. Soň bulara wopros berdim bir ikide. Eý dedim, o kanakasy bolsa desem maňa küfür etdiler bular. Bu aktivist diýenleri aktivist emes. Aktivist demek ýa na samom dele kötü bir şey değil. Aktivist demek o yani hökümetiň kemçiligini ýüze çykaryp görkezi bilen adamlar. Ama burada aktiwni hereket ýok ha. Bularyňky aktivistmi? Bular näme, näme sadece adyny taşıyorlar. Aktivist dep milletiň enesi bajasy kalmady. Bu aktivistlikmi? Milleti çökürmekden başga zady ýok. Bu aktiwistlikmi? Aktiwist makam bolmady. Öwezgeldi aga. Bir minut rugsat berseň men jogap beräýin-ä şul oglana. Arkaýyn arkaýyn gürläber. Menä kän gürleden az Sag bol. Gürläp başlaýan göni başga sorag berýän. Agam şu Zakirmi şul baharyp gürleýädämi gürleýän oglan bu Zakirmi şu? Patismi näme omy gürleýär. Aýsam bolsa ýaňy özüňä aýtdyň halky diýdiň agzybir etjek bolup aýdyp agzybir edibilmäň diýýäň. Soňundanam aktiwistler halky bulaşdyrýar milleti diýýäň. Onda siziň öz diýýän zadyňyza özüňiz garşy çykdyňyz. Biz gowy zat etjek bolup edibilmeýän bolsak olar erbet zat edibilýärmi? Indi dur men sana ben sana aýdaman. Sen ine Nädip ol netijä Ýok ýok sen aktiwistmi? Aktiwistmi sen? Men däl aktiwist. Ýok, tamam. Ýok, aktiwist däl, aktiwist bolup bilemok intäk. Başarsam boljak, başarsam boljak ulalamda. Tamam, indi maňa söyle ýani aktiwist demek näme bolady? Wot sen maňa düşündir. Halkyň enesi, bajasy ýa aýlasy ýa-da aýlasynyň suratyny çykaryp goýmak bolady. Bumy wezipäni kylamaly? Sen bul aýdýanyň dogry, ýaňky aktiwist barada aýdanyň dogry. Sen o aktiwistleriň ýalňyşyny görýäň, ýalňyşyny bilýäň, hä? Onda sen näme üçin şolaň şolar bilen sögüşmän, şolaň ýalňyşyny düzetseň bolanok? Menem bilýän şolaň ýalňyşlaryny, ýöne men sögüşjek bolamok-a, baryp şolar bilen urşamok-a. Men şolary sendenem gowy tanaýan. Men ýyllar öňçe tanaýan. Ýöne men ýalňyşyny aýdýan-a şolaň. Tamam maýly malades. Indi men sana bir zat aýdaman. Sen meni tanamysan. Men eskiden çykan wagtym men çykan wagtym. Zaten hemme halka agzy bir edemen dep çykdym ýola. Bu ýola. Zaten o, o, o zamanlar zaten 500 ta 600 700 kişi adam benim üzerimde izle oturar. Aktivistler, aktivist de yürüyenler benim için virüstü o zaman. Ben şoları düşmanları Bolýar. bilen bile Duşmanlary bilen bile birlikde efirde sögmeýin normal şekilde düşünmek üçin bir açan programym bu. Bildiňmi? Şony hem başardym men. Soňunda Indi sen başarmansyň. Başardym men o. Näme üçin onda halk agzybir däl? Halk değil. Aktiwistleriň özüniň arasyndaky duşmanlyk diýip. Şo zaman. Ýa sen olary boş ber. Olaram bir halk, olaram bir adam. Sen öz sen indi mysal üçin sen şu halky agzybir edip başarmansyň, aktiwistlerem agzybir edip başarmansyň. Ýöne mesele men Öwezgeldi başararys şony belki sen başarmadyň diýip biz başaramzok diýen manysyny berenok. Diňlesene, diňlesene. Birinji oçer, gara, birinji oçer hangi ýolda gidip otan muny özüň kabul etmeň gerek. O zady başary bilseň bu ýola girmäň gerek. Dogrymy? Eý, bularyň amajy Türkmenistanyň ýurduň düzelmesi emes. Bularyň amajy Hemmesi däl. Bak diňle, meniň tanadyklarymy söýletmem. Bularyň amajy bärde özüniň haýatyny bir adam halk üçin çykan bolsa, bora sygynma alyp, bora tykylmydy. Birinji oçer. Çykdykmydy? Halky öňe sürüp-de özi arkada oturmydy. Ýa şo gerçek bir aktiwist halk üçin çykan bolsa, halkyň öňünde giderdi. Düşünämsen şo? Haýsy etdi maňa şulerde çykardan şularyň bir lýuboý bittesini çykardan aýt şu ene şu halk üçin ýa şu zady etdi-de men saňa aýdyn. Dostum diňlagam. Içinde ýalňyşýanlaram kän erbedem kän hemmesi gowy diýjek däl. Ýöne hemmesi ýaňky aýdýanlaň däl sygynma alyp bärde galjak bolup öz peýdasyna işlänok hemmesi. Içinde ba onýalylaram ba. Ýöne hemmesi däl. Tamam Olary biz haýsy maňa aýyplamalyň aýtda diýjek öz bolýan. paýdasy üçin emes halk üçin ýügür otan haýsy maňa primer getir görkezäý. Eý, men pylan diýip atlandyryp oturmaýyn, ýöne hem men hiç wagt adamlary ýargylamok. Sebäbi Menem ýargylamak ýargylamok, bolmaýar. amma men dogry zatlary aýdyp otman, ýegse sen gerçek bolsaň, ýani Sen gerçek aýt onda bolsaň haýsy şon ýalak? hiç Haýsy şon bittesine ýalak onda bizem bileli. Maňa gara, hiç bittesiyem men şulara hiç bittesine biri birine men daže uwažat edinmedim. Gerçekten açyk mesele. Потому что bu gün biri biri bilen oturyp dost bolup halkyň kellesini aýlandyryp erten biri birini sokup duratdy. Düşündiňmi? Ýani Sen bularyň wara içinde olaň görýäniň aktiwist däl-ä. A näme olar? Sen neme daýyny tanaýaňmy? Ok hemmesini. Myrat bar, onsoň Guwanç, Serdar, Arslan, Batyr, bir giden oglanlar bar. Sen tanaňok olar beýdip çykyp börenok pikir etme sen. Ýok, Gaty men gowy olary oglanlar bar. tanamok. Ýok, Sen olary wara tanamok. öz şermendeler bar içinde bigaýratlar bar. Ýöne aýtjak bolýanym seň Güze görnenok olar. Ba oglanlary men tanaýan, bulaň hemmesini tanaýan men, ýüzbe-ýüzem görüşdim, paçti 95 prosendi bilen-dä. Ýöne diýjek bolýanym, indi hemmesine diýip bilmeýäň, olaň içinde Ýok, ba men gör, bigaýratlar, men men atlaryny agzap oturmaýyn, ýöne ba Maksat, gowulary. Maksat, Maksat, men gördüğüme, gördüğümü aýry bilemen. Düşünersen, görmediğimi, tanamadığımı, bilmediğimi ben o adam üçin bir şey aýdy bilmeýän. Ben Seret, gör otan aýtjak zatlarym şu. bolsaň, meňki ýalak aýt. Men göni diýýän-ä, ine, Nurmuhammet Annaýew diýýän, Direliş diýýän, Farhat diýýän, ýyllarja aýdyp gelýän. Onsoň kim bar? Eziz Mämmetow bar. Ana, şol adamlary getir, şol adamlar gowy adam däl diýýän. Ýene bar birküç sanysy. Men gönümel ýüzüne-dem aýdýan şolaň. Ana, sen şeý diýip aýdybilýäňmi, haýsynyň edýän netini? Men netine çen aýdýan, özlerine-dem aýdybilýän. Hemmesiniň, ýagny diýjek zadymy, gowusyna-da gowy diýýän, erbedine-de. Ilki ýüzüne aýtýan, ýüzüne bolsa köpçülikde aýdýan, göni. Tamam da şimdi hazır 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 pesede ýüreýänler şolar emezmi? Şolar çykyp çykyp gece gündüz efir açyp şolar wakyrdap ýürepdi ki. Jan agam olaň sen indi diýibilmersiňä Nurmuhammede sen aktiwist diýip ýa-da oňa şol erbet diýip sen gowulanlara sen erbet diýilmersiň olaň içinde men ýok diýemok Ýok, haramzadasy. Men, men gara başda aýtdym. Öwez geldi. Sen de bilesen, sen de bir wagtlar katlatdyň, biletdiň. Men her zaman aýdaman, bular aktiwist emes, bular wirus. Vsyo, meniň üçin ular sadece ular özü üçin aktiv geçerli. Meniň üçin aktivist emes. Потому что aktivlik hareket yok hiç kaysında. Bular özüne cevap berbilmedi. Ben bu Sen jogap defalarca berbilýäňmi? Sen näme edibilýäň? Sen edibildiňmi şolardan gowumy sen? ben näme edibildim? Men halka ya hükümete karşı ya halkı uyandırmak için çıkmadım ama. Näme üçin çykdyň? Ben çıkan sebebim parime ifirde her gün uruş uruş dava ine şo üçin biri biri bilen normal ene baca yetmin normal diyalog kurubilsin dep ben o üçin ifir açtım ve şonda geldiler şo virusu hem geldi kalanı hem geldi gelip adam da gepleşip bilet de diyalog E, sesini kurdular. aç da gel oturan. Nime? Zakir. Ha, sesim asla mı hazıram? Indi normal. Maňa gelýär. Yok, Aýdyp şolar bolduňmy? ine, şolar, şolar ine mesela gelip ifirde ene baca yetmin biri bir bilen düşman bolsa hem normalny gepleşip bildiler. Boldy vsyo başga men amacym ýokdy men zaten. Ýok, indi sen şony başarmansyň, diýmek ki seň başarsyzlygyň. Ony indi sen başarjaklaradam zyýan etjek bolma, ýa isleseň-ä goldaw ber ýa-da bize goldaw bermäň, ýöne aýagymyza çolaşmasaňyz bolýar. Biziň bar-a derdimiz bir zat gazanmak däl, biz diňe halky agzybir edip Öz beýnisini ulanybilseler bir öz bilýänjämizden öwredibilsek boldy şol. Mysal üçin men Öwezgeldi aga bilenem sögüşdim. Başda seret indi sögüşemok-a. Ine otyryn ýa-da normalda uzak gürrüň 3 aý bäri ine mysal üçin dogan ýaly bolup gitdik. Ine tanyşdan dost tutunýar, ýatlardan tanyş diýýär. Bilýäňmi? Diýjek bolýanym, hemme kişi bilenem adam bolsaň-da, özüň bolup, özüňde bolsa-da bir etmek netiňde şoň bilen duşmançylygym ýok bolsa, ýene ýok bolsa, hä men bir gezek sögüşdim diýip, birinji gezek däl, iki-üç günden sögüşdim men Öwezgeldi aga bilen ýadyma düşýändir, efirde zatda, ýöne. Düşünişip bolýar, adam ekenik bizem, bulam adam eken. Hatda mendenem gowy eken, men özüme gowy diýemok, gowy adam eken, men erbet ekenim diýip pikir etdim. Şolar ýaly netijä geldim, mende eken günä. Mysal üçin aýdýan, diňe Öwezgeldi aga däl, näçe sany oglan bar şon ýalak. Beý diýip hemme kişini deň ýargylap bilmeýäs. O diýjek bolsaň dost agamjan, gönümel şahsy söýle. Pylany diý, pylany diý. Palança diý, palança diýemez. Men gördüğümü söylüyorum. Ma şimdi maňa gara maksat. Bir zat Kimi gördüň onda adyny aýt. Bilmem. Ben ne yine Annaýew hemmesini, Dur Soltanyň çe hemmesini gördüm sen. Hawa. Boldy, menem gördüm olary. A menem diýýän. Diňle indi, ben sana bir zat aýdaman. Sen şu anda benim öňümde bir bardak bar. Düşünemsen, içi dolu çay. Şu bardağı Hawa. içmen için ya gelmen gerek, doğru değil mi? Hawa. Ya şu içmen gerek, doğru değil mi? Ya da sen şu duran Hawa. yerinde şu çayı içibilemsen. Ýok. He. O zaman sen azı şu orada, sen şu orada, yine sen bana bir zaten doğrusunu ayt. Hiç bittesi şunu aydı bile yok. Haýsy wifirde çykotan, zadedotan. Ey, ben düşünotman sizin ne yapacağınızı. Yine ben primer sana aydaman. Senin yapacağın işin neme? Ben sana aydayım ya. Sen halkı Maňamy? uyandırıp, Ova, yine mesela benim düşüncem boyunca yani doğru, moş yanlış bol bilen, moş doğru hem bol. Senin amacın TikTok'ta oturup e, prostitut adamlara bize düşündürmek emez ya. Sen halkı uyandırıp halkı e, sözünün kellesine kullansın Türkmenistan'a varıp bu hökümete ayırıp kaytaldan bir sistem kurmak. Doğru değil mi? Amacın şu. Nirde eşitdiň men şon ýaly zat gürlänimi? Yo, ne, Eşitdiňmi men bir ýerde şon ýaly zat gürlänimi? Halkı halkı nemesine uyandıracak? Yani halk tupoya emez ya doğru. Sen diňle, men diýýän seret. Ine aktiwistleriň içinde şon ýaly düşünjeliler bar. Ýagny hökümeti ýykmaly ýa-da prezidenti ýykmaly, oňa başga adam goýmaly diýýärler-ä. Men haçan şony gollanymy gördüň ýa-da men şolara şoň üçin garşy çykýan-da, men şoň üçin garşy. Indi sen maňa şeý diýdiň-ä dost, şu wagt maňa töhmet atdyň. Meň agzymdan şon ýaly zat çykdymy? Ýok, ýok, men seni aly indi birinji gezek azy görüp otman-da meselem. Sen eýýäm maňa ýorum ýapýaň-a dostum. Ýok, mesele Maňa sen eýýäm töhmet atyp otyrsyň. Gara, diňle indi sen, men diňle men saňa aýdyn karoç. Normalde men bu işin içine girjek emesdim, bir konuşjak niýetim hem ýokdy, ama ýene tekrar ýene de zada geldi ya. Indi konuşalım. Şimdi e, seniň Dur Soltanyň Başgasy ine şu ýerde çykyş edip ýörýän dirilişiň näme üçin otdan halky oýantyryp, halky hökümete garşy kulanjak bolardan. Dogrymy hökümeti ýykmak. Hawa. Hawa şon ýaly şolaň neti Nurmuhammediň sesi şon ýaly. Evet indi maňa gara. Türkmenistanyň düzelmesi üçin bir bardak çatlaýanda u bardagy ýykyp tekizläp gaýtaldan başga bardak koýmak bilen düzetip bolmaýdy. Çatlak ýerini naborot şony Ýok indi sen ondan geç. Ýaňy maňa diýdiňä. Seň netiň şo diýdiň. Diňle indi ben saňa aýda otman da meselä. Bir zady düzeltjek bolsaň bir zady ýykyp ýumuryp emez. Nabara şo düzük zadyň eksigi bolsa eksigini ýüze çykaryp görkezseň u zaman düzeledi. Düşünemsen? Ama bularyň men azy TikTokda görotan adamlarym çykyp gece gündüz mesela efirde oturyp näme üçin ine diňe şu halk oýanyň ana halk mundak edeli halk mundak edeli primoý aýdy bile ýoklar şolar gidip gideli hökmedi ýykaly diýýoklar da şo nimeye getirip Şo milletiň beýnisini ýokdalar. Şu dogrumy? Dogry emes şu zat. Çünki bir zat etjekmisan, primo aýtjaksyň. Ine şu zady men etjek, halk siziň kömegiňiz gerek, ine şuna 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 men etjek men. Ine onda ine bu dostoýn söz. Gepli bar indi maksat buyur. Indi dostum, seret, ýaňy aýtdyň-da maňa sen. Bir zat diýdiň maňa. Meni birinji gezek görýäň, tanaňok, zat edeňok meni. Ýöne pikiriňi aýdyp bilýäň. Türkmeniň häsiýeti şu. Ýagny intäk meni tanaňok, bileňok, göreňok, meň kimligimem bileňok. Ýöne sen men hakda pikiriňi aýdyp bilýäň welin, uje men saňa bar-a ynanasym gelenok diýýän zatlaryňa. Hatda meň diňläp, seň bilen agzymam deňäsim gelenok. Sebäbi men boş wagtymy gidirýän. Sen seret agamjan, uly oglan özüňe, menden ulusyň sen. Hä? Men men tanaman sen maňa töhmet atsaň bolýamy? Men tanaňoga sen. Ýok, töhmet kim aýdypdy? Men saňa başynda aýdypdym. Belki ýalňyş bolup biledi. Amma men öz Ýok, beý diýmeli däl. Dogrudan. Emin bol, emin bol. Agamjan seret. Emin bol bir zatdan toşna bil meň netimi bir ýerde agzymdan şon ýaly söz çykan bolsa ýüzüme bas ýöne bir ýerde meň o meň diýen zatlarym onda men men kän diýdimä. O döwlet ýykmaly däl biz döwlet ýykyp ýa döwlet gurjak bolamzog-a biz. Biziň döwletimiz bar, ýöne kemçilikleri bar, şony düzetmeli diýip jan edýän men. Kemçilikleri düzetmeli diýýän. Ýalňyşlyklary düzetmeli diýýän, onam halkyň özi düzetmeli diýýän. Halk diýýän kanunlary bilmeli, borçlaryny, hukuklaryny, haklaryny bilmeli diýýän men. Erbet zat diýemok, ahlakly bolmaly diýýän halk, adalatly bolmaly diýýän, dogrumy? Ýalňyş barmy diýýän zadymda? Men kanuna görä ýöreýän. Kanunda her bir raýatyň öz hakyny, hukugyny goramaga borçly we döwletiň niresinde ýalňyşlyk, kemçilik bar bolsa, şony düzetmek we rejeleşdirmek ýaňky biziň borjumyz. Her birimiziň borjumyz döwletiň bir ýerinde kemçilik bar bolsa düzetmek. Diňe prezidentiň görewi, wezipesi däl, hökümediň wezipesi däl. Her bir raýatyň 18 ýaşa ýeten biziň wezipämiz şol. Bir ýerde ýalňyşlyk bar. Ýaňky e, döwülen ýerler bar, ýaňky degen ýerler bar. Opşy bar indi maşyn ýalak zat da hukuk näme döwlet. Soň indi bir ýerinde näsazlyk bar, benzin kän içýär, meselem tiroid edýär. Indi şony oňarmaly. Kemçilik nämede? Şony tapmaly, şony düzetjek bolmaly. Men şony diýýän, ýöne sen geldiň-de, indi maňa eýýäm pikiriňi aýdýaň, birinji gezek görüp, intek on mundam gepleşemzok welin, Sen men hakda pikiriňi aýtýaň. Men ondan gaty göremok. Hä, ýöne özüňi tana diýip ýagdaýyňy bil diýjek bolýan. Sen ýalak biziň halkymyz. Hemme kişi hakda şolar ýalak pikir edýär. On ýalak däl. Ýa adam özüne görä pikir edýär. Meni bilen biler diýýär, bilmeýänem kendi gibi biler diýýär. Düşünýäňmi şoňa agam sen? Men sen özüň şoň ýaly bolaňsoň, hemme kişinem şon ýaly görýäň. Sen indi men saňa aýdyp berdim. Bolýamy şeý diýsem? Gara maňa aýtgan o zaman Türkmenistanyň kemçiliklerini düzeltmeli diýsene. Neme kemçiligi bar? Ot maňa net olarak söyle kan kemçiligini. Aýtma. Näme diýdiň düşünmedim agam. Türkmenistanyň neme kemçiligi bar seniň göz öňüňde? Aýtgan. Aýdaýynmy? Sag bol. Aýdaýyn. Türkmenden, Türkmenistan döwletinde kemçilik. Adalat ýok. Ahlak ýok. Liýakat ýok. Şo zatlary ýola goýmaly. Adalatyň ýoklugynyň sebäbi, adalat ýola goýmak üçin ahlak gerek. Ahlakly bolmasy üçin adamlaň akyly gerek. Akylly bolmaly adamlar. Onsoň ahlakly bolup biler, ahlagy öwrener. Onsoň adalatly bolar adamlar. Şeýdip hemme zat düzeler. Adalat ýok dediň, dogry emesmi? Adalat ýok dediň. Hawa ýok. Adalat bolmasa aeroportda wzýatka alanlar hemmesini basdyr. Dogrymy? Adalat bolmasa ogry narkoman hemme zady ýumdy. Dogry dämi? Dogrymy? Hawa, hawa, basdy. Hawa, burada adalat barmy ýokmy? Men saňa bir zat aýdyp bereýin agam. Ýok, ýok, ýok. Indi şo diýýän zatlaň dogry, onyň dogry. Ýöne gutardymy? Wzýatka korrupsiýaň düýbünden aýyrybildimi? Ýok, gynansak-da aýyrybilenok, başaranok. Prezidentimiz başarybilmedi şony. On üç ýyl wezipesinde oturyp, korrupsiýany aýyrybilmedi. Maksat, ine gara şurada men saňa adalatyň ben görüm gözüm bilen gördüğümü söylüyotman çıkar olsa sen de kabul ettin bunu tamam. Şimdi ikinci nimeye geçemiz. Şimdi kara vizyatka berende onu prezidente mi beriledi vizyatka? Prezidente mi berildi? Prezidente berenok. Işgärler alýar, aşaky işgärler alýar. Ine kara ben de zaten kara bot doğru aýtdyň. Işgärler aldy. Ony halkyň özi ine kara hazır mesela Hasan Hüsen barady, otura durady mesela bir dokument dogurlamak üçin. Ey dedi ey palança manat pul berin dep muny halkyň özi edi utana. Özi ber utana. Ey nimesine gelmedi. Ey 5 manat beremen onun için tezrek alaman bitiremen dedi. Bunu halk ede yok mu? Aýt bana. Ony halk edýär. Halk edýär, halkyň günäsi ol. Ha, bu a, buradaki azı viruslar çıkıp nemede otan? Ana vizyatka al otanlar. Bilenok da şolar. Prezidente alıp gid otanlar. Если prezidente gid otan bolsa şo pullar, vizyatkalar alınıp. Näme üçin sen gazetin içinde pulu koyup eltip beresen da mesela bir zat berjek bolsan, doğru mu? Gizli. Dogry, oňa men goşulýan, ony gollaýan, ol halkyň günäsi. Indi o temadan çykaly. Men ýene bir sorag bereýinmi? Adalat bar diýdiň-ä. Mysal üçin, Serdar Berdimuhamedow prezident, kakasy, kakasynyň ýerine geçip oturdy, dogrumy? Şol adalatlymy seň pikiriňçe? Belki ondan has ökde, has başarjaň, has bilimli, ylymly, tejribeli, ýetenekli oglanlar bardyr. Näme üçin öz başarjaňlygy bilen gelmedi? Gara službada wagtym, službada wagtym bir gezek seçime gatyldym. Ana, öz adymdan konuşdum zamana. Dörtde aday çykdy. Şu Berdimuhamed prezidentimiz bolan wagtlar bolmadan önce şu Berdimuhamedow hem şu adaylaryň içindedi. Lebapdan hem bardy, Mardan hem bardy, zatlar hem bardy. Şonda haýsyna neme etjek bolsaň koýatdyň. Menä mesela e, gördüm içinde şunikdek şunikdek Berdimuhamedowa berdim. Ine men öz adymdan konuşamam şuny. Düşünemsen? Ondan başga seçime katylmadym hem oý hem bermedim hiç kaýsyna. Ne meniň aýdyp biljek zadym şu. Indi ýene bir zat. Sen obada okaýan, okan bolsaň, görensiň, uniwersitete girjek bolsaň näçe ýüz müň dollar pul gerek. Bilimli oglanlar garyp puly bolmany üçin giribilenok. Ben okamadym kara, ben okamadym gerçekten. Men Okamadygam bolsaň, uniwersitete girjek bolsaň milliardlap, ýaňky milliardlap 100 müň dollar, 150 müň dollar, 50 müň dollar pul gerek. Bilýäňmi şony? Aç-açan alýarlar özem. Türkmenistandan mı? Hawa. Ben şu zady bilemem kara okaýan okuwlar mesele daşary ýurtdakylar hem okaýarlar diňe pul bilen okap gelip de bilimi ýok. Düşünersiň? Sen Şuny bilemem. ony goý sen Türkmenistana geçeli biz olaň ýurt ola mesele Russiýada men korrupsiýa ýok diýemok o taýam biziňkidenem erbet. Sen öz ýurdumyzy aýt şol adalatlymy seň pikiriňçe? Bilmeýän adam üçlügi hat ýaz bilmeýän adam uniwersiteti gutaryp gelip ministr bolýar soň prezident bolýar pul berip pul berip. Indi tanyş üsti bilen daýysy daýzasynyň üsti bilen seň üçin adalatlymy şo? Ýok, meniň üçin haçanda öz bilimi bilen ýerişmeýän adam lýuboý bir kesipde, lýuboý bir tehnikde, öz işiniň ustasy hakykatdan azap görüp geçmese, ben ony yani kabul edinmän hiç bir zaman. No, Dogry. Bir zat var. Şunu ýatdan çykarma. Ha, gara, hazır yurt ine şu ne tolka Türkmenistan ine hazır bular aýdady mesele. Ine bular derken ine ine şurada oturan bitte Bayram ambar Amerikada oturan bittesi de pastaýan aýdady Amerikadan primer alalym dedi. Amerikada bat men şu Türkmenistanyň nämesine guwanaman. Bak şimdi. Bizerde kanakan kynçylyk bolsa da no bizerde Amerikadakidi gibi ýaly her bir sokagyň başynda 100 ta bombuş ýok. Düşünemsen? Ine şu ösen döwlet şu. Nime desen bar döwlet şu. Ama halky köçede şonu. Bomuş bolup ýaşap ýörediler. Ben oňa press dedim ben. Hiç bir zaman. Ýok, men bara başga döwletleri aýtmaýda agam. Men bilmämsoň diňe öz döwlet. Sen sen Türkmenistany birden Moskwa etjek bolma, doganym. Birden Moskwa etjek bolma. Hemme zat ýawaş ýawaş bolady. Mesela şu Türkiýede ine az ýaşap ýörepmiz, işläp ýörepmiz. Ine şu şu döwletde bir gün işlemeseň aç galasan. Düşünemsen şu döwletde, şunuň özüniň halky gün görü bile ýok. Bak, ýabanjylar gibi ýaly öz halky özü bile şöyle gün görü bile ýok. Na samom delе bunu siz hemmeňiz hem görürsüz. Ben naprimer Türkmenistanyň şu zatlaryna guwanamam. Mesela bile perzentiňi bile rahat bile köçä kowary bilesen. Işiňi açyp rahat gidip bilesen. Ben şu zatlaryna guwanaman yani. Gerçekten aýdypman. Sigara, arak ya narkoman ya uzatlardan, men şu zatlardan priwes edemem. A burada mesela bir dakika işiňi açyp gitsen öýüň içinde zat galmady. Muny hemmeňizem bilesiz ki. Ya da beçeň bile o 13 yaşındaki beçe bile uje narkoman bile beňiň nemeleýini bilip ýaş çekip beripdiler. A bizeniň beçeler bile o beçeler halyp çilimiň nemeleýini bilmedi düzgün. E şu zatlara bile guwanmaňyz gerek. Şu zatlara bile naborot bile ýagşy demeňiz gerek. Diňe şu bitdeňiz çykasyz ýollary alyp, ýollary köne taza salnokdan ýerleriniň ýollaryny alyp çykaryp Türkmenistanyň borda görkezip nemeye gerek şu zatlar? Meniň bilmem, meniň düşünjemden gelmedi. Onda näme etmeli? Ýagny halka näme etmeli? Onda näme etmeli? Hem bilýäňmi, etmeli zady bilýän bolsaň, ýalňyşy bilýän adam dogrusynam bilýänsiň onda sen. Öwret edeli. Men öwret men şony etjek. Pylan zat Ben, et maksat ben sana jigim bir diý, zat men şony öwredeyim mi? etjek. Et Yok bir zat öwredeyim mi? Bakın şimdi. Bir agam bak, haýyş edýän. yok dinle ben sana aydı beremem yine kara. Benim öz düşüncem. Yine mesela Bolýar. aeroportta, aeroportta bir ayal doğanımız e, biletin üstünde hatta e, buna 2006'da 2016'da boldu şu suç herhalde yanlışmasam. Faraplı 92. yıl kız çıkıp aeroportta nemeler dedi. Sizler dedi beni uzatacaktınız dedi. Şuna şuna bol dedi. Ne için beni ize kaytardınız? Benim bilet aldım hemme zadım hazırdı deyip urş etti doğru değil mi? Bilesen şunu. Mesela şu yerinde yaptı. Şu yerinde yaptı. Ama sen ne için yerinde yaptın daşarı yurtta yapmaya çalışıyorsan ben onu hayret ediyorum. Mäni. Yerinde ne çok kızına Eşitmedim-de bagyşlarsyň Jaňgeldi agam, näme diýdiň? Çok kız yine çıkıp karşıma tek başına Lebatski Farap etrafında yaşıyordu şu kız. Şu çıkıp şu anda biletin üstünde kan da bun götürdü. Bruz tek başına. E, şu kızı isat etmediler. Şu kız mesela yine geldi az Tursa'da iş yaptı. Ne için şu yerinde yaptı hiçbir şey olmadı. As benim prosto canım yan otan yeri berden çıkıp Türkmenistan'ın maskara eden insanlar var. Ben ona canım yan. Git yerinde yap. Madem şu yola girmişim, şu yolu bir zat etmez Kardeşim. düşünüyorsan, kaç yerinde yapacaksın. Bolýa bir zat soraýynda. Kim kim neme etdi? Türkmenistany ýamanlady. Kim Türkmenistan döwletini ýamanlady? Aýt maňa birinji bilen garşysynda men bolaýyn şoň. Kim Türkmenistan döwletine atdy, dil ýetirdi? Kim bile ben sana sana verin. Dur Sultan'ın çıktı şu temada gepleşti. Alişer'in çıktı Sakar. Olar Nuru çıktı şu temada, Diriliş çıktı şu temada. Ee, öyle bu Nur Murat Bazar falan Bolýa. şu temada gepleşti. Boldy. Şimdi aktivistlere politika başladı. Ben sen sağsam zaten bunlar hemmesi köyde zaten. Hemmesi Bolýa bir minut dur şu ýerde. Indi seret men Nurmuhammet Annaýew daga Nurmuhammet Bazarowa onsoň Dürsoltana jogap beremok. Olar edibiler sebäbi men olara kellesi gowy işleýär diýibiljek däl özümçe öz pikirim. Indi men Alyşir barada aýdaýyn Alyşir Sahatow bar. Şol oglan hiç wagtam döwlete dil ýetirmedi. Biziň watanymyza dil ýetirmedi ýöne hökümet işgärleriniň ýalňyşlaryny aýtdy, orta çykardy, halkyň kynçylyklaryny, kösenýändiklerini aýtdy. Mysal üçin, her ýylda diýýär, ho wideo goýupdyr, rus dilinde goýupdyr. Tapawudy ýok, haýsy dilde bili gürläbilýänje dilinden eli bilen hereketlendirip düşürsün, başymyň üstünde ýeri bar. On bäş sany oglan ýylda barýa bolup ölenokmy türkmenden? Şony aýtdy. Näme etdi? Şol indi hökümet işgärleriniň seretmeýänligi dämi? Indi näme ýalňyş bar şo taýda? Maňa Alşirden gel. Men Dogry edip otandy sen, dogry däl? Az düşüncem boýunça. Hawa dogry edip otyr. Ben sana bir Dogry zat edýär. Aeroportda bun göterilen wagty, sen bilemsen şony? Sadece şunu aýt, bilesenmi, bilmisenmi? Nämäni bilesenim diýdiň? Düşünmedim. Bu arada aeroportda bun göterildi, bilemsen? Koronavirusu wagty. Hawa bilýän. Çalaja bilýän ýöne men ýokdum ýöne çalaja eşitdim. Indi men sana aýdyp başlaýyn. Gara diňle men sana. Men sana Alişeriň seniň men sen dogry eden zatlaryny aýdyp eşme. Şimdi orada normal halkdy. Meniň hatda garyndaşlarym hem bardy, meniň braçkalarym hem bardy, bratowym hem bardy o zadyň içinde. Düşündiňmi? Şu anda öýe gitmek üçin oradadylar. Orada bunk olan wagty hiç kanakam bir aktivist ýokdy orada. Aktivist dedim ben da viruslar deyin da şonu diyeyim. Çünkü aktivistlere neme etmiş olanım. Şu viruslar yoktu. Erten suyun kamera süre barıp millet yaptıktan sonra biz yaptık bunu ettik bunu ettik de Alişer'in bak Alişer'in Dur Sultan'ın son yanındaki yine bir ikiteleri hemmesi vardı şu ana video çektiler. Tamam eyvallah. Ondan sonra gidip nimeden e, marketten girip malzeme alıp hemme zat alan bolup aeroporta kadar girene kadar video çektiler. Milleti ýene-de özleri Agam, Bak diňle. birazçyk. Bak diňle. Soň o wideony çekdiler-de, näme üçin berenini çekmedi halka? Näme üçin bereni çekmedi? Ýesli bular gerçek. Bular zaten bir zat bolsa kaçak. Maksat, maňa gara, men Nämäni berenini çekmedi? Şu halka bir sürü zat elten bolup, ýalandan wideo çeken bolup. Agam, seret, bolduňmy aýdyp? Fırsatçy, fırsatçy. Benim üçin fırsatçy bu. Aýdyp bolduň dämi, men aýdyp bereýin. Seret, içiňde birazjygam bolsa ynsanlyk duýgusy barmy sen adam bolsaň, şol oglanlar aeroportdan gaýtman türkmenler näçe a günläp şo taýda ýatdylar. I ne hökümet tarabyndan kömek geldi, ne döwletimiz tarapyndan kömek geldi, ne Türkiýäň döwleti kömek etdi, diňe öz halkyna kömek etdi. Biziň halkymyz aeroportda ýatdy, aktiwistler baryp produkt eltdiler Alşir dagy baryp. Olary Şol eýdip, produktany beýdip bermediler, gozlap, meniň ýene edip garyndaşlarym şu anda ugratdylar. tutman. Agam Düşünersen. dur. Öw, sen baryp Meňem görmeýän garyndaşlam bolsaň, bardy, näme meňem. bolsa. Meniň Aý, garyndaşym, meniň produkty meniň eltdilermi ýakanym gördüňmi şonda. şony sen? Produkty berdiler diýýäň, dogrumy? Kamera Beren düşürdüler yok diýýäň, o, dogrumy? beren yok. Aeroportdan girkizdi, halk Eý, dedi ki, berdiler biz agam. istenmiz dedi. İstenmiz dedi. Ondan soň Ýok videony how, çekýärler. onýa zat ýok. Propaganda ol. Neyse, Seret, bolýa neyse, kara, konsul neme neyse, koronawirusda ben bar, sana bir şunam zat diňle, aýdaman, kara, öýme Maksat, aýlanyp Produkta paýlady Maksat, şol oglanlar bilýäňmi? Hudaýdan gorkuň ol siz. Alşirda Ya, produkta paýlady bilýäňmi şony? Yo, Ýok, Alişer bile bir manat gördüm. pul çykaradon beçeni sen Aýallara, ne garrylara. durumuna dostsan sen? Aý, Ne jan ne agam. durumuna dostsan ya? Jemläp etdiler, Tamam pul ben sen bilen ýygnadylar. ma kara, kara yine hazır sen sen nime açıyorsan, ifir açıyorsan mı? Sen ifir Näme? açıyorsan, sen ifir açıyorsan mı primo? Hawa açýan. Heh, tamam. Sen Hawa o zaman açýan. şöyle devam edin. A- Men en uzağı mesela bilen 3 ay 4 ayın içinde Alişer'in gerçek yüzünü sen özün ifirde söylesen. Sabır et. Al sana bir Men şey. al Alşiri am bolýa. Men Alşiri 3 ýyl bäri tanaýan, 2-3 ýyl bäri tanaýan. Ya Ol bro oglanlary boş ver hemmesinem boş. Ben tanaýan. sana bir zat aydayım mı? Bak bak bak. Ben Alişer'i ben 5 Aýt aýt. parmakla tanımam. Türkmenistan'dayım. Daşı kaysı mekteplerde okuyan. Ben hemme zatını bilemem Aý. ben. Tamam mı? Bana kara ben Şol sana adamım. sen şony Eğer de bileňsoň namart şeýdýäň-dä. olayım, eğer de namart olayım, eğer bular Bular eğer halka bir manat çıkarıp öz kisesinden kömek eden bolsa ben öz özümü ne buradan asamam bir metre ip alıp. Düşündün mü? O zatlar yalan. Ýalanmy? O pullar nirden geldi onda o produktlar, o zatlar nirden geldi? O Murat Kurbanov Dur Sultan'a pul verdi. Bular gittiler karoçi aldılar halka berzak oldular. Halk almadı. Ben aydotman lişni Haý. benim, benim özümün karındaşlarım şu anda doğanlım şu anda attı. Get buların girenliği açamam ayttılar. Hatta konsolosluğda konsolosluğda bolan vakti bile benim benim şu anda tanışlarım sıram zuant etti yine bunlar geldi Zakir. Yine burada yine Ali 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 şeyde dedi yine buradan kaçıp gitti dedi. Yine şolar için ben aydı verdiler ya. Ýok, Doğanım hol dostum. senem agamjan ile ynanyp görme. Sen wara propaganda gidýän ekeniň, onýalak bolma. Öz kelläň bilen pikirlen, öz gözüň bilen gör. Şonda pikirlen biriniň aýdan bilen ýöreme, diýen bilen ýöreme, öz aklyňy ulan, boldy başga zat Yok etme. yok ma kara Öz benim aklyňy ulan agam, özüňi bul oglan yok ekeniň. benim Seret yok birek benim biregi adım aýyp, Zakir. Kara aýyplamaň, kemsitmäň, eşitsen mi? kiçeltjek bolmaň. Maksat, ma kara benim adım Zakir. Eşitýän Yadında, hawa. yadında Aýdýa, aýdyber. sakla. Ben bir 3 ay 4 aydan sonra sen bilen bir özün çıkıp şu zat şuların üstünden nime yapan vaktin ben gelemem abi zaten tamam. Şu vakti ben Men sana kemçiliklerini şu wagtam aýdýan, ýöne erbet niýet bilen kemçiliklerini aýdamok, men olary düzetjek bolýa. Olaň kemçiliklerini aýdýan, öz jaň edibem aýdýan, köpçülikde-de aýdýan, kemçiliklerini efirinde-de baryp aýtýan, meň bilen-ä sögüşenok, sen aýdýaň bize sögýär zat diýýäň, köpüň-dä özüňizde bar bir zat, meň maňa sögenok şolar, men sögýän, sögemok-da, eý, ony etmäň, buny etmäň diýýän, menden on ýaş uly şolar, ýöne bor jigim diýýärler maňa. Maňa sögäýenok hiç kim. Men Myrat Gurbanowa-da jaň etýän, ýalňyşyny aýdýan, Geldi Käriýewe-dem aýdýan, ýalňyş görsem Allamyrat Rahyma-dam aýtýan, Muhammet Düýeçä-de aýtýan. Ýöne men sögenoklar maňa. Ine gara, men şularyň içinde Rahmanowda biri bar. Bilesem, Rahmanow. Hazır zat edip durapdy. Näme radiodanmy bir zada geçip gitdi ya. Ahmet agada Bilemok, bardy. eşitdim öýtýän. Ahmet, Ahmet. Şo bilen ine şoýam ine şoýam mesele şolaram ben o onuň bilen hiçbir zaman tartışmadym, söýüşmedim gerçekten. Ben sana bir zat aýdayım mı? O Alişer dediğin adam meniň efirimde 7-24 saat efirimde oturan 15 tane takipçisi bilen bir adamdy. Düşündün mü? Bolup biler hawa. Düşündün? Bular hemmesi ýa menä o efir açadan. Ýalbaryp efire gatladym beçeler. Agamjan on ýaly zady goý how meň bir Ýo indi takipçimem diňle. ýokdy sen näme Ýo diýip otyrsyňaý. ýo ýo diňle. Indi bu günlükde beslenip ertesi gün çykyp başgaça gürlemek geremez. Gara bular meniň her ýerde wideomy goýdular. Her ýerde zapisimi goýdular. Amma men bir kere bularyň ne wideosyny ne de suratyny ne de zapisini goýdum. Потому что men her zaman şuny söýlemen. Slab adamlar her zaman güçli adamyň aýagyna gelýär. Bilemsen şuny. Sen şu wagt şolara göripçilik edýän ýaly görýän men. Sen şolar indi bir özleri öňe çykyp aktiw hereket etýär bolýan bara. Olaň ak nemesem ýokdy men adam etdim diýjek bolýaň. Aý bolupdyr tüweleme daşyndan gonaý. Yo men Begen sana ne bir ökde bolsa akylly bolsa. Gara sen daže gir şolaň ýutublaryna çe gir şo Alişeriň meniň wideolaryma çe goýukly duran. Gir gör kardeşim. Meniň men Sen men gyzykly dälde agam meň üçin. E, sen meniň üçin gyzyklymy sen? Sen meniň üçin gyzykly, Ýok. Prosta gelip goşulan üçin Sen gatlyk näme üçin göreýin waý? Men näme üçin Ýok, men göreýin? sana bir zat Ýöne aýdyp meň oturman. Sen ýanymda ka Ýok, saňa bir maňa zat gara, diýse, maňa gara, hiç maňa kim gara. diýmez. Maňa gara, men sana bir zat aýdaman. Sen çok akyllysyň da, bize de tupoý görmäge çalışasan. Ýöne bu aklyň nirä kadar Akyl bilmiyorum. beremok men-ä. Ýo diňle. Sen также meniň üçin важный bir adamam emes. Men seni diňläp oturjak bir adamam emes. Ama prosta gelip gep Dogry jogap aýdýaň sen bereniň men üçin nädip jogap diňlejek? jogap bereniňe men otwet ber Men otman. diňlemek üçin Düşünýäňmi men diňlemek üçin seň ilki aklyň bolmaly. Aklyň ýok bolsa nädip diňlejek agamjan? Gurbanyň bolaýyn. Salowmaleýkimler Maksat, Ey, Zakir, yaman Özel Aleýkim yaman salam. akylly Hoş sen geldiň ey. Salowman. Yaman akylly gürleýän Aran, de sen aran ey. Maňa gara diňle sen. Sen diňle maňa Teşekkür gara. ederim. Düşünemsen? Sen akylly, akylly. Düşünýän. Sen men Hudaýa şükür aklym özüme ýeter, özüme göre bar, düşündiňmi? Maňa uzatlar öwretme. Düşündiň? Nesip etsin. Ve Nesip yo etsin diňle. agam. Sen çykyp hökümetiň kemçiligini dogrular dertek bir eliňde diplom barmy, bir wezipde barmy? Sen prosta çykyp sen bana 5-10 manat pul üçin gelen adam Se, agzyňy sen nä bilýäň bak ýokdugyny? Awreými? Awreými şu? Sen nä bilýäň Yo ýokdugyny? awreými şu? Dep, Tamam sen neçe depderiň ýyldan bäri ruçkaňy alyp çykypsyň? gel, Yo depderiň ruçkaňy neçe alyp gel, ýyldan seni bäri okadaýyn. çykypsyň? Maňa aýtsa Bilmeýän neçe zatlaryňy ýyldan öwredeýin saňa. Saňa A Tamam. harpdan başlap öwretmeli Yo seni maňa bara. öwretme. Barmajyňa taý leneýke bilen urmaly, gulajyňdan çekmeli sen. Naturalny seniň bara boş gürrüň. Ine men saňa aýtjak zadym, sen neçe ýyldan bäri efir açyp şu Meselem meň özüme galaýsa diýä. Tamam başaran zadyňy söyle Men tamam. şu Başaran günden zadyňy başladym. söyle. Başaran zadyňy söyle Sen şu wagtda. başarmansyň. Bak. Ýok tamam sen başaran zadyňy Sen söyle. başarmadyň üçin men çykdym. Seret men şu gün çykdym siz sen ýalylar başarmadyk üçin birek biregiň aýagyndan asdyryşyp birek biregiň aý neme edip göripçilik edýäniňiz üçin başarmadyňyz indi men çykdym. Wopros es. Ay bile diňe ne şu lafta söylediler de bular. Bu dilde, dilde, diňe dilde. Ýok. Sen näme başardyň agamjan şonam aýda. Bir Men zat başaran başarmak bolsaň üçin aýt. bir zat Sen başarmak birek üçin birege töhmet çykmadym atýaňyz. dostman. Öw, düşünýärmi sen? Men bir zat başarmak Onda näme üçin 3 ýyllap näme etdiň Ben bärde? 3 ýyllap Ben näme 3 etdiň? ýyllapmy? 3 Kowalaşdymy ýyllapmy? ýa ak pamyk gürrüň Ýok. berdiňmi? Yo ben 3 yıllap men neredetim ben? Birinci oçur iftira atma. Ben 3 yıl bolmadı meniň çykanyma. Özüň aýtdyň-a men näçe 3 ýyl bäri diýdiň efir açyp otyryn diýdiň-ä. 3 ýyl efir açyp otman demedim men. Seniň kulaklaryň çisli ýa. Hany ýaňa o Alyşir dagynam men diýdiň adam 3 etdim ýyldan diýdiň bäri on ne ýedi ýigrimi dört yapyp meň bildiler? Mesela söyle maňa 3 ýyldan bäri efirde şu wakyrdany mukurdany başga neme ýap? Men Aýt. şu gün çykdym diýýän. Jan agam men şu gün çykdym. Näme üçin ullaň başarmadygy üçin menden ullaň başarmadygy üçin birek bireginiň aýagyndan asylşyp birek birege töhmet atýany üçin samsyklar Tamam sen bolany üçin samsyk bolup başarybilemsen. özleri Ýok oňarmadygy başary üçin ýok men başarýan başarybilemsen. şony. Men başarýan. Başarybilemsen. Ne tamam men seni kapdaldan gara oturamam. Hany neçe aý neçe ýylda başarasan? Nämeni başarasan? Sen geplemän otursaň bolýar ýöne men gaýrat edip başarýan men şony. O men seni tanap da znать da ne знаю bilemsen. Prosta gelip jo soraňa jogap ber otman sadece. Düşündiňmi? Tak maňa sen interesno maňa. Meniň açjak zadym. Geplejek bolsaňyz gepleňler. Sıra sizlerde. Ýigitler goýmadylar Salowmaleýkim ýene täzeden. Aleýkim salam. Oglanlar serediň sögüşseňiz göni zyňýandyryn tä geçen gezek maňa straýk geldi däre şoň üçin normal ine şular Zakir bilen Maksat gürleşdi hiç hili sögüşmediler syn edýän bolsaňyz ikisiniň öz pikiri bardy ýöne sög ýekeje sögünç bir birine aýdan däldir şu ikisi şoň üçin gaýrat ediň sögüşmänjik näme pikiriň bar bolsa şular ýalak ine görelde ikisi Dowam edäý agam. Özüňiz gowmy işleriňiz aňsammy? Şükür şükür sag bol saňa ýalkasyn gowy gowmy özüň. Gowy da şükür Zakir näli gowmy ýagdaý näme boldy how? Ýok ýa bularyň kemçilikleri ben bir zat aýtjakmanda o siziň adyňyzy hem bilmän T harpy duranda ýaşyňyz kätde wrode bu. Meniň Berdi aýtjak men. zadym näme? Garaň meniň aýtjak zadym şu zat. Bular ana 10 ýyl ötse hem ana şu tek efirde ine türkmen bilen türkmen dialog kurmasyny birinji üçin saýgyny öwrenmesi gerek. Burada Hawa. kelimeler näme? Men seni tanamam, yok men sen bana interesne. Interesne bolmasa sen gelip bana vopros bermeyeceksin. Правильно? Doğru mu? Yesi, bunda kalanlar. Bana interesli bolmayan adama ben bakın bana daže. Soragan berim ben. Doğru mu? Mesela ötüp geçip gidemem. Bular yine Doğru. biri birini hazır göroslar da. O na samом деле neytralny men çıktım şu efire. Doğru değil mi? Primoy men neytralny olup çıktım. Şular bir normal bir diyalog kurabilsin. Biri biri bilen birazcık da sövüşmeyin normal bir konuşabilsin dedim. Doğru değil mi? Sonunda beni videolarımı çıkarıp boklava atardılar. Mesela ben tanıyarlar bile. Ben bunların bittesinin videosunu çıkarım. Danışdım ben Hı hı. bunları her zaman şunu aydamam. Bir adam özüne uverin bolmayan adam birilerinin videolarını, zatlarını çıkarıp onun üstünde gıybat var. Şo zadı edədi, koyadı. Mən ona kan edəmək, pajiznem edim mənə. No, ben bunları gördüm. Bunlar akarsa bunların celi başqa zat. Bunlar hökumətə ya xalqa bir faydalı iş yapar, tək bir zat ilə BDK, ilə çıxasanlarına, ilə şu xalq bir azab görətan bolsa, ilə çıxıb davay xalqımız birlikçəli, ağzı bir oluşuna kömək edəli deyənə görmədi. Bunlar dinə mazarı Hayat. çəkədi, ölüyü yatlıydı, Hayat. amma Hayat. ölən ölüyə 5-10 manat pul verib şunu uzadalı, bir zat edəli deyə bir təşi çıxmadı. Onu niyə Hayatta yapmadı? görmüyorlar. Yok, şu zatlara Hayat. eğer de Hayat. şu zatlara eğer de sen halka kömək edecek bolsan, sen neme halkın dirisi gerek, ölüyü geremez mi sana? Ha? Aha. Ine ine şu zatları edip görkez. Ine şu zattan son halk desin ki, ha maşallah yine bize Türkmenler ağzı bir doğru değil mi? Yine 5-10 manat azı bitti hastamız tapılsa, onu onların aydatan zadı hökumət gelsin, hökumət alsın, hökumət etsin da doğru değil mi? Şondak dedi. Doğru. Doğru. Hökumət etmesi gerek. O tarafından ben saglasın. No. Bizler şurada vaktimiz yine bir test kesel bolsa her kim 5-10 manat beredi. Doğru değil mi? Normal halk beredi. Ha, ne için bunlar bermedi? Bittesi e, Polşada oturan Annayev. Küçük. Ben natural adama. Küçük o. Neme dedi? Hökuməti yıkmaq üçün davay pul toplayalım. Halk davay şu günden başa pul toplayın biz dedi. Muhakkak. Bu ne demek? Ne? Usta, usta çöplüğü o. Usta yığını o. Ha bunlar birbirini satıp ürettiler. Birbirine maşenstvo edip ürettiler. Bunların hangisi doğru? Hangisi bir nime? Yok ya bunlarda bir şey yok o brat ben sana dedim ya ki şunu ki 20 yılan bolsun 30 yılan bolsun ben şu efirde oturup birbirini Türkmenler kavurda bir Birinci uçur şuradan gidelim. Yine başından gidelim. Brat 4 yıl önce Türkmen Türkmeni görende birbirinin enesi bacası bacası zadına yetip bire yoktu. Düşüner misiniz? Ana şu Murat Aynen. Kurbanov Türkiye'ye gelen son Dur Sultanı pul verip 65 edip Dur Sultanı halkı yine şunu kışkırtırıp yine bu oyuna düşüren şolar. Şu Murat Kurbanov dediğin adam zamanında hükümette işlerken ne için halkı düşünmüyor? Ne için halk için mücadele etmedi? Ne için şu vakti halk için miting yapmadı? Ne için şimdi da pulları oğurlap giden sonra dışarı yurda Evet. çıkan sonra Türkmenistan'a girmeli, girmezliği yasak verilen sonra halkı düşünü başladı. Sebäp Murat Kurban düşündi o halkdan bir kımat gazanjagyny bilýär. Aljagyny bilýärler. Halk sadyny bilip dur. Düşündim. Bular prosta sadece oyun canım eken. Bular erte bir gün barmedi yine bizer baramız. Eğer de Huda görkezmesin Allah'a hamdolsun. Eğer de Türkmenistan'da bir savaş çıksa ne Murat Kurbanov'un baradı ne ne buradaki çıkıp da bak kırda oturanlar ne Polşa'dakiler var. Normal halk yiğitlerimiz, halkın içindeki yiğitlerimiz giderdi. Düşüner misiniz? Atamıştı bizlere yurt gerek. Bular neme dedi? Afganistan'dan giremiz, Pakistan'dan giremiz, İran'dan giremiz. Ey sen kimsen? Yok. Hmm, bir şey çıkarttıra video. Maňa köp köp adamlar jaň edýär, men işlemäge barjak diýip aýdýar. Menem aýdyn olada işlemäge geljek bol, gaçak guçak bolsaň gel, işlemäge gelme diýip aýtdym diýip. Если şular, şular Berdi aka, если şular eğer de halk üçün çıkan bolsa nahuya sığınadı. Geçiresiz avrajenide da canım yanadı. Ben bir zat götümden gelmeyecek bolsa nem için ben sığınamam? Sığınmasaydı, sığınma almasaydılar niye alıyorlar? Halkın näçe götüni tutuyor? Bular öz götünü kurtarmak üçün aladı aka. Özlerine hesap olmasın, halka ne olsa olsun dedi. Hiç kaysayan bir halk üçün çıkan adamlar emez. Eğer de çolar halk üçün çıkan adam olsa ben yiğitçe ben kes, götür biraz adımı kesip atarım. O yalan. Faydası üçün çıktı. Halk üçün çıkan adam bunu yapmıyor. Sakir men ol işlerde men uzat umma garşy benim goşuny menim uzady girmeýin näme etdiler etdiler näme etdi ejeni sikdirdim dogany sikdirdim näme etdiler men öz maşgalam bilen öz öýüm bilen enem atam bilen Halkym bilen Geçenlerde geçenlerde bir de ayal kişi geldi. Hatta şunun halası geldi. Beçeyine. Şoyam ine mitinglere karışıp çykyp adamlar ine şu mitinglere karışıpdy kesel bolupdy. Semýasy bar eken. Dörtde beçesi bar eken. Halasy gelip primoýda otur. Enesi vazgeçdi şo beçeden. Hatyny beçelerini alyp da aýryşyp gitdi. Özem beçe kesel dedi. Darysy ýok dedi. Indiýada bar dedi. Şo dary dedi. Getirip liçeýini bermeli. Bir-de aktiwistler dedi kulandy. Aktiwist diýip çykdy dedi. Kulandylar dedi. Ana hazyr dedi özi işläp dedi. Şo puluny tapyp tabletkasy üçin puluny tapjak bolup ýörepdi dedi. A değermi? Değermi? Yani meniň bir semýamyň dalgamasy değermi? Yani bu dünýäde meniň semýamdan başga hiç bir zadyň önemi ýok, brat. Degmez. Haýsy degmez? Öwez geldi bu zatlardan uzat Nurmuhammediň habary barmy? Neme, täze gelen doganlar aşakdan gürleşjek bolýanlar bar bolsa geliň efire. Neme, ýa döwlet adam üçinmi? Döwlet bir adam üçinmi? Gürlejek bolsaň soragyň bar bolsa aýda. Bilemok, Nemejan, adyňam bilemok, Baýdak, Baýdak diýäýin. Düşünmedim. Berdi, berdi. Berdijan, neme, Meň nemäm näle Nurmyrat, Nurmuhammet, Nurmuhammet diýdiň, Nurmyrat diýdiňmi? Obşim ikisem meň çopanym däl, zadym däl. Men bir öz erkime gezip ýören bir goýun-da, düşünýäňmi? Ýok, meniň fazla gepim ýok bulara. Sadaja şuny aýdaman, şuny aýdaman. Men sizlere kötüligimem ýok, iýligimem ýok. Men natur aýdaman. Meniň üçin her zaman wažny zat meniň üçin semýa. O siz meniň arkamda kimler neler koýsaňyz goýaryň. Problema dil. Bu meniň üçin problema dil. Eger söz bilen ýykyladan bolsa bu zamanaça dünýe ýykylardy. Söz bilen hiçbir şey bolmady. O aýdylady, aýdady ýa, küçügem tanamadygyny hürer. O kesinlikle. Prosta meniň aýtjak zadym, borda aktiwny eden insan, hereket eden insany men görmedimem, ýogam. Потому что aktiwny hereket eden insan biriniň şahsy zady bilen, biriniň suraty bilen işi bolmaýdy. Bir hedef bolady. Meselem, men şu ma, şu manzarany kurmalymy? Meniň daşymdan, o daşymdaky manzaralar meni önemli emes, şu manzara önemli. Manzaramy men kanda kuraman, men şony düşünemen. Vsyo. Onuň gapdalynda o saldan soldan saldyran, saldan soldan bir laf aýdan meniň üçin önemi ýok. Bu zady ýapanlar ýok. Bular bu gün görseň bu ýoldan gider, ertesi gün görseň 7 metr narda ýol değiştirerler. Ene şunaka zigzag oýnap, prosto tak öz özüňizleri maskara edip otarlar. Başga hiç adam edek ýok. Nasıl? Oglanlar şu Zakiriň aýdýan zadyndan ne. Gollamaýanyňyz barmy ýa bir diýjek sözüňiz bar bolsa geliň aşakda ýazmaňda hem gön aýdyň efirde otyr şoňa sögüşmän ýöne kulturny dilde. Näme şey etseňizem her zaman şunu yattan çıkarmanlar. Bugün yaptığınızı erten çekmeden hiç kimse gitmedi. O yüzden bugün birine kötülük yapsanız erten o kötülüğü yaşırsınız. Bunu yattan çıkarma. Her zaman hayatın yolu düzemezdir. Düşüşüyen vardır, yukarı göterilişen vardır. Herkes her herkes ekonomi. Allah bırak. Herkes Ya, ekonomi. Doğru zatlar aydasan yakmadı. Evet sen ular tarafa koşulup mesela birinin nimesine koşulup o şuna şuna desen ular seni protesto eder. Buna zat yok. Adalet sizde yok. Adalet çesnisi vicdan mən demez. Siz özünüze vicdanınızı özünüze imit edin. Vicdan özünüze koyun. Məndə vicdanım var. Xudaya şükür. Mən öňem aýtdym, başda hem aýtdym. Mən hökümətin işçisi bilen, hökümətin niməsi bilen mən bir iş çalışmadım am, işim hem olmadı. Hökümət işində hem işləmədim. Mən öz biznesim, öz niməm, öz semyama yetər niməm var. Onunla dayanamam, onunla hərəkət edəməm. Потому что bugün mən yıxılsam, nə hökumət gəlib məni qaldıradı, nə siz qaldırasınız. Məni qaldıracaq yanımdakı ailəm. Başqa kimsə qaldırmıyor. O yüzden herkesin bir özünün yolu var. Siz bu yolu seçmişsiniz. Sanki bir şeyler yapabilemem de. Yapın. Yapabilseniz. Yine Karapeste yaz o tayna. Neme dedi küntüler dedi mi? Yine kara işte terbiye bu işte. Vaspitane bu. En atana sağ olsun aytmalı. Потому что şolar terbiye verilmepti zamanında. Bir adama, bir evlata, bir enata terbiye verilmese o zaman onu sen Hasan Hüseyin terbiye verebil terbiye verip bilmiyor. O yüzden уважать etmeyi öğrenmesen bir любой qanaqa düşmanın olsa hem нормальный обществоda özünü alıp normal diyalog kurup bilmeni başarmak gerek. Buna если sen başarabilmesen, значит sen значит невоспитанный olasan. O sen özüne minus getiren olasan, hem de seni şu zaman ketteldirip büyüten enene bile sınat getiresen. Neme dedi? Oğru kar Ee, ee, salam aleyküm. Aleyküm salam. Olur ne diyorsun? Goğumu? Şükür şükür oğlum sen. Oo salam aleyküm. Aleyküm salam. Ne diyorsun? Öz geldi. Goğum kim var verdi min tanıyanın? Hiçim yok öyle min tanıyanın ha. Yo buyur buyur. Bizler zaten talamız yok. Bas. Nem nem tema bolup ýatyr. Ýene bir temany bir öz gel aýdyp goýber ana. Alo. Tema istemez. Prosta herkese gücü kuvvet versin. Allah yolu açık olsun. Ha, doğru doğru. Ay men aýdaýyn o. Ay, Nirde gezip görseňiz mehmançylyga gelin Gazagystana. sağ ol sağ ol. Gazagystanda Nowruz bar diýip gelin. ana. Hmm. Alo. Ay için gepleyen o berdi. Ne boldy? O Mayli dinle mayli de nasip dinle. olsa yolumuz düşse baramız. Zakir şu aşakdaky diňle oty döwlet adam üçin mi näme diye döwlet bir Ay için ben diňle. bilmem ki Şimdi o geplecek olsa gepler, geplemeyecek olsa dinler. O özünün probleması. Ben kimsenin ağzına eğemezim. Özel kaka gürletip bolymy ony? Meniň aýtjagym näme bolsa hem, näme kalsa hem birinji oçur özüňizi alyň aýlaňyzy düşüniň. Menden sowet şu. Kim ne düşünse düşünewersin. Ben çünki bu politikasy, bu politika boş politika. Ben açyk net aýdaman. Meniň adyma boş. Потому что bu politikada diňe konuşmak. Değer yok. Boş kelle agyrdyň, boş kelle agyrdyň. Vallahi ya boş kelle arada sende. Biderek azyr diş zat kelläniň göterilme, kelläniň ýeriň göterilme birini Boş göwne dek goýmak mümkin Zakir. Yok hazır neme oldu Ekecan? Hazır eskiden mesela bundan bir 10 yıl önce Türkmen Türkmeni görse sarılattı. Türkmen Türkmeni görse doğan etti. Hazır Türkmen Türkmeni görse kaçadon duruma geldi. Türkmen Türkmeni görsen ene baca kalmadı. Eskiden mesela Türkmen deseler var adamlar ne daşary yurdun insanları titreyken. Bizim vaktindaki dedelerimizin Türkmenleri. Hani nerede şu Türkmen? Nerede şu? Hälim, hälim, hälim ba, ýöne biz öz türkmenimiz özümiz gatyny gaçyryp goýduk. Namus demek näme olardy siziň üçin de? Benim üçin namus demek yani Hälim, öz hälim ba, kızlarımıza, diýip, öz yurdumuza sahip çıkmak, şonun içindeki zatları çıkarıp başka yurtta açıklamak emez. Namara şu yurdumuz yaman bolsa şunu yaxşı dep, nabarot bu yurdun içinde görkezmek. İnan bu namus demek. Birine karışsan ifir açardı kızlarımızı çıkarıp şortikte oynadı bir Bu mu namus? Hani eski Türkmen kızlarımız, gelinlerimiz nerede kaldı? Ha? Elini bir erkek dokunması, dokunmazlığı için özünü öldüren ayallarımız var iken. Hani nerede şu Türkmen? Hazırkiler bile çıkıp böyle de bariz adını görkezi oturan köpleri. Munuň munuň Şu mu dogry da namus? ýöne munuň dogry da ýöne türkmeniň uzadyny garşylmaýsa biz goşulmaýsa. Sen ýüregiň arasamy? Sen-ä girip görseň sen sen ýaman atly bolup çykgaýdyň. Sen etme, beýtme diýseň, sen ýaman atly boldyň, maňa göripçilik etdi diýip aýdyrlar. Düşündiňmi? Ondan görä akynyna görä göwer, akdyr göwer, ýaby. Nide çyksa şonda çyksyn. Goňşy Şonuň tamdan üçin çyksyn. men size aýdaman, namys gorajakmy siz? Namys gorajakmy? Birinji Namys oçur gorajak, özüňiz. namys goramak bar, namys goratmak bar. Haýsy biriniň namysyny gorajak sen? Birini gorajak diýip barsaň, ertesi gün saňa sen näme goşuldyn diýse, sen näme garşy diýse, sen näme diýip jogap berjek? Hä, Namys dogry meňkidi. aýdarsyz. Siz azı bir aýal kişimiz ýolda gelerkä bir açyk saçyk bolsa, sen şoňa mesela primer dogry aýdarsyz. Sen näme üçin munda giyindiň diýse, saňa näme diýdi? Agzy burnuňa sıçyp kowarar. Dogrymy? Hä? Dogry. Dogry. Hä? Oňa kim günäkär? Kim Özüň günäkär? günäkär biziň. Özüň Näme günäkär. üçin özü günäkär? Çünki siz agaýnyňyza saýyp çyksaýdyňyz, kyz doganyňyza saýyp çyksaýdyňyz, şony kemçiligini doglaýan bolsaňyz bir erkek olarak, bir kyz doganyňyz, agaýnyňyz, hatynyňyz ýa una muna herkes öz nimesine saýyp çyksaýdy, bizeniň kyzlaram bura gelip işlemezdi. Düşünemsiz? Buna bizler vinovat. Näme üçin Afganistanda şonda ülke bolup da bizlerden nişi yaşadylar, şolaryň aýallary şöre gelmedi. Näme sebäpden şolaryň kyz doganlary şöre gelmedi? Sözüň bilýän. Zakir sen dynçmat. Owalyn 15 sany 20 sany adam işe ketdi İstanbulda bir ýerde işe ketdi aýyrmaşga zatly. Tanyşlaň bar, hemme tanyşlaň. Sen wagtynda Zakireke dikidi. Owgana gitmek Zakireke, Zakireke dikidi. Owgana gitmek. Bäri gelip bir iki manat galan zat etsen soň ertesi güne soňa çykyp sen etmeseň saňa näme dikdiler Zakir? Ha вот именно şony aýdyp otman da. Şonuň Ýa üçin sen näme aýdady, dikdiler? boşuna boşuna aýtmady. Türk aýdady, nimeýä dedi, türkmeniň goýny dedimi bir zat dedi ýa, meslige çidi dedi. Kara goýny çidi dedi bir zat bir kelime bar ha. Şo dogry zat. Çünki o ujum uwaženiýe hemme zat gitdi bizlerde. Hiç kanaga uwaženiýe kalmady. Öň bir ýaş kiçik bolsa hem ekedep gepletdik. Sizlep gepletdik. Ama şu zatlar hemmesi ýitdi. Ine Hudaýa şükür şu ýurtlara gelip ine şu zatlar ýitdi. Näme bile diňe öz maşgalaňa jogap bermeýäň, öz çagalaryňa jogap bermeýäň, öz ene-ataňa jogap bermeýäň, öz maşgalaň semýaňa. Galany goňşym, o goňşym gelipdir bäri Türkiýä. Bu gelipdir, ertesi gün seni satyp gidýärler. Sen kime diýip. Öz özümize yaptık şu zatları hemme zat. Özümüz vinovat. Şu zatlar. Hemmesi. Bolýa. Eke, canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun. Allah bugün bize nasip etmiş bu yurtlarda işletmiz mi? Canımız sağ mı? Ailemiz dinç mi? Yine важный zat şu. Hayatta zaten hemmemiz geçici. Sadece Aynen. sınav dünyada yaşatmız. Bugün bugün elə mesela ben bu yurda gelen bolsam ben kendi ha ha halayımca gelen bu benim malayımda kaderimde yazıkmış. Ben şöyle gelip rızkımı tav etmam. Düşünəmsiz? Hər bir zadın ham bir niməsi, yəni Allah tarafından bellidir. Düşündünüz mü? O yüzden ben her günəm şükürümü biləməm. Потому что bugün mən ayaqda siz bilen az oturup gəpləşib, çay içib, normal oturup durup gidip ya işlə bilədim bəlkə. Ama neçə bir insanlar var mesela yataktan bile kalkamıyorlar. Neçə bir insan var mesela gözleri görmüyor. Düşünəmsən? Yani neçə bir adam Düşünüyorum. var öz, öz niməsinə bile tuvaletinə girə bilməyən insanlar var. Düşünəmsiz? O zatları mən göz önüme getirip mən şu günüme şükür edirəm. Gerçekten. Şükür edin başka näme etjek? Şükür etmeli bolýar. Başka ýylyň ulanına kellämi artmaly da näme etdi etsin aňarda näme etdi. Ol eşekde ýüküm ýok ýykyldy habarym ýok diýip gelmeli diňe. Aslynda ýurdum parahat, asuda. Çagalarym gezip işläp, uzak gezip okap ýör. Gitjek ene gideli, geljek ene geleli. Şu zadı Şondan mən başga näme gerçek etmeli? Ova, şu zadı mən gerçek bilemem. Kim ne yapsa ya inanın ki bugün kötülük yapsanız bir gün olmasa bir gün o kötülüğü yaşayacağınız. Yalan, oğurçuluk, bu zatlar her zaman gelepçilik, bu zatlar 3 günlük. Fazla gitmiyor. Güzel çıkıyor. O yüzden bugün lokmayı utanmasanız halalla ben yine önemlisi şu. Halal yedirin. Ay, boldy, boldy, zaten. Hani Neyse irkli ben gijegini çıkamam. Ben çıkamam indi. Benim Yok öyle masrafta. Nime etjek? Men çöreği götürdüm bagyşlarsyn. Yo afiyet işten olsun. çıkardım. Sag bol. Asya bizler seni zaybal etmedik. Senin hayata bakışın başka, benimki bakışım başka. Düşünemsen. Senin elinden gelse yapabilecek zaten olsa yapava. Ya sana ben demedim sen bu, sen bu demedim. Düşünemsen. Birazcık ne olsa Kimi insan yandan şurada olarak zor mikrofon açılsın da. uvaja, uvajat edip gaplanmayı öğrenirler sadece. Ne oldu? Başka zat gerek yok. Hemme zat saygıdan başlıyor. Nahar ya mikrofon öçürsün de haýyş. Ge- Geple Doğan'ım mikrofonu öçür dedin. Yok, bir tesi nahar oturan mı nime mi? Şapur şupur öyle oturan öyle. Ýok, nahar iýmek çıkacaktım yani. Men men çıkacaktım. Ha. Padişah dedi mi de? Padişah. Ha. Buyur dostum ya bratok mu sen yaşın katta bolsa ayt senin açık zadın olsa. E, börde общий tema nime bolsa şonu gepleşip oturaveramız. Mene içim kıstı şonun üçin girdim. Ha. Önemlisi canın sağ olsa boldu. Ben en çok fikirdeyim. Ben Allah bittesine bir zat düşündürüp olmaydı. Sen almasan ak desen şo kara de oturadı. Öz düşüncesini. Aktivistlerine düşündürmek kıyım. Ben bunlara 2 yıldan beri şo bir gep aydamam ama her sabah aydat sen yalaka dedi. Zakon yok dedi. Zakon var sen za pravan öğren desem yok zakon yok dedi. Prezident şere karamid dedi. Elementarno özünün öýündäki beçesi bar bolsa şonu kontrol edip bilmedi. A целый bir государствоның eýesi bu ýerde her bir menti kontrol etmeli. Her bir gos nime prokuror kontrol etmeli. Eh, короче, şonu Şonuň üçin men soňky wagtlar просто Yo ben bunları karan ben meni bunlar videolarımı çıkardı ya. Ben bunları araştırdım da bazılarını 5-6 kişilerini araştırdım Türkmenistan'da da Lebap vilayetindekilere. Bunlar nasam deli bir ağaynisine faydası olan bir insanlar değil ekenler. Ot nasam deli. Men şonuň aga-inisi bilen hem gepleşdim, mesele şolaryň primoý imoda bar-a. Primoý gepleşdim. Ýa goýsana dedi, ulanyny sikin dedi. Undan adam boladym dedi, bärde dedi, bile içip-siçip bile gününi görüp bile ýüreýän bile dedi. Ikide bir masgara edip zaýbal edip ýürütdi dedi. No, ben şolary bile gepleşiklerini zapis edip çykaryp goýup biletdim. Şolar meniň wideomy çykaryp goýanlar-da beçeler. Ama men onu yapmadım. Çünki потому что men bulary araşdyryp gören soň men aýtyp eý bilet naturalno bilet öz aga-inisi egerdir şu zady aýdytan bolsa başgadan nemeni garaşaýyn. Hmm. Eý ondan soň men aýtdym ýok heý dedim na şu Polny imodan maýtym daway. E tiktokdan maýtym koý şu politikasy hem geremez şulara düşündirmem geremez потому что boş zatlar bilen uğraşyp ýüreýinçem lучше birte küçük alamandanyň birte kiçgine küçük jany bakyp şonuň bilen ilgilensem şo bilen meni korudy inanyň ki haýwan bilen dost bolady şonuň üçin soň men ünüsimi başga zada berdim. Düşündirip bolmaýar. Ine Öwezgeldi hem çykmyş, şöyle mesele Öwezgeldi geçenlerde benim efir açarka geldi, sorak berdi, soragyna net olarak cevap berdim. Ama bu meňe kalkyp küfür zat etmedi. Normal gepleşdik. Hatta WhatsApp'tan hem arady. Ya ben bu bilen WhatsApp'tan gepleşende ben aýtdym, sen gelesen İstanbul'a görüşemiz, bir çay içemiz. Всё. Ya da seni bunda kadama, bunda kadama ölüşemiz, kırışemiz dep bunakan ya tektir zatlar etmedik. Doğru değil mi? İnsan bilen insan da gepleşip olar da. Ama siz men gepleşip bilemem. O gepleşip biledi. O hemmesi gepleşip bilmedi. Ene pesde bir sürüsü yazı da. Ene bacak almadı, küntü olduk, o olduk, bu olduk. Şu zatla yakışadı onu zatmış o. Evet, terbiye yok, kelle yok, akıl yok. Elementarny zat da men bulara 2 ýyldan bäri şo bir zady düşündirip şuny diýdim men. Gaýy saklaýan wagtynda nimşe etmeli diýsem bilmedi. Ine soňky wagtlar aýtmasa şunikide bitta primer bar. Hala men soraýyn ony aktiwistlerden. Soňky wagtlar TikTokda gaýlar barada wideo goýup başladylar. Bir гаишник, например, maşyny kir bolsa ştraf ýazjak bolady, adam kulturyny düşündiredi. Kanun dilinde гаишник kowarady. So, ýene başgasy bar. В общем, ikkide üçte гаишниклар. Bu только гаишниклар barada. Primerlar bu. Zakony bilseň, просто kowaryp duruplar. Bar orada korrupsiýa. Şu гаишникларың özleri hem даже korrupsiýa nime взятка aladylar. Но если zakon boýunça sen düşündirseň, şolar almaga korkadylar, sen kowarady bar git diýip. A вот Şu indi. Eke, gaýylar barada men size özüm barada aýdyp berin. Ine men özüm mesela prawama polno rişat etdiler beni. Потому что içkiliydim hem kaza geçirdim üstesine. Yine de gaýy bilen hem uruş etdim üstesine. Düşünemsiz? Hani bayağı işler oldu. Beni rişat etdiler pravamı. Indi karan şunu aydaman. Yine mesela ben gaýyny göretdim ha. Yine içettik, rula minettik. Doğru değil mi? Ben mesela ben özüm hakkındayım. Keyif edip gidiyordumuz gaýy bize izimizden kovuldu. Ey, oşum yollardan tupika sokup ondan sonra hemen bu raşın boyuna çıkastın. Nohana var ha. Bu tozanın içinde kaldırattım sonunda yitip kaldı. E gayla beni var ha 5 gün 6 gün izimde koşup büredi. Потому что men olarak üstüne izivat ettim. Yine özüm. Düşüner misiniz? Ben praf emez. Ulasam. E son şolar şolar neyse ne etsin? Mesela. Yine tuttular beni. Rişaydan ettiler. Ne ettiler? Yine suç özünde araman gerek. Başka demez. O adam bilen gepleşip bilsen yine az Türkmenistan'da mesela benim ağayınlarım yine biznes yapardı. Libo vaktin maşında gidip bile Aşkavada girip yaptı. Bular aydıtan zaten ne kadar Aşkavada Lebapski maşını soka yoktu. Kim aydıtan bunu? Yalan durum duruşu ya. Nemeye aldalıdılar? Ben ona hayran kalamam. Bar. Bularyň maksady только prezidenti aýyryp özleriniň bitte getirip adamyny koýjak. Потому что bulara aýtsaňam ýalňyş diýip. Özümüz içemiz, keyif edemiz da mesela şöyle doğru değil mi? E, içki içesen de. O erte bir gün perzentlerin azın bize kalaka alkaş olsan hem alkaş olsa hem perzentini alkaş olmasını istemedi. Doğru mu? Yani yurtta mesela şu zatları yiyin otan bile. Şu zatlarına varot güzel değil mi? Erte bir gün senin beçeğin sallanma ösmesi demek yani şu zatlar. Yaman zatmış o. Bular daşary ýurtdan primer alady. Şu ýurtdan primer alady. Şu ýurtda bile dazı bile işiňi açyk goýup gitseň bile öýüň içinde zat galmaýdylar ha, brat. Geçenlerde men taşynan wagtym bara başga ýere taşynan wagtym men dana naklet maşynda bara prosto zatlar saldyk bir dana prosto gaz plita kaptalda kaldy pesde A, şony unutmuşyk ben soň aklyma geldi aşağı düşsem yok. Ne? Buna ne mi diyeceksin? Самый хуёвый pikir это то, что daşary ýurduňkilere garyplardan şulardan primer aladylar. Emir, neme aldap ýörüp sen dedi. Emir, sen ya şu zady istersen ben tanaýanlar biledi. Sorap gör, Zakir kandakda. Ben şu gaýlaryň üstünden izivasiýa edip nämeler güne düşdüm men. Men özüm edetdim, men onu açyk net aýdama. Ha, şu wagtlara bile kanyň gyzyşyp duran wagtlary bile. Hazır puşman mı? Puşman eden zadyma. Onu onu men şundak etdim dep önerip men zat edim men. Hani özüme awraýam dem men. Men puşman prost maskarabaçylyk. Ey, koy sen bular, bulara zat düşündürüp olmadı buna. Näçe gezek aýtsaň hem sen onu sen. Adamlar bam geljek ýokaryk efir ýapjak ýogsam. Ey men hem çykaman. Beni Aa, Türkmen Zakir gelini gelsin. gürledi gürledi hiç kim hiç zat diýmedi. O, bir sorag barmy ýokmy? Nirde dogry, nirde nä dogry? Baryňyz aşakdan ýazyp dursuňyz, gaýratyňyz ýokmy? Sögüşmän gürleşmek üçin. Türkmen gelini geläýdi-de, sen ýaňy jaýdan bärde hemme kim umny öýdýän diýdiň. Idem pogovorim. Eger bize diýen bolsaň-da. Ýo türkmen gelini akylly gyzdyr o. Öwez geldi. Ben sana bir zat aýtjak zadym şu zat bar, bilemsen? Näme? Birinji oçer özüň, özüňden başla sen. Ýesli özüňde hemme zadyňy normalny edensoň kaptandaky zat edip bilesen. Ama özüňde normal olmanka başga birine bir şeyler öwretip bilmisen. Bu haýatda kimse kimseni diňlemdi. Kimse kimseye akylda öwretmäge haky ýok. Ha ýalňyşy bir ýalňyş ýolda bolsa kardeşim ýalňyş ýolda da bir kere söyle. Salam aleyküm. Aleyküm salam. Salam aleyküm. Nime Öwez geldi. Gaýratyňyz ýokmy diýip näme hemmesini bir çukura atyp gömesenmi? Ha? Hemmesiniň adresine gepleme gaýratyňyz ýokmy ýokaryk çykarýan diýip. O. Öwez geldi teke. Ýaman agyr söz o bilesenmi? Emir aýdaýda çat-çat näme diýjek bolýan o düşüp sakawlap geçdiň. Gaýratyňyz ýokmy ýokaryk çykjagyňyz zat diýen bolýaň dara. Beýdip beýdip kilçerip aýtmadym gaýratyňyz ýokmy diýdim şuňa soraglaryna jogap bermek üçin diýdim. Kilçerip aýdaňok agyrsyrap aýtdyň agyrsyrap. Aý bolýa-da o. Bilýäňmi? Emir. Owanam bak. Näme edeýin indi Emir indi ötünç soraýyn bagyşla göwnüňe degen bolsam. Öwez geldi. Ötünç sorama ýöne birazjyk bara bir nemeräk tonda aýdaý diýjek bolýan men düşünýäňmi? Gaýratyňyz ýokmy zat ýokaryk çykyň näme gaýratsyz boldumy hemmesi? Sen Bolýar bor gaýratly Emir bolduň bagyş. aşakdakylaryň hemmesi gaýratsyz boldumy? Näme regulirowka edip geple geplejek sözüňi. Düşünýäňmi Emir otak seret hemmesi hemmesi girýär. Balyk gaýrat bolýar. et. Bir Meňem gezek diýdim bagyşla meňem diýdim. meňem adresime Bagyşla geplejek diýip bilýäň. Näme isleýäň menden indi näme senden dyzyma çökeýin indi näme edeýin? Ay ýigit, ýigitler duruň hany bir Birä aýal maşgala ýüzüň geldi ýüzüňe ses beriň ine. düýn prost efirde saňa sögünç zatda gürlände otyrsyň gylatat edip otyrsyň. Menem saňa ötünç sorap durkam gelip üstüme naýjat etjek bolýaň Emirjan. Bu zadyň Edibiljek zadyň bar-a, şu taýda haýyn Badrowy aýyr, şo huý pilot Badrowy. Ine sen edibiljek Jeň watan haýyny agzy Badrow e, bar bak şu. e, şumodan döremeler. Ýo, Badrow seret sögünme gaýrat et. Men Ýok ýaňa bolýa sögünjek gelmänkä-de däl-de aýtdym. öz geldi. Men saňa bir sorag soramak üçin Ine geldim. çykardym sögündi gön ýöredi. Wapşe bildiren akma. Ýok ýok. Bak meniň ýüzüm belli, ýerim belli, ýurdum belli. Erkek adamyň mentaliteti bolýan bolsa gelip biler, liboý ýerde-de gör gürleşip biler. Telefonym da belli, her bir şeyim de belli. Erkek adam gelip nemede. Ancak paş-puş edip neme fırından kaçıp giden kahpeler gibi olmaz hiç kimse. O neme. Azy ýene biri bar maňa nomeriňi ber diýen biri bar oturan häzirem de näli ýüz bile oturan olam bilemok. Çökdürin gön aýdýan seret şu Zakir ýaňydan bäri maksatdan gürleşip durdy. Tartyşdylar ýöne ýekeje gram sögünç söz aýtmadylar bir birine. Ýekeje gram. Bakara Edep ey sen sen Sögünç sen söz bara diýende sen özüňe ey sen özüňe sen näme uwerli bolsaň Öyle uwerli deme bolsaň Özgel. Sen gelip yalandan senin video senin çekip amacını gapdal anlamadım da sen prosto ey bara Öwez geldi. etýän zadyň ine şu Öwez düşünip geldi. bilemok da sen özüň bir logikaly adam. Nirdeki logikasyz, jahil, gerizekaly, töhmetçi, muňky ýaly bir prişmanowka adamlar bilen Nime leksgene diýýän şu dialog zat? Seret Badrow seret düşündirjek. Ine meň geçen gün karoçi gapym howlym Badrow men öýüň sen gapysy tutan ýeriňde kulaklaryňy keserin Şuna onça Zakir sabyr et düşündirjek häli şuna men E, sen şuna boş düşündirjek gürleme, bolýan. haýyş senden boş gürleme. E huy meniň adresim belli Iş erten ýerinden gelibilem kaçdyň sen. ol Yo sen. diňle meni. Meni diňle Iş adresim ýerinden belli. kaçdyň, Sen gelibilem sen kalktın. ýigitlerçe söz ber. Direkine şu canly ýaýyn açyp gel amına koyun ýanyma erkek bolup. Ama durup oradan durup da yalandan video Üç alıp korkup gezek kaçıp bardım gitme. o Gelip üç gezek bilmeýär, baran gelip wagtlam kaçar bilmeýär. mı insan o üç gezek Yo ben bardım o üç Zakir gezek. gelip bilmeýär. Ah. Zakir gelip Kavat. bilmeýär. E Oglanlar geçen gün efiri açdym sögünçli efiri düşenak ekeni. Düşünýäňizmi maňa straýk geldi. Geri hälem aýtdym sögünmän gürläp başaryň. Nomer ýeriňize ýazyň jaňlaşyň sögüň arkaýyn. Gaýrat ediň sylaşykly boluň diýip aýtdym. Täzeden geliň isleseňiz. Näme? Bez mat Badrow sen prowosirde edýäň şumat. Sen ne praw şu taýda gelip plany Bilýän. plany diýip töhmet atýaň. Normalny gürleşip bolýar ara. Öwezgeldi, şu Badrowy zat aýdaýyn-da, o öňki sapar meň enemden ýetdi. Soň liçkada men oň nomerini ýazdym. Badrow seret, men häzir Antalýada. No, ýa priýedu tuda, görüşeris. Men saňa jaň ederin. Ah, men bilýän seňki Öwez ýaly, geldi. pek Gara ýalandyr. Adres kidat Öwez edýän, geldi. Badrow Ha gara, gara. adres kidat Bu edädi. bu adam bara bu adam. Yüreği yok. Ki, Birinciden. bir minut. Gelip O ben daşardan enem. video alıp sadece kaçıp giden bir adam. İzinden hem bile Zakir kaçtı Sen at dedi. töhmetiňi at Ben, da seniň ben soňuň 7 ýagşy bolmady. Inan ki seniň soňuň 7-24 ýagşy saat bolmady. ben işte bak Buna ben yani akşam oldu. evde 7-24 saat işte gündüz. Liboy vakti gel erkek gibi hatta şu Zakir kaçan bolsa gel danın gir danın içeriye sonra Zakir ne Sen, dedi? sen, sen adresini Videoya al değiştirmiş danın insansın. git danın Ben sana ne millete diyeyim ben çıkardan sen? görkez ya da canlı yayın aç. Ben hayatta bir kaçan yiğit demez. Toka sen Sen namart var kadınlara ya. Sen saldırmış insansın. Sen hey, kadınlara bile görüyor musun? kadınların Öwez videosunu geldi. çıkarmış Görüyor musun? insansın Gepi sen. başka yere kaçır otan. Görüyorsan. Berdan, İşte bunu tek duh. Zakir gayret edin. Yüreği yok. Gürleşjek Bana bile bolsaňyz, taksiye berip bile taksiye berip taksiye söydür otan ya. Bu dalban e, var ha. gürleşjek bolsaňyz oglanlar sorag jogap beriň, sorag jogap. Bir Yok minut ya gürle. bu, bu, bu bana üçün interesli adam. Ben bunu tutan yerimde ben önem ayttım. Direkt ağzı burnunu kara kara boyayım Ya yani. tut, Hiç yok. tutan Benim başka yerimde yerde dedi yok. kavatın çağası. Ben yine meydanda durupman. Gel de gel. Eğer bu Bu, ey, derece Merdan, mentalitetli bolyan bolsan. Öwez boldum. geldi. Öwez geldi. Garaş Gara şu görüyorsan. täze gelenler var, şolara sözleri dinle Makara oglanlar. sana Makara sana ben bilen kalsın ettin nasam dedi. Ben sana küfür etmedim. Doğru değil mi? Doğru değil mi? E, Biz se, bizimle yok se, Makara bu sen azı benim sen göt svitoyla tutan korkusundan ha epi ne akauntunu kapatan insansın. Sen öz fırınından çıkıp bilmeyen adamsın. Sen neyine Akauntımı konuşuyorsun ki? kapattım mı? Sen neyine Akauntım konuşuyorsun? yok Sen sen burada akauntımı erkek kapattım mı ben? mentalitetin olsun ya. E sen kadınların bile videosunu çıkaran adamsın sen o. Çatlık çıkıp da Videosunu mu? farkın yok senin o. Nereden Sen ben video çıkardım? Ey bile danun ey sen özünle ey beni biletim karıştırıyorsun. seni. Ey, ne ne bileti e? Yok sen beni özünle karıştırıyorsan mı Trepka? Sen beni özünle karıştırıyorsan mı? O sıra. Yok yok sen istediğini diyiversin. Zaten senin inan Yok ki tamam da Allah hakkı madem için ben sana madem de ki sen- madem senin sen öz ömrün yerindeyken bitecektir. ne için iş yerinden iş yerinde yat odan yerinden değiştirdin iş yerini? Ne için oradan kaçtın? Şunu aytgan. Ben sen Oglanlar, Mecbur azı mecbur azı ben indi ifirde men gepledi olsun. ýalbarýan ýene bir gezek gaýrat ediň diýýän. Düştüm ben senin işli otan Düşünjek yerine Yok vardım. Öwez Ne geldi. için kaçtın oradan? Ben, ben senden sadece Öwez geldi. Ben sana sonra soramak için girdim de. Neredeki mentalitetsiz adamları sen topladın zaten prosto öz avrayını düşüreceksin de. Gerçekten söylüyorum. Men saňa ýaňy düşündirjek bolup durdum, sen diňlemediň meni. Meň oglum gapym howlym ma bilýän, howly diýen gapym. Şu howlyny men mydama özüme çekip açmalylar şu gapyny. Oglumam. Şo döwürler 5 ýaşynda gapyny şeý gulpundan tutup gapyny depdi weli gapy açyldy bilýäň. Gapyny çekmän. Ýagny şondan bir zat öwrendim diýýän düşünýäň. Indi sen her kimi bir aýakdan sürýäň. Men her kimden bir zat öwrenjek. Şony men özüme gowy zat alaryn men erbet zadyny siňdirmerin. Ondan Bir meň aýakdan maksadym sen ýekeje adamlary men sen Mek men o zat däl. Meň maksadym agzybirleşdirmek, şeýdip sögüşdirmek Ey, gerek däl. Öwez geldi. Zaten gepleton adam özi bir normal adam. Muňa bir gep düşündiredon bir adam. Bir dastoýn adam. Ya Ýok, bu Merdanam vitaminsiz erbet oglan däl, Zakir. Kadınlardan yok kara vitamin kadınlar tek bara bu kadınlardan hem beter bara bu kadının köynegini giysem az buna buna. Vitaminsiz perehatnoý wozdusunu geçirip bilmeýän adam maňa bir zatlar diýip otyr da. O bile Gyzma çykmyş bul. deme. Ama ben sana sorak berdim. Sen ne için iş yerini Ya yatodun iş ben yerinde haramlara kalodan yerini açık veremem değiştirdin. o. Men Bak deme men ne için kalpsiz değiştirdin? adamlara erkek bolmayan adamlara cevap Tamam veremem. sende yürek var eken ne için sen yatodun iş yerinde kalodan yerini işini Oglanlar serediň ýene ýene bir gezek Evet. gaýtalaýyn, siz Näme düşünmediňiz. sebäp? E sen Prowoksir etmäň sen bir-birinize. Sen yok sen bak ýok, men sen ýok diýmäň diýen. yok yok bir Gaýrat zat ediň. diyecek. Yok Aýdaýyn men Merdan gaýrat et, garaş. Kolya kolya bir zat bir zat diyecek ben çıkacak da. Sen yat deme işleyen yerinde yatan de geri zekalı. Senin yıllık harca ne yıllık kazanacağın işini ben yapıyorum. Ben öyüm var zadım var. Seninki de onun bunun öyünde yatıp yürüyorum. Yok o. Ükeyin arkasından mı? Ne? Ükeyin arkasından mı? Neyin arkasında? Hava ısık dedim. Bugün bulutlu hava yağmur yağdı dedim. Ancak töhmet atasan, ancak ö çıkıp Ey dedin bolýa bor oglanlar daway Ben geline söz sana bereliň aýtdym ha, garaş. ben sana kara Öwez geldi. Ben sana şurada şunu aýdypdym. Sen näme üçin iş yerinde yatıp bir yerini değiştirdin dotma. İşini näme üçin değiştirdin? ben değil sen değiştirdin. Sen Soğanlı'dan nereye kaçtın? Ve n- Aa, niye Soğanlı'dan ailece taşındın? Niye aa, niye? öyle mi? Sen kaçacağını zannediyorsan da sen kaçamazsın hiçbir yere. Öy, Özün ine account hazır kara değiştirmişsin hazır sen. öy. Kara Account erten değiştirmiş erten kafa. erten Öwez geldi. Öwez geldi. Ifiraç dang bilen saat 9'dan soň ben lişni sağa görkeze ben Yok, yine niye evet. ben. Bak şu kadar adam vardı. Erkek Sen adam gelebilir misin? erkek yok yok. Ay davay Bunlarda şuna şu var. gepleşelim. Ha kara ey. Aslında şu var. Sak olanı Bak Ey kaldı. Merdan bir bir diňlemän başlar yok aýdar o. yok. Evet Efir tamam yine açıp şunca gelme. erkek tamam Sen ta- sana bir zat tamam soracağım. erkek Efir sen açıp erkek gelmek Oo, bir dakika dur. zat Davay vermekten mi? oo, boş boş günün etme. Yine yiğitlen içinde söz veresen mi? Erten gelesen mi? Erten gelesen ben yanıma. Erkek gibi. Oglanlar Gelesen mi? şu zat efirde gürleşmäň serediň. Yo bu Jaňa da zaten bir Öwez biriňize geldi. Öwez geldi. Kara bu zaten kadın ses bilen bak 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 etmek bilen bolmadı. Ben sana Badrovskay dotma. Sen benim iş yerimi bilesen. Erten gelesen. Gelesen mi Erten? Ýok bulan ikisinem çykarjaklar. Prosta bir gezek diýdim, iki gezek diýdim. İkisinem ýöremediler bulan. Oglanlar nomeryňyzy alyşyň, jaňlaşyň, görüşüň, ölüşüň, depişiň. Şo taýda ediň, gaýrat ediň. Men şu taýda sizi köşeşdirjek bolýan, düşündirjek bolýan, düşüneňiz ak. Gyzykly däl, o siziň öz ana şahsy gürrüňiňiz, düşünýäňizmi? Eger siz ulyňyz uly bolup bilmeýän bolsaň, kiçiňiz hem kiçi bolup bilip, ulyny sylap bilmeýän bolsaňyz, onda bilemaklar. Broji Merdan, ne sen gelýänçäň, ýaňy şul oglan sögünen, akdam bir agyz sögünmedem tartyşdy. Gelip provosirdi diýen. Men seni tanaýan Merdan, sen erbet oglan däl. O provokasiýa edýän ýöne adamlar şu haýyn diýen, o diýen, bu diýen etme şo zat, men özüm halamam şo zat. Eee, bam aýtsa türkmen gelin aýdaý doganjygym. Ha, bagyşlaň böldüm. Zat patyşa üçin girdim men. Patyşa o men akylly bar diýip men ona e, ýa- ýalň ters manyda aýtmadym. Ýok men Gel ses akyl ber diýdi. Ba baba mätimi, ata mätimi kim? Şoň nemesi üçin gir e, at- patyşa ýalňyş düşünmesin diýip. Patyşa seni men uwažaýt edýän, sen öňden bärem maksat baryna uwažaý edýän sizlere. On ýaly hiç ters gepim bolmaz, arkaýyn bol. O manyda aýtmadym. Han gel akyl ber diýdi. O aktiwistleriň nemesine gidip dürlena men on ýaly Hawa akyl bilen berýän sözlerimden. Tak что ýalňyş düşünip şony aýtmaga girdim. Toýdan bak geldim, ey bir gowy nastreniýe bile geldim, han bir gireýin han diýdim efirleriňize. Ýene şo bir zat ogullar. Näme üçin uruş, näme üçin dawa? Men düşünemok. Badrowski dilini tutup bilenok. Bu men häzir ýene Antalýada, häzirem bärde maňa kakdyrýar. Men saňa nomerim berdim, jaň edeňok diýýär. Men jaň edýän, men Istanbula baraýyn, men hökman jaň edýän, Badrow. Ýa gerek däl. Ýoga men beremok nomerymy gorkýan senden diýip goýuň hany aýtmaýan bolýa. Diýäýiň däl-ow, želni seni şu gelin bar-a men näme üçin gowy görýän şu gelniň düşünjesini. Şu ikimiziň dünýä garaýşymyz razny, ýagny politiçik tarapdan. Ýöne şu gelin mydama ýumşadýar ujuny. Aý bolýa diýýän geçip gidýär. Newželi şeýdip bolanok men barjak Antalýa, men öldürjek ýa eýleki diýýär men bardym sen nemäňde ýokduň. Eý ulyňyz uly bol uly ýerinde tutuň-a özüň kiçiňizem kiçi ýerinde bir bolaýyň-a ýeriňizi bilip. Her kimiň bir türkmen diýýäňiz özüňizem. Newželi şo zadyňyz neme etdiňiz-aý zyňdyňyz-aý bir. Özem üns berdiňizmi aktiwistler hemişe bara bir hili gaharly hemmesem agressiwny efire girer girmez adam kemsitmek bilen başlaýalar girer girmez bar gepde ýeňeýin şundan güýçli çykaýyn diýip men düşünemok bular haý eger halk üçin çykan bolsa halka gowy niýetleri bar bolsa kömek etmek niýeti bar bolsa e menem halk ýa-da kim başga Zakirem Magsadam halk hemmämizem mana halk Näme bizlere sögünýä. Eger mana Öwezgeldi sen aýdýaňa, ýa men şu türkmen gelinden bir zat öwrenerin ýa-da türkmen gelini menden bir zat öwrener. Ýa şu prezidente ol ol pikirini üýtgeder ýa-da men prezidente bolan pikirimi üýtgederin diýýäňä sen. Wot imенно men hiç kime duşman däl-ä ýa şul oglanlaryň hiç haýsy bir-birimize duşman däl-ä. Hemmämiziňem niýetimiz bir bir zadyň gowulaşmagy. Howamy näme üçin uruş bilen şol neme edilýär düşünemok şoňa. Mana gül ýaly toýa gitdim bary aýdyberin sizlere näçe ýyldan bäri toýa gidemokdym bir türkmenler bir toý edip otyrlar adamlar gül ýaly türkmen gel gyzlar hemme köpüsi paçti türkmen eşikde gelipdirler türkmen däp dessurlaryna görä bir maşyn bezäpdirler haly ne jaňlar bir gowy edil türkmenistana giden ýaly boldum şunýa gowy döwletimiz bar halkymyz bar nämäniň dawasy nämäni alyp berip bileňizoga düşünemok men. Düýn geldi mana Myrat Gurbana şularyň bara şunýaly gulluk neme edýän sylaýan şony goldaýan adama adamyň agzyndan bir gowy gep çykanok diňe hökümedi ýamanlaýa ony ýamanlaýa muny ýamanlaýa adam çykypda bir iş başarsyn bizerem haýran gal o wau şul adam at diswitelno halkyň arkasynda durow halka kömek edip otyrow diňe sada sada oglanlary toplapdyr Beýinsiz oglanlary däne şolary öňe sürýä. O Abdyllamy, Abdyllamy agzyna suw alan ýalak bolup otyr-ow. Abdylla, çykar şuny efirden, gürledenok. Abdylla, näme efir ýönedi bileňok. Abdyllany azarlap dur-ow. Men şo taýda Abdylla rehim geldi. Itden beter ýigrenýän şol oglany bolup oturyşyna rehim geldi, agzyna suw alan ýalak bolup otyr. Düýn gündiz Nurmyrat Bazarow itden beter beter ýigrenýän oglan gözüne ýaş aýlap otyr-ow. Bular diýýär, bunýaly eken, bu Dursoltan munýaly eken, hemmesine pul gelýän eken, men bilmän ekenim diýip. Maňa sögünip otyr, ýöne men şol oglana rahymym gelip otyr meň. Ýüregim çydap bilenok. Oglanlary bara azdyrdy, azdyrdy, halkyň içine saldy, halk duşmany etdi, özi otyr aňarda. Ogly-gyzy islän ýerinde okap ýör. Fransiýada gülala-güllük, bu çagalar ýandy. Ne aňara gidip bilip otyrlar, ne bärik gaýdyp bilip otyrlar. Nämä gerek şuň ýaly zatlar? Sen diswitin hökümetden nägilemiň, halka bir kömegiň diýip, gelsin Türkiýä şu Myrat Gurbany aktiwistler ýetiriň. Meni düýn almadylar efire aýtjakdym. Gel, şo lagerde ýatan oglanlar hakda neme tema aýdypdyr Abdylla. Çykarsyn bir 100 sanak diýmäýin, bir 40-50 sany oglan çykarsyn, jezasyny tölesin, giriş çykyşyny etdirsin, gaçaklykdan gurtarsyn hany. Osoň biz şol adamy uwažat edeli, hä dogry edýän eken bir iş diýip. Gram bir adama peýdasy ýok. Siz nämäň dawasyny edip ýörsüňiz? Ýagşy-ýaman prezidentimiz başymyzda dur, edip ýören işleri bar şonuň. Ony aýyryp gelip Myrat Gurbany goýjakmy? Özlerem bir-birine wezipe so neme söz beripdir kaýnym. O bir gezek Nurmyrat Annaýewiň efirinde Aliçe otyr. A, maňa diýýä prokurorçylyk berersiň-ä diýýä. Eý, nirde çaga okan O zatlar degişli bir oýun o zat bir zat. Aliçoňam elbetde hiç kim prezident bolmak höwesi ýok şo zat bar. Kim işini taşlap öz erkinde boljak ýaly, ýöne degişip aýdýan o boljak diýen, o boljak, bu boljak diýen adamlaryň arasynda. Bam başga aýtjak. Ýok, başga aýtjak zat ýok. Waleýkim essalam. Oglanlar karoçe kim patişi maksat ine sizler ýaman köp patişa onça diýmäýin maksat sen gyzma köprägem. Ça nomer ber diýen wagty e ýok men senden gorkýan e agam diýdäni sen wallahi sen abraý alarsyň. Gorkdy şul-ow diýmezler şony bar men ýaly halk diňläp oturan halk e malades eken akylly oglan eken diýip. Nime-de. Şon ýaly Ýa, diňleşi diňläýmeseňiz ýene-de başga alaç ýok. Sözüňizi bölýän ýekeje munt. Geçenki efirde ýene-de öňki ýaly ine biri efir açanda şu Zakir bilen Badrow sögüşip otyrdy. Patiş sen bardyňmy bilemok. Köp kişi bardy şo efirde. Ikisine-de nomerim bar. Ikisine-de konum atdym. Ala ala o bilýäňmi Öwezgeldi? Bir wideoda bardyr iki sany güjük bir nemäň içinde daşynda reşotkanyň arasynda sögüşip neme waffyllap durlar-a. Reşotkany açýaň oýun ýene öňki ýaly, ýene reşotkany ýapýaň ýene şon ýaly. Ikisine-de konum atdym. Badrow, meň ejeme sögme, menem seň ejeňe sögjek däl. Men konumam atýan, men Istanbulda, kimem bolaýsyn, kim bolsa bolsun, maňa tapawudy ýok. Ikiňizem birek-birek bilen gabatlaşdyraňda, ikiňizem hiç kim hiç kime hiç zat edip bilmeýär. Siziň ikiňizem men gördüm. Zakira özüm bardym, Bagajylara baryp, meýdana baryp, mende sud namalary bar. Gelip bilmedi ýanyma. Badrow, senem, senem, senem men gördüm. Şoň konum atdym, geliň, haýsyň gelip bilýäň, meň ejeme sögýäňiz, bizde ahuýçyny, Istanbuldaky aktiwistler meň ejeme hezil edip sögýär. Ýöne Iş işe gelinje ýüzme-ýüz görüşeliň, geliň, aladaňyz galsa görüşeliň diýemde, gelip bileňzok, bahanaňyzam äý meni basdyrýar. Siziň özüňizem gürläňizde ýurduň prezidentine garşy çykýaňyz. Men gorkamok diýýäňiz. Ýöne şeýle bir gorkýaňyz-da, zadyny Oglanlar seret. Eme. Maksat, Maksat, goý. Daş etene aş et diýipdirler. Ýalan görüşme, görüş. Bilýän, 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 bilýän. Men men bile-de gitdik bilenok. Bu Badrow, sögünme Badrow. Häzir men saňa anketamda nomerim dur. Eými sögün. Gidem aljak gelin Gidem aljak Merdan, Zakir. Ýagşy, men çykdym. Tak şu ogullar Iňizem aljak Sen häzir. güýç şu sözi men eger meni bar uwaža edýän bolsaň şu sözi bar hemişe bar nemedigiň gulagyňyza takyň ýa diliňize takyňma. Sen güýçli men gorkýan senden diýip görüňler hany. Ey bir dakika Bolýar men sag sen boluň Maksat gije. bilen gepleşip alyn da Maksat. Sen men bilen görüşmediň. Aýtgan görüşmedik. Seň bilenmi? Owa şo E, problemadan sen soň muňa bir görüşmedik görüşmedik. Bir dakika sus Ha bir sussana sen dakika e, sen. Öwez Ne bak geldi. Öwez geldi. Sen buna şimdi ortalığı karıştırma. Merdan, Bir sussana ben Maksat'a Şumat anlatayım. bara Sen ýene muňa bir diýýän. zat diýjek bolýan Seni dilber Yo balasma görüşecek mi? koramadyk Maksat sen Senin ölümün elimdeydi var ya. Barmak da Sen işiňe geljek. neyle konuşuyorsun ya sen? İşiňe Sen geljek. Patosfanın Gerek elin. men siz bilen şermensirecek. Ka konuma Ee, gerek E, geljek. sen Ö, sen bir birden şermen Öwez gürläň, geldi. bir Hayır birden sana şu bir Badrow'a hayırdır Sen dakika sen neyle gepleşip alayım da Osman. konuşuyorsun? Öwez gel. Telefonunu aç, Hayır telefonunu aç. Şübeken. Maksat telefonunu aç. Ö, bir birden gürläň, bir birden. Yo, dur Maksat sen ben bilen görüşmek niyetin var mı? Yo dur dinle. Maksat sen görüşmek niyetin var mı benimle? Kirema görüşjek diýär. Yok sen şu vakadan sonra ben sen yanına özünü bilýän bardan seni. bağcılara doğru Öv dinlesene gepi kaçırma. Görüşecek niyetin var mı? Tamam Zakir, Soğanlı meydana gelemsen. Baýramçylyk Gelemsen. dynandan soň, diňle. Gelesen mi? Baýramçylyk dynandan soň meni. Yok gelesen mi gelmesen mi? Görüşmek niyetin Tamam, var eken. ne Ondan Zakir. sonra ondan sonra problemadan sonra ben sen yanına Tamam. baran vaktim. Neyim ki sen Zakir, nire sesini varmaly? gelmiyor? Nire elmeli? Nire varmaly? Boldu Soğanlı meydana gel. Häzir Haydi. bar ya. Tamam gel. Erkek gibi. Lükmasaň gaty görme. Görme. Erkek ememez. Gel hazırım bu şimdi. Davay. Seret öwez elli ýapma efiriňi. Häzir şu huy pilotdugynam, ganjykdygynam dakal. Badrow senem gel. Soganly däl meýdandanmy? Ha bar ýa. Oğlum. Tamam. Gel. Zıvan Evet ýaňy aýtdym, Maksat sögünme diýdim. Yo yo çıksın Şu huy deme. Gelsin kan gör gelsin kanı erkekliğini ben göreyim kan. Badrow şol gelen eger-de şu şu zat gerekmi şu oglanlar? Men Boş Ya bu, gepleýärler. bu çok Boş. başarılı otan bu taşşakçı bana. Maksat Badrow gelse meniň adymdan iki şapat bersene şoňa. Boş Biraz konuşuyorlar. gelmesin oglanlar. Mo oğlum o şu getirle goşlar. Ee, dinle meni. Zakir, aç kamerany. Bar özüňden gele senem kamerany aç. Barmadyk huy pilot, iň soňky oglanlar düşündiňmi? Tamam gel de otmana sana. Da ýüzüňi aç onda, bol ýüzüňi aç. Sögüşme bäri kisiň arasyna gerek gel. Tamam Ýüzüňi sen aç, çık daýla lan gel de otma ne öz geldi ifirde oturan. Niye ben kaçı gitme gel. Ey, gel sen o geçen gene efirde oturdun sen, gaçdyň. Aç Nerede ýüzüňi kaçtın? baryp oturdun. Meseleler barma. Kapat. Kolumak gelsin Maksat. Sen problema sazdavat etme. He, Sen problema spokojno sazdavat çykdan edeme, kaýt. onda sen Publika gel. sazdavat Onda etme. sen gel. Çykdan kaýt. Çykdan Seret, kaýt. sen geçenki gezek men saňa häzir şaýatly oglanlaram Ben senin getirjek, Myrat yanına aganam baran getirjek, sen vaktım. gelip Bak o bilmediň. problemadan Sen sonra gelip baran vaktım. Sen näme üçin He, bana bir sen eli sen bilen yok ya da bolýa dil bir çıkar. munçuk gürle, diňle gürlediň. Häzir men saňa dokazat etýän, sen gelip bilmediň, seň ýüzüňe goýjak oglanlaramma. Tamam. Sen gelip Tamam. bileňok, Tamam problemany çık şun ýaly çık görkez. barmaly Görkez. wagty, Öz. barmaly wagty sen gelip bileňok. At Tamam ýeriňi görkez görkez. maňa häzirki ýeriňi, Görkez men häzir Otman. bu taýyp Görkez. barjak. Yo tamam görkez Otman. Gel azı görkez. Görkez. Adamlara görkez ben çıkam. Aç kamerany nirede oturan sen soganlyda oturýan diýip ýalan gürleýäň Sen häzir soğanlı. ýene-de çykaňok Öz sen. sen de yine öz geldi kapatma Sen deyifini. çykaňok Öz. Nurmyradam saňa dokazat etdi. Saňa Nurmyrat dara Nurmyrat Bazarowam dokazat etdi Şirinewlere baranda men Öz. Türkmenistandadym Yine şo kara wagt. hatın Şo gününe adam dostlar. sen bala Öz. bol sen Sen urşa gelesen gelen yine kara ifirden çıkma gelesen yine ben geldim soğalı medyaya Zakir çıkmadı de. Yine sana erkeklik sana vlast ver oldu. He, koý- sen ýüzüňi alaňok men geçenki gezegem şeýtdim-ä. Abi ben son senin problemadan son senin Ýok, yanına baran he, baktım. Daşı problema ben wagty seni sen gelip Ey, bileňok ben seni diýen. şirin Bak evlere çek söküjen eltip diýip zıgıp gelip kaydan bilýän. baktım. Şirin evlere çek Hey, zıgıp kaydan bala baktım. bol. Ne fikrini çıkar? Sen bala bol. Boş şişme. Aç kamerany men barýan şo ýeriňi görkez men barjaýan. Ýeriňi görkez. Ey muňa kara indi. Korkan Muňa ey. kara däl, o, muňa kara Duhov däl. sen Men duhov häzir şo sen taýyp vara sen barmak huy üçin. pilot baryp Men häzir ýatan. şo Bilemsen onu. Ben sen Ýere yüzüne gidende alacağım. gidýän. Tamam. Zakir, bara ullakan oglan ýüzüňi açyp bolup gitýäs biz, taýýar men. Tamam çık gele var Ol biz Otman. Yine malaka öz geldi. bak sen olara ýaly uly berip ullakan bolýarlar. Soň ýüzüňi aç, daway çyk Yiğitler. daşary. Yiğitler ben sana yo dinle ben sana ayda otman kara. Burada publika sazdavat etmek gerekmez. Yine Tamam, kara. bu işem. Yo yo dinle Geçenki dinle ýerde ben sana ayda ýaly otman. men Yine de Övez değil, geldi. zat E, diýmedi. Övez Düşündüňmi? geldi. Övez geldi. Sizler gelene kadar ifiri kapatmıydı. Premide şu meydana gelesiz disikeyine geldik. Bize Zakir yok eken. Ene onda sizler utasınlar. Hani göreyim kan erkekliğinizi. Hadi. Siz ikiňize de diýýän, serediň oglanlar. Hadi göreyim de otman ne? Publika sazdavat etme. O Ayrı ifirde o kakır fakır etme gelemez. Soğanlı meydana gelin davay. Yine ben çıkamam. 2 metre Şu aşağı ettiğiniz ayrı yani gerek gel şu da Oraya gaýratyňyz Öwez al, perçatkaga Yo yo, ýazyň. Öwez geldi. Öwez geldi. Canım doğalım de ben sana. Koy şular ağzı erkek gibi gelsin görsün. Çykma, çık. Çık. Aşak gitme. Çykdyn erkek, Gerek. çyk. Şu Çykdyn. zatdan erkeklik bolan ha, oglanlar şu zatdan erkek bolan men erkek Hazır bana Öwez geldi. Senden tek bir hayışım. İfiri kapatma. İfiri Korkmasın, kapatma. Sağ bula soğanlı meydana gelince ifiri kapatma. Ve vakti beni gör kezerler ifirde zaten kaza güzel olur. Doganjygym, ýaş, gany gyz ýa. Olara dik bolmak, sana sen abraýyň düşene okşaýdy. Yo ben avraya düşen yok. Ben de şulara erkekliğimi prosto görsünler beni kandaklamı. Oldu samgılamı görsünler görsünler. Sen geçenki gezegem etmediň, bu gezegem etmeýäň. Ýöne men sen huy pilotdygyňy ýene-de dokazat etýän. Bolly bolly men çykarjak. Yok çıkarma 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 çıkarma. Yok, Çıksın. bu oğlum. E, provokasiýa götür. Yo yo Öwez geldi. Adam Hayır, sen. Gelsin de şu sefer şu sefer görsünler. Yo şu sefer gör. Haskara ben öz telefon bir anki telefondan giremem. Makara ben alasan tamam mı? Ben kamerada liste açamam. Hazine şu soğanlar gelmeseler şular erkek gibi ben söz veremem. Ben karışma oyunu gap Erkek gibi gelsinler şular şu soğanlıya. Ben şulara ben ben kaçıp bir yaptı yalandan iftira gelsin kan görün kan erkekliğini buldu. Sağlan. Haskara öz geldi. Gerek İftirden giremem. Jack korktuğunu agzy bir Yok, bunların nemesini köşeştiresen, bunlar sadece ne şunu dedikodu yaparlar, biliyor musun? O maksatla zaten benim problemim var, men var diyene ben varmadım o günü. Ama ondan sonra görüştüğümüzde bir beçə bilen kasus eden vakti lişni adim adim benim yanımda bir ağız laf söyle bile yok. Beçə de gazet dedi bile yok. Ben yine de şu beçəni urdurmayın oradan. O beçə vurup öldüretim bunu. Ben urdurmayın onu eltip şirin evlere ilalaştırıp kucaklaştırıp şirin evlere eltip zın kayıttım. 5 manat pulu yok eken beçənin. Bu pituk şu anda gelip gel gel otan gepine karaya. Özek sövünmedi. Onda probleması olsa ben açsaydım ben onun zaten eňeğini orada düşüremez. Zaten arrık yine bir de bir şey o bunu artık zadeyem yok Can Doğan. Jan dogan Badrowam geletden daşdan surat alyp gidedi. Bular kanaka kabuttu men bilen kaçyp birentek. Men atwyçaý men o kaçadon beçelerden emez o ölüme ölüm. Bular meni çidemidi meniň yapacak zadyma. Yine hazır hazır soğanlıya gelemen dedi. Yine men hazır sana bir anki nomerden giremem. Kara, bir anki telefondan giremem. Hazır men sana atamam. Yine hazır şuradan çıkıvam görkezemem. Soğanlıya barıp yine 2 metre aşağıda. Düşemenem, görkezemem. Ama bular gəlib bilməydi. Gəlsəyəm qaçıb gidədilər. Düşünəmsən? Daşdan. Bular ne şaka Gerek Sen oğlum görkezmeli şu sana gerek. Gerek dava Mən cencel zaten, näme? evet, mən zaten neçə gəzək dolanım, neçə gəzək mən bunlara səsimi çıxarmadım. Neçə gəzək bunlara dokunmadım. Bunlara sən demədim, ya qoy bəkədir, ya bunlar ağzına gələni bilmirdi. Hazır bittəsinə bir zat bolsa, ikisi həm bir-birinə cavab verə bilmir. Düşünəmsən? İkisi həm cavab verə bilmir. Yəni bunlar sadəcə nə oladı? Publika sazdavay elədilər, olidlər bile qorxadı onda. E, bir, nito, nito bu tarafıma düşədi, nito tarafıma düşədi, mən bunlar deli ataram. Yedi yerini. Son Yok kim buna cevap verdi? ya Merdanım Yani sen olar prosta gan. Zady normal zat. Yaş wagty. Ya jigim diýdi. Merdan şeýtme diýen. Hayrat et. O Merdan dediği vapşe o yerimi bilip duranda hem gelebilmedi. yerimi bilip durubam gelebilmedi. Taksize berip bana süydür otan bilem sen şunu. Süydür otan o. Ben bular Girdi he. Girdi o bir saatden gopra. Maksatly gidişdi. Gramı sögüşmedi. Maksat yani maksat baýa bilen. Normal edildi gurluş. Kiňiz geldiňiz gön provokasiýa diýen adamy. Elbette normal neujel gurluş. Ya bunlar gürleşim nasıl iftira atarlar. İftira. Yine maksat ayda Yok otan. Ben biri-birinden sen zor görüşü bilen aldılar. yok Biri dedi. zor. Görüşü bilen yok Birisi dedi. gelip Ali'ye Mesela yapacak şofunu bana olurdu. ayttılar milse var dediler. Akarsa Murat Ağa var eken yanında. Varmazaki milseye tutturacak o dediler. Ben barmadım. E sonundan son birkaç günden sonra bir beçeye karoçu gelip tatlar bunaka bunaka diyene o beçe bilen görüşedim. Bu, bu maksat verdi suratını. Şu beçe dedi. O beçeye haberi yokken son bilip hatını görüp gelip ifire melemez Murat gel istersen gel yine meydanda görüşelim dedi. Ben gittim. Bir özüm vardım. Maksadı hem çağırdım. Maksadın yüzüne aytdım. Yine şu beçe de aytdım. Koy desem patsanın yanında bu prosto benim arkamdan bir muş kovaran oldu. Beçe de yok. Beçe vuracaktı onu. Ben onu koymadım. Murat dedi sana uvajenim olduğu için değme otma dedi. Olmasa ben onu böyle bölekle atarama şöyle dedi. Ben bunu yine ikisini ilalaştırıp, otkuzup, düşüntürüp, normal ilaşıp, kucaklaşıp ikiniz Türkmen yanlışlık boluptu zaten. Bolýa ola sen bir sonra çok. Varıp maksadı etip Çin evlere atardım. Hatta belki puluyam yok eken. Yani onu namus edip ya da üstüne izivas edip aydam yok. Prosto na maksadın derdi var eken. Şu onda bana ne için aydı bilmedi. Pretenziyasını. Aytsaydı ben orada meselemi çözettim onu. Seret birden sonra Zakir ne şu onu ikisine mi aldı Zakir'i? Sen eline perçatka giyip ringe Ne? Eline perçatka giyip ringe çıkıp bilecektin diye. Ay, Beni alacak bir burada. Doğanam, doğanam Men bular ikisine Bursa'da don beçeler. Şu taýda bar gahaňyzy çykaryňyz, aryňyz nämäňiz, gylyç bıçak gerek gel. Gahaňyzy çykarmaly şey. Nirek barsaň sögüşýäň. Sen provokasiýa diýär, sen sögüp başlaýaň. Elbetde sögüse sen sögür. Yani şey edip çözäýmeseň meselä, men bilemem ony. Hem garaş adresine at, konumuna at. Men ikiňizi boýuňyzy organizawa edeýin, trenerlerle gurlaşaýyn, ringe çykyň, biriňizi ýybaşan gowy edip, bollannym. Ay, buları bana kara bana şunu ait övez geldi. Bular üçün yine mesela bir zat bolan vakti cevap verebilecek adam var mı? Maksat sögün, sen gön çykartdyr. Oğullu meydan. Seret ay. Sögün, sen çykartdyr. Seret. Yo sögünjek, kat çıkarma men bar barşym görkezjek. Seret eýlek telefonundan geljek diýdim, görkez adresini. Men barýan indi. Tamam. Erkek bolýan. Gelir indi. Indi gelmelisin. Boldu. Maksat seret Jim eline perçatka giydirji alyp berjek. Ne Zakirlen çykjak mı ringin içine acım. Galadyr görkezjek men şu erkekligini görkezjek. Geçenki gezem men saňa aýtdym, götüňi gys diýdim, götüňi gysyp başarmadyň bile. Tamam. Tamam, Öwez Aç geldi. kamerany, başga Öçürme. kameradan Ýok, gel. ýok, öçürme, Gel indi. öçürme. Men Tamam. erkek ýaly, men erkek ýaly ýola düşdüm. Senem erkek ýaly sözüňde dur. Tamam. Tamam, boldy, boldy. Gürrüň ýok, gürrüň ýok. Sen gel olsan. Moloçik. Ha, efirde görýäsmi onuň kiňiň gürleşiňizi? Hawa, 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 sen efirde görsen. Boldy. Boldy ben Düşüriň otur. Zadymy giyin çykamam ben. Nesip bolsa. E, ýöne ikiňize de diýýän, baryp sögüşmäň, kulturny dilde gürleşiň, erkek ýaly bolup. Erkek paýda bol bildirýär. 10 adam bolup, 20 adam bolup çykmak gerek. Ajin-ajin çykýaňyz, gürleşýäňiz, efirem eger gaýratyňyz bar bolsa görkeziň, millet görsün näme gürleşýäniňizi, kulturny gürleşýäniňizi, görelde alsyn sizden. Ýöne men size göni aýdaýyn, erkegiňiz şu wagt çykmasyn. Erkek haýsyňyz erkek özüňiz adyňyz bar bolsa, gözüňizi çykmaň gaýrat ediň. Şu zatdan boş gürrüň, şu boş zat şu zatdan peýda ýok. Indi ýaşulular bardyr kyrkdan geçenler bar bolsa araňyzda düşünýändir. Ogul adam o ýürege düşdi boş şişip adamlary gorkuzyp bile. Men eýtýän men beýtýän men talkowy men näme eýle beýle bile ikisem bala-bala wasiýetinde. Ikisem gelip bilenok. Gel Badro senem gel. Zakiri göresiň gelýär senem. Menem göresim geldi. Enem etjekdik senem gel sene. Badrofy garyşdyrma. Badrof ey Badrof garyşdyrma. Sen aýtdyň. Badrofam gerek ey. Bir görseň öwren ikimiz bilenem görşeýin şu gezek. Faz Öý öýleme maňa git tane öýüňdäki eýle düşündiňmi? Öý. Azy göremem men saňa aýdamam başga. Sen şatlyk bilen o göterip gör şatlygyňkyny bile. Tamam boş boş boş. Maksat äzi şu uruş etseňizler baryp polis alsa bir aý ýatsaňyzlar iými sizlere. Eý gelneje bilýäňä geçenki gezem aýtdym men muňa dogry dälmi? Dogry dälmi Bäşimowa? Baýram geçse eneňi näme ederin diýdi. Men şo söz üçin men näme enemi näme etýänini göresim gelýär. Bolýa? Aý borda näme diýeýin adamlar. Şular ýalak bolmaly däldir mähman adamlar. Şeýdip mesele çözülýän däldir. Mesele Ýa, diňe Melisa aljak bular uruşdyryp oturan haber berersiňiz bir aý iki aý ýatyrýalar bulary. Boş berip yzyňyzy ýatyrarlar ýa-da deport ederler däro ýurduňyza näme etjek bolsa. Ýa-da biriňizi öldürersiňiz Ýogsam deport edilersiň tutulyp. Mine bolaýjak zadyňyz. Näme gazanýaňyz, näme abraý gazanýaňyz şu taýda? Hiç zat gazanaňyz zat. Deport etmese-de bir aý içerden çykarmaýalar, çünki gördüm men. Ýatanlary. Aý. User, bamy aýtjak zadyň, Patyşa Ýok, Pikiriňiz barmy siziň? Prosta aýtjak zadym ine Badrowam barsyn şu Ýa taý. boş boş ýa. Hemmämiz türkmen dämi ne bir birimiziň etimizi iýes men aňlamadym ýa. Badrow gelse meniň adymdan iki şapbat bersene şoňa. Haýyş. Gitme kaya men elle. Ya der barala. Hiç adam olma. Taksi gelsin ha garas. Zaybala ölsün o sağ o zaybala. Badrowdak adam sözüne cevap berip hiç kaçan. За такие слова нельзя ни, nigде невозможно ответить. Eneden ýetilenden soň. Seň agaň gelsin, kakaň gelsin ýanynda seniň o sözüň üçin hiç kimem jogap berene. Tamam ekrandan sögüşiňde bu ýere bir biriňiziň etiňizi iýmek gerek ýok ki. Men şoňa jaň etdim, konum atdym. Özüne jaň etdim. Bul efirde boş şişdi. Men aýtdym, adam bol Zakir. Taksi geri Taksi! Oo Dilber Abalakowa geldi. Men düşünem ýok bu Dilber Dilber sen büyünem maňa bir hili söwdüňlaý men saňa haçan normalny ýazdym bilemok näme üçin sen onuňky ýaly Allah Allah bulam adam bile uruş etýämi. Senem diliňe seret. Soganly diýdi dämi Özelli ýaňky. Soganly meýdan. Kulturny ýazýan adama kulturny jogap berýär. Evet, öwe neme maksat ýaňy Zakiri owlama diýip haýbat atdyň. Nem özüňem meň bilen owlap gürleşýäň. Indi menem seň jogap berşiňe jogap bereýin. Näme meň üstümden bir zatlar diýdiren bolýaňmy? Patişe, gawno ýibany. Sen maňa bir zatlar diýjek bolýaňmy? Pidarazykças. Merdan sögünmäň gürle. Sen anasyny sikim bu gün ölüm bolsa ölüm bolsun. Merdan normalny gürle sögünmän. Yok işini sikeyle bakacak yola iki tane trapka öz arasında ölçüldü. Sen hem bütün trapkaları toplamışsın gür gürle de otursun ha. Nijin. Vallahi biz trapka olsak sen dolluň görkez sen soňly meýdana gelsene. Boş gürleme men sana sögünjek gel gel. Men sen men sana sögünjek. Men sen eşeğini sikeyin gelýäňdämi? mi? Boldy. Şu sözüňi iýýäň häzir sen. Boldy men sana sögünemok. Men sana hiç hili sögünemok. Gel ýöne. Çykardym söz. Bildirenok maňa şu Men şu Merdany özüm gowja görýän efirlerine de barýan, o pikirimiz hem deň. Ýöne sögündim boldy. Deň tutmak bilen şular ýalak bolýar adamlar. Şatlyk ýalak ýanyndaky göterip duranlary saklamak däl. Ýa ine şu Diýýän ýokardaky oglum. bolsa-da o öwez geldi. Sögüşme. Boldy boldy Dilber. Ýokardaky bar şatlyk bilen bile Sögünmedi adam saňa, saňa sögünmedi şul oglan. Hiç Men ene Yo men bolup son geçsin. babasy diýdiljek. Sögünmesin şu Dilber tatly. enemi näme et diýjek. Garaş intäk. Уже soganly meýdan polisiýadan doly. A Bodrov уже очковать edip başlady. Все понятно, Bodrov. Agam senem neme diýip şu zatlar aýtma bir iki şapbat ber ol et bu net şu zat gerekkä sen bir ýaşyň ulurak oglan şu zatlar gelenak ýaş oglanyň gany gyzma bolýar düşünýäňmi özüňem ýaş oglan bolup görensiň Ýok men prowosirdi edip şu zatlary. Men ýaş oglan bolup gördüm ýöne ýaş bolsam men hiç kimiň enesine ýetemok. Men bilýän eneden ýetmek kakawo ete. Şonuň üçin po zaslugam должно bolmaly otwet gelmeli. Agam men özüm şu şulaň ýaşynda wagtym gaty kän şu bolugsyz zatlara burnumy sokan puşman edýän şoňa şoň ýerine biderek boş boş zatlaryny gidirenden luşy bir okan bolsam öwrenen bolsam peýda bolar şu man şularda şuny aýtjak bolýan biderek şu zatlardan peýda ýok oglanlar. Ola dogry da şunýala dogry dogry aýdýaň oňa zat ýok. Поэтому Badrowyň oçeri gelýär men Antalýadan baraýyn я все это аккуратно сделаю sen prosto konum atsaň dostatoçno mne. Polisiýa çenli Siz meni ýetmeýär. göreniňizde düşünersiňiz. Men ýalan sözlemeýänim, ýöne sypatymdan görersiňiz, ýöne gulagymdan düşünersiňiz. Düşünýäňizmi? Sen Prosta şu zatlardan peýda ýokdugyny aýtjak bolýan size. Peýda ýok. Şu uruşdan, sögüşden oňarsaňyz mylakatly boluň, birini prowosird etmäň. Boldy Dilber, senem gel Dilber lokasiýasyny açjak, senem saňa-da jelep diýip sögünde, an sen şo näme edip bilýär garpynda, senem göreli. Şo Saňa Zakir näme edip bilýär görkezeýin şol seni eýtjek beýtjek diýdi. Saňa-da lokasiýa etden senem gel Dilber. Şu ene e, ýa switoý gyza sögmek nämedigini bir bilsin Zakir. Aý. Maksat. Maksat. Mikrofonyň öçürikli. Sesim barmadymy? Indi açdym mikrofony. Ýok, ha çyksa bolýar, Dilber. Neme, Patişe, men näme üçin barýan? Aslyýetinde men bäri e, PR üçin däl. Men öňki gezegem aýtdym, Eljeme sögme, ýalňyşýaň diýdim. Şatlygyň efirine baryp bile bolma, ýalňyşýaň diýdim. Meniň duşmanymyň dosty meň duşmanymdyr Hey, elmydama diýdim. bir dakika, bir dakika. Hey, Düşündirdim, şşt. baryp göterdi Tamam, hey, Şatlygyň elinde. Hey, Mäkara, kimin bilen gelsen gel yine soganly meydana çık otma. Düşündün? Ben sana aytdım ha, sen duru bilsen oldu, ben duramam. Boldy barýan. Ben Hazır ben soganly meydana çıkmam, kara. Neme? Erkek bolsan Erkek bolsan Zakir, ben eşýäň mezarına gerek cevap ýaşlar, veresen, dogan. tamam mı? Özüne fırsat bu ay. Yok, Bak, dur, ey, ben bunun ağzına sikemem. Düşünen o ikiňize de diýen oglanlar doganjyklar ikiňize de doganjyklar diýip ýüzlenýän. Gerekýär şu zatdan peýda ýok. Öwez geldi. Dilber hem gelsin, kimi gelse geri varsın. Az göresen nasıl bir oyun yaparım. Bular duru bilse duru bilsin de. Indi görün kan kaçtı bile Zakir kaçı püre yani Zakir. Senler Zakir'in önünde duru bilesin mi? Yedi deli atar adına Zakir. Boldy boldy. Kim atja? Indi näme diýeli şulara? Adamlar bamy aýtjak goýjak bir neujeli indi diňe men gürläp otyryn şular köşeşdirjek bolup. Neujeli hiç biriňiz köşeşdirip bileňzok? Dilber sen de gel, sen de gel. Bularyň jesedini alyp gitmek üçin sen de gel. Zakir, düşünýäňmi? Yok, etdiler, brat, Abraýyň düşen aşaýdy. Yo bir ikitesini yok etmesem bular zaybal ettiler. İkide bir bilet yalandan bile gelemem gelemem. Yine Az yok edemem zaten merak etme. Boldy. Boldy. Hiç merak Görkezsene etme. ýeriňi. Ýeriň görkez. Ýok, konuma Dilber, gerek. ýyg- Ýok, meýdana, meýdana, meýdana barýar. Maksat ýygyna näme polisiýa çagyrjak bolýaňmy şu tak? Ýok, o polisiýa. Men näme Ony näme ýygnatmasa diýip ýazýar dil. Yo ben zaten yine kara yine uzun soğan meydanda. Bular azı maşından düşedi. Ben bunları göremem merak etme. Polisiýa goşma. Ya Polisiýa bular meni goşar. polisiye koşsayan polisiye yetişmedi artık buların da adına. Men çagyrjak diýär Dilber. Lakatsa maksat diýär. Ýok, Dilber polisiýa gerek ýok. Diýim gül ömrüň we biderek Artyk uraý içere dawalar görersiňiz. Evet Ne geldi. gerek şu Buların, uruş? buların bir ikitesi konkretni dozasını alsın kana görün kana bular kanda gözüne cevap verebiledi. Ben defalarca söyledim. Beni drajnit etmeyin. Ben sizin oynadığım beşeniz emez. Bular anlamadı. Yine görəsiz azı bolandan sonra ertesi gün misexanaya. Bunların yapacak oyunu bu. Bah. Yine kana otur azı göresen, azı kanda kaç işlerini göresen bunların. Kana Sen otur. deport etjek bolýarlar Zakir sen seret Dilber ýa sen deport bolýaň häzir Zakir gel suka diýär. Dilber Tamam ben zaten. Yine azı Dogan ifirler çamazsa soğanlı gör kezemem. Görün soğanlıdan. Gör kezemem. Dilber seret sana diýen doganjygym diýip ýüzenýän. Şul ýaş oglanlary şeýtme barma şolary nabrot köşeşdir Güzel, sen. sana yeter de sıram. Sabır ede var, sana hem yeter de alır. Dur. Al sabır et sen. Sen kök uçup başladın. Hazır maksadın gören son sen kaçıp gidersen. Maksat Bir ikincisi Zalina geldi. Zalina ne preslедуй меня. Öz ýaly Öwez geldi. Köşeşdiriň şulary o adamlar neujeli ýazyp bileňler aşakdan. Bir minut durayda maksat aytsaň boldy Dilber iş satdan habar bolmaýar. Maksat sen konum atma. Özüň bilen adam все-таки işlemeye gele berik. O ayal maşkala her Ýok, bir hiç zat etmeýän arkaýyndan sen. Sen konum atma boldy polisiýany çağırmasy. O iki erkek özleri çözülüşe arasında o ayal maşkalan sokmak gerekler. O berde sebäbi neadekvatny zatlar ýazyp otyr bu Dilber. Biz maskalan goşma. Ne ikiňizem efirde otyrsyňyz şumat. Ikiňizem efirde. Neujeli bir-birini jaň edip gürleşip normal ikiňizden men gürleşdim. Hatda maksatdan normalny gürleşip bolmady. Ýöne şu nälim bolsa şu zady ýene men gözüm ýumýan geçýän borlaý diýen. Sen ki maksat beni mesela korkuzu bilmişsen artık ben azot bana azı ne şu soğanlı meydana şu beşe gelmese gelseyim zaten ben onu diye diye bölemem yanındaki adamı bile. Ben sizler o şakanı makanı koyun artık avamına koyun her defarında Zaki çıkı bilmedi Zaki. Zakir'in yapacağı işini görecek mi? Hazı göresen. Ondan sonra deport edersen mi? Ondan sonra ne bir şey dersen. Ondan sonra ne bir şey etseniz Zakir, edin. Zakir doganjygym çagaçyklygyň bardyr ekläp börünsiň bir. Ya Zakir boş ne Şu ver ya olur zatdan bunlar bunu peýda artık ýok bunlar dogan. kelleme bunu kadar söyleme maňa kelleme hak kadar geldi. etýärsiň. Ben bunlara Gerek defalar ýok, çarptım. Bakın gerek ýok. Deport uğraşmayın ederler seni. uğraşmayın. Uraşmaň, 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 uraşmaň dedim. Hala bir günem meniň izimde dedikodu yapar. Bu hazır hazır ayakta durubilmedi. Az yanındaki hem kaçıp giderdi kumunu görüp. Ben bular görsünler hem ben semine. Hani Zakir çıkı bilmeyken, Zakir geli bilmeyken, Zakir görüşmeyken, Zakir bala bolayken. Görün de hani şondan sonra siz nerede konuşacaksınız? Ha? Ondan sonra sen Vallahi millete ikiniz neme de devam eder? Siz Italya yağ men değiniz Saraýda patlatın. report basýarlar çünki gördüm men. Yap ya ben bunu yedi yerini delip atarım anasını. Ah, ikisini. Orada Şu zatlardan peýda ýok Zakir. Seret, Yok e, fayda yok. Öz Zakir geldi. Fayda yok ama bular Türkmen oglanlar bular gadyr ikide başını sagja ikisini bir alalım. süýdemen Fayda bolsa yok. haýyr diýseň. Hemmämiz türkmenis ýa. Oh, ana. Boş ver o. Elsiň Diňletme. Bor diýden sen bir o diýde geçäýdi agam. Menden kiçikeniňiz ikiňizem. Şu zatlardan peýda bolsa sende menden uje şah çykardy şu zatlardan. Ýa Ey ben Öwez geldi. Men de ya biri bunu bile uruş etdim. Gitdim 4 gün ýaty geldim maksat men de. diyen adamı sen Ýa benim karşımda gerek ýok, durabilecek bir gerek ýok. beşer değilsin. çağlaň oýla çağlaň. Zakir çağlaň oýla. Özgel, şu nämäni Badrowy ýa все-таки заблокировать edýäň, слишком много ругается да. Неприятно Ey, adam okamak. men şu çat okamak ona garaş. Merdan sögmäýdä jigim gaýrat et. Sögmän ýazaýda. Şu zatlardan peýda ýok. Men bul oglan bar, bira gyzma bul oglan. Aslynda içinde ýamanlygy ýok Merdanyň. Gyzma ýöne. Maksadam gyzma. Ol özüni социально опасный diýip görýär, на самом деле Bodrow социально бесполезный adam. Maksat gitme. Gitme o Gene de çykma. öldürecek de öldürsün. Mesele de ölümden korkan adam men Öldürmeye dogry. kimse Sen Türkiye'lik kimse bir şey täzeden yapamıyor. aktiwistlere garşy. Haýyp bir aýyňyz içerde geçer men size aýdaýyn. Minimum bir aý. Eyvallah. Evet, evet, iň azyndan olam. Ýo men Zakir bilen telefonda gürleşdim oglanlar. Zakiriň özünde bulaýa zady ýok. Bul oglan bir merd oglan. Men sesinden adamyň gürleşinden bilip bolýar-da, düşünýäňmi? Öwezgeldi Ýöne zamanynda prowokasiýa Zakir-de edýän. milleti gan çaýkady. Sen onuň kimdigini tanaňok aslynda. Ýo bolup biler. Men diýjek bolýan zadym mertdigini aýdýan. Öz geldi. Öz geldi. Bir dakika öz geldi. Kara. Yine şurada son benim kameram açılmadı. Açacak olup açılar yok. Şunun için çıkıyordu Otman. Bak ben de şurada Podpisçiň sen soğanlı açyk. meydanda. İsterseniz kimin nomeri var bana ben hele mesela videomu çekip atayım ben şurada duramam. Maksat Tolka indi bu yoldan kaçma kardeşim. Madem bu kadar istedin isteyen bolsan da kansa da bit et. Beni öyden çıkarıp bora getirenin için sen bunun için gelmen gerek artık. Aýdyber ýokma ýa. Men men görüp otyryn Kalyja are bozulýar adilsiň ýa. ay. Sen-ä gelip Dilberinden bilmeýär. çağır. Men görüp otyryn Dilberinden adilsiň. çağır. Boldy, ýem Dilberinden agzyňy. çağır. Ýem agzyňy. Dilberinden çağır gelsin kanı görün kanı. Sen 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 port bolup gitýän sana bakana bolýar da ony öýüňe gitme. Men o bakanany neme etmeýän arkaýyn ol. Yok yok sen bak hanım sen gel bırak ben seni bir gör gelsin Zakir Eken'i tanı yakşı. Gyzlaram pizdes maňa konum at, maňa konum Yok at bunu diýýär. ben azan amına koyun yedi yerine deşeme yanındaki eğri ayak bilen ikisine. Şu soğanla niye boy yerine düşse ben göremem şuları. Ey, Li boy ikiňizlere yerine ýazyk. taksida düşse de göremem. Bodrow, Bodrow реально заслужит etdi, no ikiňizlere ýazyk. Aý bilemak daro. Boldy Sen sen o deşsenem. sen o tarafta şu tarafta dur düşeceğim ortalık bak. Oglanlar serediň ikiňize de duýdurýan. Erkek ýalyk bolup dillen gürleşiň. Başarsaňyz satman adamy erkek ýalyk gürleşiň. Urşak bolsaňyz çykýaňyz ringe perçatka geýip şu taýda bar gahaňyzy çykarýaň. Ikiňizem türkmen, ikiňizem doganym, ikiňizem doganjygym. Hatda jigimdenem kiçi ikiňizem. Ýöne şundan peýda ýok. Men türkmen mert oglanlar bar, bilýändirler, oturup gelenler bardyr şu uruş üçin ýa-da onu meşhur oturanlar bolsa bilýändirler şular men diýjek bolýan zadym. Peýda ýok şu zatlarda. Zakir dostum nirde sen şu wagt? Häzir maňa jaň etdiler türkden türkden maňa jaň etdiler Maksadyň ýanynda oglanlar barmyş seni urmana barýamyşlar. Tamam Daşoguzda gele oglanlaram bar bar. eken. Ben hazırım her taraftan. Oglanlar bar-ow, bizi kim alyp barýar, heý? Yzyňda maşyn gelip otyr, Şewrolet bilen ak Corolla gelip otyr. Ýoldaş diýen oglan bar-a. Men saňa suratyny atýan Zakir häzir. Ya gele varsın kim bolsa hem problem olmaz. Dogry men Mesele saňa Zakir bir zat aýdaýyn, Zalina konumyň aç şo Maksat barýan ýere, adwokat özi alyp barýar Zalina. Kim çagyrsa Yok ben çagyrybersinler. Meni atdyrjak bolýarlar bulara seret. Kaçjan kimdigi belli. Doğanım ben onlardan gitmeklerden Maňa ama jaň o edip durlar şu wagt. Zakir, buradan türkden biraz jaň edip kaçırdan dur şu wagt. beşinden Dostum ama al sen diýdiler. rojum bolmadı yan bolmadı. Hayatta. Zakir men saňa dostum maslahat bar-a. Adamlar bagyşlaň-da efirde gyrýan-da. Zakir dostum, öljegiňi bilseň bar-a, pyçaklap öldür Maksady. Bolany men özüm yzyndan haluçka berdi 65. Şu wagt Merdan Mustakow jaň edýämiş ýoglanlara, Dawaý baryň häzir Zakir tutýarlar sizem ýetişip baryň diýýämiş. Zakir, habaryň bolsun ýöne men watsabym ýokdur men nomerim öçdi-de. Yok ya benim korkum bolsa ben sadece bir Allah'tan korkamam. Bendeden korkum bolsa hayatta ayakta durmazdım. Düşünemem. Bular prosto özleriçe ağzına gelen zatları aydarlar. Nasam dedi beni tanımadı. Ýok Bilmedik ýok seni yerine. maslahat etjek bolýarlar gorkma sen Görün dostum başla. bayı Nasıl bayı koymuş? Görün kanı. Ak Corolla görseň 34 öňi 56 dyr nomeriniň soňy 56 my 34 mi şoň ýaly bir zat ýazypdyr 34 B diýip ýazyp duran ak Corolladyr men suratyny häzir atýan saňa. Dopoldnitelny maşyn bar oty ýanyňda. Indi ýene jaň edip dur türkden. Meselemiz benim üstümden 24 kişi jalf etti. Serhno kam e, zada karakola barıp barıp qaytdım. Hiç problem emez. Orada unaqa mesele yok. Burada tanışlar var o meselede. Sadece şu beçe gelsin ben yanıma buldu. Ýo inşallah men ölmän galsam Abalawka men seni alýanlaý Hudaý ýetirse. Men Stambula barmakam entek fabrikada işläp öýde çykypdyr Maksat. Maksat senam alýan gapdanda garaş. Gyzymam baryp alýan senden men saňa söz berýän. Saňa and içýän men saňa bolýam. Waý wow Ine men bärde ýüzüm biri açyp and bir içýän saňa Maksat meni gördüňmi? Men senden gyzymy alýan. Men saňa aýdaýyn. Dilber Abalawkany wideonam zapis edip al. Seňem gezegiň geldi garaş. Garaş üç-dört gün garaş Stambula girýän. Sen maksatdan näme aýbidaň bar Jemşit? Şony aýdaý-da kyn görmeseň. Hä? Fatih, Fatih sen gepleýäňmi? Hawa, hawa. Näme aýbidaň boldy Assalamu näme? aleýkum. Kimden Aleýkum salam. kimden tanamaýan. Hä. Bratan men öz aramda zadym bar, törkalarym bar şunda. Ha. Ha, bolýa. Aýt diýseň aýdaýyn ýesuja. Aý aýdaý kyn görmeseň. Bu karoçi bar-a aýdyp ýör Merdan Mustakow bilen işleşmedi, oba öz ýalandan konsulyň adyny berkezdi. Men liçno Merdan Mustakowyň kabinetinde oturyp pasportam kabul etdim, uzaltma-da kabul etdim. Hemme zadam etdim. Ýöne bular öz aralarynda dil Merdanyň götüni ýapjak bolýarlar. Merdan Mustakow liçno maňa maşenstwo etdiripdir. Liçno maňa dokazaýstwolary bar. Liçno ýazan zatlary bar oglanlara. Eý Sapar bilen Zarina suda berip ýatyn men diýip. Ýazan zatlarynam goýdum kanalymda. Bolýa. Şoň üçinem öz aramda zatlarym bar, düşündiňmi? Aslynda men muny Merdan bilen tanyşdyran. Bolýa, bolýa. Zakir, Zakir dostum gorkma, arkaýyn ejeň soýup taşlasaň, bagyşlaň sögüsini, soýup taşlasaň. Jemşit, han ýörediň sen. Ýöred o bile, ejeňi sikdim siziň baryňyz. Aý bile. Soňunda sögüp galýar-aý tüweleme şul oglanam bar-a. Baryňam diýdim-aý soňundan. Ow-ow. Bile, näme indi, munam oçura Şeý ýazmagyna. şula şeý diýýärdi-ow bilýäň. Ýogsam ýaňy ilki gelende Jemşit geldi, ilki gelende efirde. Normalny gürleşip dursa çykarsa sögünmäň diýen bolun gön gön ejeňiz ken bajyňyz ken. Seret Öwezgeldi şuňky ýaly bir zat barda, moralny bir kultura tarapdan. Eneden ýeten adam hiç haçanam neme däl. Bir normalny bir adekwatny adam däl. Ony näli urup döwseňem hakyň barda soň. Eý agam bize bar şu şu sözüň üçin köçede zaýalaýarlar. Soň şol oglan bilen gürleşmeýärler. Şony ýa-da urmaly, ýogsamam şol oglanyň boldy sözi ýok onda. Tä kozýol diýýärler-de boldy geçip gidýärler. Bu döwür ýöne prosta sögüp gidiberýärler o ejeňi sikeýin diýip. Häzirem bäri aýtdy, özümiň liçny týolkalarym bar zat diýdi. Men aýtdym, normalny paçanmyka diýsem, iň soňunda munýaly diýýär. Aý bolýa-da bir bir ýerde çatyşarys öň soňy. Ýa. Ýene borda günä biz geçmeli düşünýäňmi? Bize sögende de biz şularyň günäsini geçmeli. Biz deň bolmaly däl şolar bilen. Sögýänler bilen. Men ejem üçin deň boljak. Näme onuňky ýaly bile her dürli ýoldan geçen giden ejeme mi ýetdirip oturaýyn. Bir ýerden dogry gelýär-de. Aý bile. Zakir eşitýän bolsaňa doganjygym gitme. Maksat jigim senem gitme saňada diýýän. Şu zadyňyzdan maşgalaňyz bar, çagalaryňyz bar, ejeňiz, kakaňyz bar, nämäňiz bar şuda biderek häzir diňe biri gitmeýär uruşda iki iki tarabam gidýändir öňünden aýdýan. Uranam urulanam deňdir şu taýda. Hudaý saklasyn ölüm ýitimden. Ya Doğacım agra bular çok kaşındı. Ben bulara defalarca düşündürdüm. Bular düşünmediler. Ben Soğanlı meydanda durupman. Hazır boy bir tane nomerinizi yazın şurada görüntülü arap görkezemem. Ben Soğanlı meydandayım. Şu. Buların ötesi bötesi yok. Bulara delikle bataramam, bidikle bataramam. Buların o ben min sesini getirmiş, kimini getirmiş. Artık ben bu yola çıktım mı? Zaten bu yoldan benim dönüşüm yok. Ey onda ýa bir palkany pergibать edip däldi, Badrovski, bi- Badrovski, Badrovski bu, bu kulüp, şu kulüp nereden kaçı gidip zaki çıka yok demesinler. Yine iftirde oturup maç. Onları gördüm kapataman ya da kapatma deseniz kapadım ben. Eşittin sesini, bağırışlarını. Badrov, Artık gaybal ettiler ha bular bilet. İkide bir Zakir bilet korkak, Zakir bu, Zakir bu. Ya kardeşim burada sana menge yorum yapma. O özünüze cevap verseniz bu oldu. Önemlisi bu. Soğanlıda çayxana oturup çayxana özüňiz gelesiz. Zapis конечно edýär. Hemme kim emez şu taýda zapis edip otyr. To есть öňden bäri wystupать edip ýörenler. Öwez geldi. Saňa bir zat aýdaýyn, meni diňle. Öwez. Sen şony Badrowy ýaýyna näme üçin alýaň sen? Efiriňe. Senden sorap Uruşdyrmak üçin almalymy alýaň. Emir kim almaly kim almaly däl. Şo dalbaýop normal oglan däl şol. Bolýa Şo şu normal normal oglan meň üçin bolsa, normal şol oglan. Indi men senden sorap almaryn-a ýok, dogry seň däl. üçin hemmesi normal. Seň üçin hemmesi, sen hemmesini bar-a özüň ossaýaň bilýäňmi? Şol oglan nedonoşny oglan şol. Meň üçin şol oglan gowy oglan Emir. Gaýrat et şu temany açmaýda. Sen nedonoşnylar, nedonoşnylar seň üçin gowy bolýan bolsa, onda znaçt Meň seň üçin özüňde bir erbet problema. adam ýok. Meň üçin hemme adamam gowy. Maňa Hä sen plan şonýa öwretme perişde gaýrat ýaly et. oglanmy sen? Plan at planyny allymy men şumat almajak bolsam senem alma diýdiler. Men senem alýan düşünýäňmi? Ine, Men sen seni perişde halamaýar ýaly diýip men oglanmy sen? men seni halamaýar diýip alman bilmerin aro. Düşünýäňmi? Senem meň bir watandaşym, Ine, senem sen meň bir sen doganym. perişde ýaly oglanmy sen? Sen perişdemi sen? Näme? Sen perişdemi sen diýýän. Hemme sen seň üçin gowy, melekmi Men sen perişde näme däl, sen? men hakyky bolmaly, syýalyk bolma adam. Ne ýa türkmen şuraýalak bolmaly. Seň ol akylyň geçmeýär, seň o gowulygyň ýöremeýär. Düşünjäm ýa Hudaýyň akyl. ýanynda. Ister alýa, ister Biderekleň almaýa. ýanynda ýöremeýär. Istegi. Öwez Sesiň geldi. pes gelýär Emir birazjyk Öwez nemedäýdä. geldi. Seň bul gowulygyň her kimiň ýanynda ýöremeýär diýýän. Aý şuny üýtgetjek bolýan Emirjan näme edeýin doganjygym seret ine şu ikisi şuma sögüşýär men köşeşdirjek bolýan. Sen nämäni üýtgetjek Merdan bolýaň gyzma. o? Sen ol beýniň bilen nämäni kimi üýtgetjek bolýaň? Merdan gyzma. Göreli. Merdanyň agzyna sikeýin men, agzyna berjek, Zakir bilen bile berjek. Ejeň sikeniň huý pülody bar-a, erkek bolsa, gel diýlen ýere gelmeli şol oglan. Şol oglan bilýäňmi sik Sökdürmesene çykar goýbersene. Ýöretdim-le men häli aýtdym sögünme diýdim ony. Şoň üçin men Merdanam çykardym. Indi Emirem çykýar şoň üçin sögünen üçin. Bilmän patyşany çykardymmy nämemi başda. Şoňa aýdyňla kameranyň arkasyny ýaksyn kal. Nerde o? Eşitýändirler seni. Kameranyň arkasyny ýak. Mikrofonyny Sen inem öçürip. kamerany aç eýle kanketandan gelläni ine men geldim meýdana ine. Gala. Meýdana geldim. Kameranyň Aç arkasyny kamerany. aç. Kameranyň Eý arkasyny aç. saňa diňle arkasyny aç eýlekini aç beýlekini aç Yo. diýmeden indi sen aç kamerany men geldim Benim adresine. kameram açylmady dokman. Bir Maňa saatdan bala bol başla. oýun oýnama Zakir ýene-de başladyň. Men Oo, geldim adresine. Ben tam soğanlı meydanın ortasında durupman. Kara, soğanlı meydanın kimin ka- kamerası var? Yine açıp ben arayın şunu. Aç Aç. kamerany. O aç Açýan diýdiň kamerany. aýaňy. Yo, Aç ben şol seň problema. No, 900 pat patpişi ýeten ha oňa. Of ya bilet ben Boş soğanlı o boş. meydanda durup yine bakma. Yine boş Boş. totan kara. Ey nomerini at. Ey sen şunda kim ara biledim? Ben arayacağınız var mı? Bittiniz. Yine ben görkezin sen meydan yaşıyor. Yine şurada ne var? Yine görkez kameranın önünü görkez bana. Kameranın önünü görkez, meydanlığını görkez. Görkez. Görkez he. o. Önünü görkez, önünü, önünü görkez. Görýäň? Önünü görkez. Ora me Görýäň? nere me- meydan emez ha ora. Niye yalan yapıyorsun? Meydan kuru boy boladı, kuruk boladı. Kuru kuru görkez bana. Kuru görkez. Kuru Ey, görkez. bala bol. Indi sen görkez maňa kamerany. Men seň Kuru raýonyňa görkez. geldim Bana eýe. kuru görkez. Kuru görkez. Kuru görkez. Nirede bu kruk doganyň siken krugy? O, a soğanlı Meydan meydan kuruk şol. Zakir dur men bar ýani şo tak bar ýani ýekeje mun. O zaman gelmeden dolayı bana deme ki Ha geldim bak deme. problema Yine o çık ben. Selamun aleyküm. Soğanlı meydan nerede? Dümdüz git abi. Çok uzak mı? Dümdüz gideceksin istikbal var. Onu görünce zaten orası. Orası değil mi? Tamam. Gördün mü sen soğanlı meydana gelmemişsin. Yine geldim desen. Ey Pidroş. Eşden mi? Ýene bir ýere gaýtdy. Hadi. Tamam tamam gel son gel yüzüme aydasan. Hiç Boldy. problem etme. Çilimin Boş aýyr. gepler. Çilimin aýyr. Maňa uýara geldi o çilim çekýär diýip. Yo yo düşürmesen ha düşürme indi gelsin ha indi zaki yalancı olmasın Yo, soğanlı meydanda yok de. TikTok'un özünden geldi diýen, aýyr diýär şuny. Çilim çekýär diýär. O başka ileride bir yerde düşüp de herhalde oradan yürüyüp gel oturan. Gelsin kan. 10 minutlap men alyp bilemak seni maksat eşitýän Sen bolsaň. sen näle? Şunu glavny ekrana koysana. Glavny ekrana koy da. Senden haş Çilim edem. çilim ma ýok dämi? Evet, Çilimin Yolu aýyrma. görkezsene. Yolu görkezsene. Yolu görkez yolu. Yolu görkez. Ýol göretin gelýän. Yolu, yolu görkez. Ol gazma. Ine. Ine bar ýany şeýdip barýan adam. Kameran kapalı. Ine şeýdip barýan adam. Yolu görkez yolu. Yolu görkez. Yolu görkez. Kapatma da. Niye kapatıyorsun? Ne korkuyor musun? Ey, bu ýylla. Men sen diýeniň edip otyryn Maksat aýallar. Kamerany açyp ýörem, Görýäňmi? düşürip ýörem o işte Zakirem o kadar. Görýäňmi? Dur bir mun, dur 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 dur. Men raýonyna geldim ha şu wagt. Görýäňmi? Wişle sokak. Sen gel. Ma meýdan ne kem PR oynamak gerek. Gel gel sokak gowy. Gel Bak men seň zaten ben raýonyňa meydan, geldim. meydanda durup bar zaten meydanda. Seret, maňa piýarit etme, Meydanda. gel ine men seň raýonyňa geldim, raýonyňa, seň raýonyňa geldim. Ine wişnýa Tamam. sokagyňam görkezdim. Gel on munduň bar, gel. Men Ay seň bu raýonyňa bak. geldim. Bora gel oturmuş. Kan nerede? Gel. Kan nerede sen yine? Kan nerede sen? Sen şunu ayt bana nerede? İmo, girsene İmo'ya. Sen de kontrol var. Kontrol var mı? İmo'ya gir. Girsene şu video. Tamam. Zaten gir bilesem TikTok'a. Ana Wişnede, Wişnede dumy ne? Wişne diýip bir zada Nerede düşürýär. dur? Yok yok Soğanlı meydanda ben. Meydanın özünde durup man. Şişede durupdy mı? Sen Nerede publik durup? oýnama. Gel. Var eken ha girsene. Yok bana var. Kan ey sen nerede sen? Nerede sen? Benimki bu Ya açılmıyor. näme oýun oýnaýaňmy bile? Nerede sen? Nerede? Gel, Nerede? gel diýen. Anda polisiýalar, nämeler bar. Men wişnýa sokakda dur. Gel. Kaçtı sokak? Maňa Kaçtı meýdanda sokak? oýun oýnajak Kaçtı bolma. sokak? Oturma maňa. Abi O selam taýda. aleyküm. Neresi neresi? Dur hele ben Kardeş, şimdi. şurası Dur dur neresi dur ya? dur kaçma kaçma kaçma. Şurası. Ha? Abi bir dakika Sen nereye müsait gideceksin? misin? Anladın mı Bu, şurası? burası Dün, Soğanlı dün. meydan. Çok uzak mı? Sen Yok, nerede durursan? Sen dura yerine Tamam, ait yine burası şurada abi. adamı Söyle. takip ettim ben. Maksat Mustafa ýanynda Kemal ver Caddesi. kamerany. Gel. Bizi Ne düşürsün. adam yanındakilerden soradım. Yo Yo tamam da sen ýanyndaky telefonyň ber diýen kamera düşürsün. Oh yine kara ben yolun ortasında braçka. Bak kara ben yolun ortasında çık otma yine. Ben yaşıyor da yine Soğanlı meydanın uzunda. Meydanda polisiyalar ken gel seni öldürecek diyen Tamam nereye gelin de otma? Sen köşenin adını aydan yok ben sana ne kaç köşe desen. Burada 4 5 köşe 6 köşe Wişne, Wişne. Wişne, Wişne diýip köçäň Yok yok ugrunda yok. dur. Öz geldi. Hayiş edemem. Kaçırma indi, indi kaçırma. Hayiş edemem da. Prozba edemem. Ayağa yıkılıp. Yine hemen hazır kod. Sen neredesin? Nerede oturupsun? Ha, bir görkese bir adı vardır ha bir zatın. Bir zatın adı vardır ha. Bar sağ sen. Bak, ılga. Bir zatın adı vardır ha. Ya şöyle gelipler bir de gepleşip alalım bir salam aleyküm verelim. İki kişi gelipmiş. Görelim kanın nasıl yüreği varmış bunların. Ya, neredesiler? Nerede? Nerede? Ey, geplesene arkadaş. Geple Näme vakti o kaybetme. Etden mi dogunyň sikin iti? Men Abi, sana bir soğan adam ýaly adam ýaly Ha, ne şey görkezip durkam seret ey. Öý. Kanı nerede? Söz gahryman. Ine seret. Ine şey görkezip durkam. Ine şey görkezip durkam. İzvat neden bolýaňmy? Sen Nirde köçeni nirde? görkesene, köçeni görkes köçen. Meydana meydan meydan olmasa karşı köşede sen. Sen ben o ne buna kazat köp Mustafa yerde Kemal yazar. Paşa caddesine gel. Mustafa Kemal Çat'ta Paşa zadımış, caddesmiş. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika kardeşim, bir dakika. Sen gitme. Maksat ýanyndaky ver telefony öwürsün de kamerany. Seni görüp durarlar Neme daşyndan. dedi? Kemal, Kemal neme dedi? Kemal neme dedi? Selam aleyküm. Abi bir şey soracağım. Kemal e, Caddesi neresi? Mustafa Kemal Paşa. Aa, Burası ilerisi. ilerisi mi? Tamam, tamam. Teşekkürler. Tamam, bize şu caddenin üstünde zaten. Şu caddenin üstünde. Makara yine gel Otman. Şu caddeden aşağı gel Otman. Direkt aşağı gel Otman. Kara toka kaçıp gitme tamam mı? Buraya çıkayım dedim. Önce geldin ya. Bu dans edelim seninle nasip olsa. Furkan şurada. Jemşit sene Ece söök gidersin ýaňy. Şu sözüň üçin Ya o Serhan'la o ca- e, meydana gelseyem şu sokak büyük sokak A, ayırma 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 hayır senden. men aýyramak Ayırma hiç onu. kim. Men aýyrmadym. Maksat maksat ayrıldı. Maksat gitti. Özi Ayırma çykan ayırma ayırma. Men aýyramak diýen hiç kim özi çykandyr. Öyle Ayırma çıktı. ben bu yolda az havaya düşüveremem millet. Heyecanla. Ha? Ya şuradaymış bir yerdeymiş. Burada. Şurada bir yerde. Çağırsana beri. Beri çağır o kaçmasın. Beri çağır. indi Gel o. Ben şu caddeden gel o zaman. Yok ya problem olmaz. Şurada bir yerdeymiş. Be. Övez geldi. A, a, çağırsana beri. Nereye gitti o? Men çykaramak diýen özi çykdy diýen, çağırýan gelen. Çağır çağır berýä. Berýä çağır. Bir, bir, onuň bilen bir Ah, seni canım benim. Bu efirde alyp bar otan da. Bular ikisi gelipdiler, karoçe bu publika sozdawat edip otarlar. Hazır şimdi kara yine şu cadde yine. Kemal Pa nime diýeni caddesi şu. Durkan bir dakika şundan hem sorayın ka. Kemal e, Kemal caddesi bu mu? Salam aleyküm. Kemal Cadde Paşa dedim ha. Paşa Caddesi. Bu burası da. Ha, teşekkür ederim. Men çykaramak diýen özi çykan bolaýmasa. Çağır çağır yavrum çağırsana beri gelsin ey bile kaçandan beri kaşınıp bir bir kaşıntısını alayım da ben şunu. Bir daha ömür Allah yadından çıkmasın da. Nerede burada hiç yerde iş sat yok ha burada. Yine sokak bomboş. Sokak boş. Kırmızı Yine zdaniye burada baş yer. yüz gel diyen Gyzyl zat var. zdaniýaň aşagynda gyzyl zdaniýa bardy şu taýda. Yani ne var da burada ben iki yola hem kara gidotman şu yol cadde şu kette cadde şu. Ama bu iki yolda hem yok bunlar. Hey bile canlarım çağırsana ver ya niye kaçırdın? Yo, Men gene gaçyramok özi çykdy diýen men çykaramak hiç kimi. İstek istek at gelsin gelsin yanındaki egri ayağı bilen gelsin. Selam aleyküm. Ha? Maksat Yine efirde şurası, bolsaň gel. şurası, şurası da toka bular hazır. Hazır neme oyun oynatarlar ben onu düşünemiyorum karaşı. Yine şurada Sen yine ikinji daşın akkauntyňdan girip bilýäňmi Zakir? Ikinji Yok akkauntyňdan yok ben girsene. telefonu, telefonu öyle koyup kayıttım. Hani? Ha. Daş töweregi görkezseň, Ya canım doğanım yine yine şurada moyka var yine şurada. Yine karanlar mesela niye mi bunlar prosto sadece film oynatarlar. Ben yanımda lişne adam yok. Bu sadece özümün gerekli bir adamım var. İşte bol başka hiç şeyim yok yani. Yaşlarım moyka. Ha? Bunlar yok. Abi bu Kemal e, boru hangi cadde? Borusu hangi cadde? Mustafa Kemal Paşa Caddesi. Mustafa Kemal Paşa değil mi? Burada iki tane çocuk gördünüz mü? İki çocuk. Yok büyük çocuklar. Evet. Çağırsana şunu. Gelenak diýen ho waý nädip çagyraýyn men gelme. Buna gördün değil mi? Öves geldi bak. Ben yine adamlara aradım, adamları iştirip sere gepledi Otman. Doğru mu? Ow ow. Görüyorsunuz değil mi? Doğanım. Kaya bu Görýän cadde boş. Yine hiç kimem yok. Burada sadece başka bir yegane adamlar yarattı. Ben indi Dogry. dakansa şimdi evlere çabarayım ben. Bu yoldan. Ýok ýok. Bolly indi gaýdaý doganjym. Bolly sen gör. Bolly. Olaram git. Yok bunlar Efirden beni, çykdy olar. bunlar beni gördü, gördü. Beni gördülerden kaçtılar bunlar. Bunlar gördüler beni gel otanımı. Bunlar yaxşı bilir otan. Ya bunları braçka bunların bu damı ağzına vermesek olmuyor da bunlar çok yaman uçup kettelip ürettiler bunlar tom zapkaları bile. Bolly Zakirjan Yok yok. gaýdaýyň indi indi Bolly şola Yo ben gitdi. ise Efirden ben ise kaçtım. Kara ben polnu Moyka'ya geldim ya şöyle. Kara Yo ben bunları ne şey Şafa atacaktım bunların. Demişsin. Biraz üstüne Gerçekten komu seni atacaktım. senin gibi piç adam Ne olursa görmedim. olsun. Senin gibi piç adam görmedim. Palitsen niye çağırdın? Palitsanı kim çağırdı? Palitsan niye çağırdın? Ey gavat. Piçin Kim? çağası. Palitsanı doldurmuşsun meydana. Gavat. Ben buradayım ha. Bak sana yakın yerdeyim. Allah nida huday karşıma çıksan da ananı Ey siktim. görürsün ya sen gör ki Öldüreceğim soğanlı seni. meydana yakın Ananı yerin olsa ben siktim. gidip o yere varamam. Bana kara Elin eneden avını yetme yeme. bana kara. Telefonumu aç. Eneden Telefonumu yetme aç. bak ben sen eneden yetinme потому что ben öz eneme Telefonumu aç, уважение var. telefonumu Только aç, что telefonumu aç. İnan ki seni öldüre, öldürmesem erkek balası değilim ya ben. Bir Zakir, Zakir, Zakir eşitýäňmi? Zakir, Zakir. Zakir, e, imo Salam barmy bero sende? dogan birinjilikden geldiň efire geldiň. Ha, Özüň salam ýaraşyp. aleyküm. Ha, Şo ýerini Aleyküm. zapis et, e, video düşür, efirden çyk däni. Onu malla öwez geldi iber, öwez geldi malyp şo Yok ýerde ya goýup ben gitdi. şartlar şartlar ben ona kamani ona kamani vorgut çöverim ben bilesen kimsenin videosunu hem koyunma. Torka yine inanmasanızlar hazır yine yine yolda gidotma şu yolda ben Soğanlı'dan pese düştüm. Şu yol pese geledi. Kolunu dakansa gelip gidotma. İsterseniz yine yoldan liboy bütesini niye rica açılmıyor bunda. Bunda açılmıyor. Benim öz telefonumda zaten sim kartı işlemiyor. O yüzden Yo öz bolýa. Zakir olar çykdy efirden çykdy ara olar o. Yok bular prosto sadece konuşmayı bilediler ha. E, Badrov ben sana şunu aydayım. Badrov seni tutamam. Ay bir gün tutamam. Toka ben sana o video gelip çekip kaçıp gidip yürüme. Kaçıp yürü var. Ay bir gün elime gelesen şu vakti. Maksat sana ne aydayım. Bak Tormuz 2 yanındaki ayak eğriyem. İkiniz hem duhunuz yok ya. Beni çıkarıp bildiniz çünkü ben sizi, ben sizi öldürmedim. Ama ben sizi kaleye geçeceğimi bildiniz. Ama o yüzden hem kaçıp gittiniz. Şu anda indi Zakir kamerasını açıp bile yok emez. Ne adamlar eşit oturan. Zakir, Hemmesi doğru oturan. Dilber ýazyp dur, polisiýa çagyrjak diýip şu tak diýýär. Sen gidäý şu taýdan o dogan. Sen ýygna diýýärler şolar ýogsam. Ya bunları, bunlar ancak bulak kazı. Çıkarıp atarsanız da tripli adamlarla uğraşıp duruyorsunuz. Öwez geldi. Öwez geldi. Eşitýäňmi jigim? Hawa aýdýan. Men ýaňy näme diýipdim saňa? Ha bilet, ülke bilet orada ifirde oturup bilet nimelerde oturan bilesen mi? Ýaňy Beni Şatlyk maňa jaň etdi adamlary diýdi, Maksat gaçýa diýdi. Şu taýdan diýdi. Men hiç haçan gepi öwrübem aýdamak şul oglandan pikirimiz raznam bolsa, ýöne ýöne şul oglan maňa sms ýazdy. Maksat diýdi, gaçýa diýdi. Ne erkek gürrüň, ine ýüzi gözi men şul oglany aýdan zady. Hakyky zat şu. Ey yine Hudaýjan He Hudaýjan. Hudaýjan bar ine ben özüm bir özüm çıktım. Braçka bilet eşitip izimden çıkıp gaýdypdym. Işe gel oturan wagty izimden gaýdyp geldim. Dedi ujum zaýba, bu hem Boldy zaýbalar diýmiş. O Zakir boldy wsё. Badamam gaýt boldy öýüňe bar ýat dediler. Yok indi Öýüňe haýsy indi meni çözüp bara meni prosta boşuna çagyrmaňlar haýyş edemem. Eger de bir zady başarmasaňyz çagyrmaň haýyş. Men gelemem ama size iyi bolmaýdy. Eý agam boldy indi sen hiç kime barmaýan şu maksat çagyrsa ynanaý. Seni köp Yok kişiniň ya. nemesini halas etdiň. Ya Yok men kaçana şu çakarsa. erkek ýaly Öwez Yok geldi kaçana Hudaý çak. ýaňy aýtdym-a men saňa. Men seni ýigrenýänem bolsam men saňa ýaňy SMS ýazdym we jaň etdim. Sen näme diýdiň eý Şatlyk girde bir nemet zat ýaraşdyr zat eýle beýle etmesin zat diýip sen nebsiňe hakykatdan çyna gitdiň. Menem näme diýdim saňa soňuna çenli seret diýdim maksat gaçyp gitýädir diýdim. Dörden gidelim. Men tanamak ekenim o bulary. Şu gürrüň boldy adamlar. Menden şunda şatlyk bilen hiç hili zadym ýok. Ýöne действительно şu maňa ýazdy. Nätanyş nomerden jaň geldi. Şatlyk. Başda ýüregim bulandy, tä Şatlygyň sesini eşitdim. Soň diýdi, bulary köşeşdirme diýdi, maksat gaçýar diýdi. Boldy. Ya yok yok o, o spesialny yalandan gelen tek publika sazdavat etti. Başkası yok zaten. Şatlygyň agenti diýýär. Şatlyk aýlygymy haçan Kolay berjek? gelsin. Sağ ol. Mujik ýa bir minut wagt Tamam. berseňiz men düşündirip bereýin Zaten indi. Ýok men şonuň üçin rahat diýýän olalım. Ey oglanlar men agent magent däl ho men aýlygymam berenok. Ýöne действительно jaň etdi dänim Evet. aýtdy. Şulary köşeşdirme diýdi, maksat gelmeýär diýdi. Öz geldi. Ben sana bir zat aýdayım. Na samom dele men 6 erkeğim ben. Düşünemsen. Benim braçkalarımın içindeyim. Bizlerin ailemizde onu tek tarmazit edip, kaçıp ya da birini satadı on adam, yani milseye yürüdü on adam yok. He, men şol Bu da oglan, Şatlyk men, men gürläp oturan Şatlyk men ine, Şatlyk däl o diýip oturan. Ama şu anda maksat gelen bolsa, maksat kulunuz materi ya öletti yanındaki ya da bir tesi kan bolattı. Bunları bildiler bunlar. Bu maksat dediğin zaten benim karşıma gelen vakti şondan son problema olan son patsanın pulu yoktu bilet. Beni elti bilet. E, Şirinevlere zığıp kaçtım şunu. İnsan değil. Balkonda oturan mulaýmasy efirde de mä ýok edýän pamoýum. Endi kara ben ena ifirim açılmıydı. Atviçe. Olmasa açmam görkezettim. Yine gördünüz gözlerinizle. Bundan sonra beni çağıracak bolsanız gelin Prem Soğanlı meydana kameranı açın. Görkezin ondan sonra çağırın. Men şu Bolmasa aýdan aýdaýyn ona adamlar seret maksat Zakiriň ýerini sorady men barýan diýdi. Zakir çykdy, maksadam efirden çykyp gitdi. Meni maksady çykaramak. Ýöne men bulary maksady unižat etjek bolamok şu aýda. Belki maksadyň ýolda tutandyrlar, polisiýa tutandyr belki maksady ýa ýene bir zat bolandyr. Hiç hili gaçdy, gorkdy diýip aýdyp biljek. Ýöne şu aýda ikisi sögüşip durka maňa Şatlyk jaň etdi. Diýdi, maksat gaçýar diýip aýtdy maňa şuny. SMS emma wagty bar. SMS-iň ýazan SMS-iniň aýdyşy ýalygam. gaçdymy ýa-da diswitino şony ýakaladylarmy ýa может Maksady satan bolmaklary Ey, can dogan, hazır. Hazır mesela doğanıma daşı bile karar ben şunu tek etmek, ben her zaman tek çıkıp öğrenen yetmek. Doğanıma bile aytmadım. Hazır bile e, gepimi eşitip ki odada. Ben gene hazır yanına yanıma geldi. Ne, neme oldu? Nemeye biraz bana aytmışsınız dedi. Demiş siz her zaman bir, bir özünüz hareket edesiz. Bundan ön 5 yıl önce 13 kişi geldi benim üstüme. Ama 3 tanesi zaten yaralanıp gitti. Ölecekti biri. O yaxşı bilirlər beşələr. Mən ansatla doxunma, ansatla gəplənmə, heç kimə doxunma. Hayret edin. Özünüzü külə Bir çevirməyin. bir Mən zady sizin bar-da qaçıb ýa gidədən bəçələrinizdən eməz. Mən Zakir dəfələrcə bir ayıramam. Sadəcə Zakir məni bir qorxuzu biləsiniz, nəmə bilən? Misə bilən, o bilən, bu bilən, onda barım mən. A tak normal, bu yerə çağırsan mən baramam. Ýa oňa näme diýsene Zakir kelle ýalyk Şimdi ýürek hazır gel. ne oldu? Kelle Hazır ne oldu? Şimdi kelle hazır ben ýaly ýürek çıktım. gel. Öyde rahat oturup çay içiyordum. Ne oldu? Çıktım ben yine geldim yine. Ne oldu? Şimdi maskara oldu. Ne oldu? E Şu zat yakışadı mı Yiğit Bey'e? Badrowam şu taýda diýär. Badrow men seni aljakka doganjygym seni şu taýda wideosyny ugratdy Badrow maňa şumat. Gerek gel Badrow Video menem ugrady bilýän. Zakiriň şu ýüzüne bir taýdamy? adamam bar. Berinde. Hey, Badrov dediğin adam var ha. Soğanlı meydana geledi. Video aladı. Özyem videosuna karanlar gözleri dört tane oynadılar. Zakir Pancık bu orada yok falan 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 dedi. E sonra bile taksiye binip gider de bana zıvant ederdi. Ben taksiz bana soğuk tutan bilemsen. Lişnimi özü bilet erkek boza şo beşe bir adresi biledi, iş yerimi biledi. E, Zakir videony bir video goýjak men ruhsat berýäňmi? Yo ben hakkında koyma şartlık çünkü ben artık evlendim. Yo. Tamam mı? Yo ben Men hakkında prosta näme zaten üçin diýen şumat e, ýaňy maňa neme edildi men reski e, Bada salam özüň bilýäň-ä, şo şolar uje şo ýerde han näme bolýar, näme bolanok, şumat sen nähili ýöräp barýaň, haýsy ýoldan ýöräp barýaň, olar nirde nähilek barýar, hemmesi kamerada, daşdan. Düşündiňmi indi? Tamam koyu bilesen. Koyu bilesen sıkıntı yok. Ey bolly Zakir gaýdaýyn öýüňe brato. Yo ben kayda otmam zaten. Ben yolda ben zaten. Bolly bolly. Oglanlar şu taýda Zakir utdy. Zakir geldi, aw çykdy, erkek ýalak maksat efirden çykdy. Men maksady çykaramak, aw maksat özi gitdi. Bilemem, может jalaba gelen bolmagy mahmal. Övez geldi. Övez geldi. Senden xahiş edemem. Uttu muttu gelemez. Sadece prosta açacak zaten. Beni çağırırken normalni çağırsınlar ve normalni gelebilecek bolsalar, durabilecek bolsalar, пожалуйста, любой время, любой saatte, любой vaqtda. Только Nece izinden durabilseler. Boldu. Ben kimseni bulaştırmam. Beni hem bulaştırmasınlar sonunda. Ben şonu istemiyorum. Başka insan istemiyorum. Ya duraýaň dilber aşakda men polisiýa çagyrjak diýip durar. Men hälden men aýdyp durun sana gitme şoda. Deport ederler de tutarlar. Ýanyna paltaň barmy, gytyň barmy? Men hem häzir şony aýtjakdym da belki Ya neme polisiýa çagyran näme edýär? Polisiýa näme edip bilýär? kimli Polisiýa Aýna hiç şu men zat üstüme etmez. topuljak bolýar diýse bilemak Ya ne. näme üçin topuljak bolýar? Topulmaýar näme? E sonra şunu Zakiriň açacak kelisi olur. ýerine. Bankara. Ben artık öğrendim yiğitler. Ben semiyem var. Adıklatını yaşap hayatım, Gültekin'e hayatım var. Bu yüzden ben politika, malitika hem mezattan kenara çekildim. Düşünseniz, desin normal adam olsa düşüne düşün. Ben semiyem важно benim için. Ben o korkup çekilip kaçıp gidemiyor için. Beni semiyem için, semiyem istemedi. Her yerde görünüp bulaşıp bir Ben burada vaktimi harcarım, semiyeme harcayım. Toka onun için boş boş məni hem çağırman, bana geplemem. Ben indi bundan sonra aytdım size. Zamatiri yetmeyin. Ene svitoy Yo zat. maksat yo yo maksat kaçmady. Maksat e, öýdäkisi nahar bişirdi. Gysdagly gel ik diýdi maksadaly. Maksat kaçmady. Maksat erkek ogul. Yo maksada ýa maňa öň ýany strike geldi çilim çekýär diýip. Mo şoň üçin bir zyňylma bolmagy ahmal. Yo ikinji akkaunty bar ha. Ýanynda neme ol oglan bar kim şu? Ya yanında zaten Eziz var. Eziz zadı da biledi. Gelemen diyen adam uluç nem buladı hem mezat nem buladı. O gelip soğanlı meydanda düşmeyin. Nem için o sokaklarda düşüp hepti ileride. Gelecek adam direkt soğanlının özüne gel dedim hemen. Ora gelip bile diye. Boldumy? Men çykdym onda. Gutardymy Zakir normalny mi zat? Çykma men seni Yo, çykarak. ben normalim zaten ben Armala şimdi senden bana bar. işim. Şartlı. Yo Bak men şurada ayrı çykarjak geçiyorum. şatlyk. Ben senin bilen Whatsappda o erkek gibi vicdanın eline koy da. Ben sen bilen bir işbirliği mi yaptım, bir şey mi yaptım? Ya şatlığın taşağı dedi, o dedi, bu dedi. Ben düşünmedim yiğitler. Ben ona kan beşemez. Defalarca aytdım. Ben hiç kim bilen hem işbirliği hem yapılma, hiç kimin gepine hem kulağı asma. Ben öz Şatlyk bildiğimi men özüm mydama efirden zyňýar da Rowşman şony çykardym nara efir. Soňragyndanam bolsa. Bo Zakirjan giň bolsana doganjygym boldy gördük Doganım sen prosto malades. bilet yaman yerine destek ederler da bilet bilet edip Ýaş yesen tamam oglanlar ben da ro Zakir ýaş oglanlar da. e, yaş Zakir oğlan benden beri 3 yaş kiçkine ya bu bu kadar bolmadı ya beçesi var ailesi var bilet boş boş zatlar bilen uğraşıp birenden için normal zatlar bilen uğraşsa olmadı mı? Men çagyrjak diýip Terörist. dur aýaň eşidip dursuň efirde ýazyp dur Dilber polisiýa uruçyk şu taý ýerine aýt konum at diýip dur. Şol atda nämäň gerek özüňem täze öýlenipsiň. Bolýa diýdämi Ya öwrül gaýt o diýdim. Yok Doğru. görürsen ifirde bile ön sefer razborka boldum. Mense bar dediler barmadım. Ben bar utandım yoldan kaçtım. Zakir korktu dediler. 5 gün 6 gün ötmen geldi. İşte yüzme yüz gelen vakti bir beçe bilen. Beçene bir beçe geldi. Ona iftira attı. Yüzme yüz gelen vakti bir ağız bana geple bile yok. Потому что geplemem bile yok. Ama ondayam yine ben iyilik yapıp bunu urdurmayın. Normal iki Türkmensler. Oturunlar şu beçeni getirinler. Şu beçe şu maksadı var. Bu anda öldüredi. Ama ben şuna bratok dedi sana kulağı asamam dedi. Toka dedi maytım davay ilalaşın, kucaklaşın, normal olunlar gidinler. Davay. Gepleşip normal çözüp elini berdirip kaydan beşeme. Muniyem eltip bilet şirin evlere eltip atardım bir kepik pulu yoktu kisesinde. Ama onun bilet unuşak edip aydam yok. Ne mene gerek senin bilet yemeyecek bilet zadının üstüne fışkırmak bile. Kaharım gelen yeri şor yine. Benim azimle uyda oturan yerimde rahatlığımı rahatsızlık etti. Rahatımı bozdu. E neme olatdı hazır, neme olatdı, öz geldi, ne olatdı. Ben onun ikisini hem didikle batar attım. Zaten bir özüm çıktım. Потому что bir zat bolan ýagdaýynda bir özüm çekemem, bir özüm gidemem. E neme Ha, olatdı? Mak Ben ola bilen sarmaşıp oturattım dep pikir edesen. Gel Zakir dostum, Mak malades, sen doğru ettin mi? Yok. Zakir Maksat yaz odan. Nerede yazıldı? Ha kommentariler oka. E, Meni meni pat polise verdin dedim muňa gara. Men ifire ifire e, ifirde oturup mana muňa gara indi. Ay odan zatından gara ya. Ay bile. Ay bile dalban ey naturalnara. Naturalnara. Yok eş dostlarım. Indi sizler inandınız ama şu gibi. Polise verdin. Ha? Sizlerin yanınızda ben gezip ürepmem. İfirden çıkmayın gezip ürepmem. Ben indi polise verdim ben bunu. Dalban ey naturalne sen ara korkak peşka sen. Naturalne sıçak bile. O canım doğanım millet ayrımlık yapın ben. Ben ben Farapski etmek. Ben ölümden bile kaydım ben. Ama seninki kancıklar benim önümde imekliydi. Düşündün? Maksat şunu iki kulağına dinle. Seninki tek ben taşak sırap yürem ben. Bir samsa üçün enemi siktirip erten sonra samsa yevirem ben. Şatlıkla problemim olsa şatlığa ben aytdım. Primo Yok internetin az yerine girdi. Signal yok. aytdım. Sen dalban. Gidip samsa yedin. Bilet namusu ne orada koraladı. O namusunu koracak olsaydın bile. Ey bolýa efiri 100 adamdan gowrak adam gördü. Owo. Indi Demek her kim karar çykarar da o bile. Indi maksat çagyrsa gidilmeýäni biler de. Sag bol sen wagtyňy aýyrdyň biz üçin öwretdiň. Şatlarım çıkaydı da bir zat soracaktım Ýöne ona da bir peýda ýokdugyny gördüňiz. Şatlyk geläýdi efire haýyş. Bir zat senden adam ýaly soraýyn da şoňa soraga jogap berseň boldy. Ha, Haça boldy. Zakir? Ne çıktı bular mesela? Alo. Sesim gelýärmi? Neme şatlyk bu Owa owa TikTok gelýär gelýär. bir minut. TikTokyň sen gördüm de aňryk çagalar bagynyň öňüne baryp şu çagalarym ýok. Hemmesi Türkiýä gidipdir. Kakalaryňyz bir zat bir zadam diýipsiň karoçi özüň kaka ýerinde goýupsyň. Ony nädip düşünmeli sen kimleri imel widu? Türkdäki hemme Bolýar a to bir Ha bolýar. Böyle yo samый glawny men öňem başdanam düşündim belki aktiwistler aýdýandyram diýip. Soňuna ýöne sen aktiwistleň adynam tutmansoň menem şoňky ýaly düşündimdä. Senem ýalňyş düşünmäý şoň üçin. Aşakky hälden bäri otyr ony bir söz aýtmadaý be. User. User. Çykarybam bilemok. Samый главный sesem gelýär, mikrofon oýnaýar ekrany. Ha meýli bolýa. Ýaňky situasiýa nähili boldy bilýäňmi meň pikirimçe? O efirde Dilber aýdyp otyrdy polis polis çagyrjak zat diýip. Skoree wsego aňryk maksat bardany konum atdy. Soň Dilberem aýtdy sen indi gaç diýdi nawerno skoree wsego. Ola pikir pikir da prosto wersiýa. Şon ýaly boldumyka diýip. Geldi ana ikisem geldi şumat Zakirem Maksadam geldi şumat efire. Maksat. Ikisem Zakirem we Maksadam we. Näme diýdi polisiýa näme? Zapros. Artur, daway onuňky ýaly ne mужской razgoworlar etmesene bärde. Meni hiç kim çykaramak, serediň, sögünmeseler çykaramak. Bir Emir Galuboýy çykardym. Uý bagyşlarsyň Galuboýam diýipdir, LGBT. Patyşa eşidilýärmi sesim? Alyp bilemak, alyp bilemak. Men alýan ikisinem. Batişa eşidilýärmi sesim Batişa? Eşidilýär, eşidilýär. Beh. Sen bir zat gürläp duraý dara. Zapros ikisinden hem geldi, şo maksatdan hem geldi, Zakirden hem geldi. Prinimat edýänem ol, ýokaryk çykanak bol. Bilemok näme üçindigini. Daýanç ýazýada araňyzda mujik barmy o siziň diýip. Daýanç idem waprosy zadaway svoýi. Mujik näme? Näme üçin biz mujik däl Hä konkretno? efir doňdy öýdýän po-moýemu bar ýalňyşmasam. Efir doňanok olar prosto ýokaryk aşaga çykýa şo taýda neme internede diň zat edýä kak ýewo Stambulda normalny. Zat w porýadki Ýo men weşeý. şumat ser ikinji akkaunt ikinji akkauntymdan girdim. Şatlyk Şyhyýewiň rožasy dur. Rožasy. Otweçaý diýýän o şoňa ýüzi nemede dur meň A belki profilimde. žaloba kidat edendirler. Alo. Sesim eşidilýärmi? Aşak Hawa. gyla ýazaýyň-da çatdan. Ýok, seni boş ikimiz eş bir-birimizi eşidýändiris. Ondan gowusy jaňlaşaýyl diýjek boldum. Publik. Şeýdäýin dur men öçürip täzeden aç. Ses bar. Alyp bilemok garaýyn. Bu ara ikinji akkauntdan. Dur täzeden açaýyn men şuny bana gowusy. Täzeden aç diýip ýazýarlar. Şeýtmesem boljak däl öýdýän. Sen Şatlyň rojasy dur bärde ikinji akkauntda giremde. Oýnaly diýýäň Şatlyk saňa salam bermez soň. Aý roža aýyp zat däl ýa. Normalny zat. Aý bolýada. E dagy adamlar täzeden giriň täzeden açýan. Efiri doňdy.